Kitaplaryň ähli hukuklary goralan. Youtube Mirasym kanaly. Sarwaryň mertebe damarlary ot basylan ýaly gyzdy. Aýagynyň aşagyndan gara ýer gopan ýaly, duran ýerinde entirekledi. Emma ol özüni tiz ele aldy. Ädimini sähel oýlanyşyksyz göterse, onuň başynda ahyrat ýeliň öwüsjegi gümansyzdy. Ýüregi näçe mynçgalansa-da, kalbynda her näçe tüweleý gopsa-da, Sarwaryň muňa akyly çatýardy. Ýaş ýigit dyňzap gelen gaharyny, kinesini ýuwutdy-da, gapa tarap ýöneldi. Dur! Baý sag elini gazana tarap uzatdy. Gazandan bir okara çorba guýun. Sen ony gazandyň. Sarwar baýyň nämä üm atýanyna düşünmedi. Onuň ýüzüne soragly garady. Baý gepe öwrüm bermän, göwnündäkini açyk aýtdy. Talapkärlik bilen aýtdy. Pälwandan eşiden her bir sözüňi maňa ýetirip dur. Baýyň bihaýa kemsidiji talaby Sarwaryň ýüregini bulady. Onuň açyk ýüzi gamaşdy. Adamyň ömür ýodasynda garaşylmadyk öwrümler köp bolarly. Şugulçylyk Sarwaryň çagalykdan ýigrenýän häsiýetiniň biridi. Ynha indi Hojamyrat şo hapa senedi oň boýnuna dakjak bolýar. Nätmeli? Gowusy sabyr-takady elden bermezlikdi. Iň bolmanda pälwan bilen duşulýança, ýagdaýa bilelikde nazar salynýança baýy gyjyndyrmagyň geregi ýokdy. Baý aga, Sarwar özüne zor salyp ýylgyrdy. Pälwanda akylly söz, manyly gürrüň az. Oň barja kelemesi gyz-gelin hakda. Olar siziň ýanyňyzda agzamaga meň ýüzüm çydamaz. Baý Sarwaryň ýüzüne gönüläp garady. Bu haramgul meň çak edişimden paýhaslyrak ýaly. Hojamyrat ýaş ýigidi dykgatly synlap oturyşyna içini gepletdi. Sypaýyçylyk bilen öz daşyna çöp aýlaýar. Zyýany ýok. Akylly, oýlanyşykly bolsa, meň isleg-höwesimiň öňüni böwetläp bilmejegine tiz düşüner. Baý işige tarap ümledi. Sarwar ýakymsyz söhbetiň gutarandygyny aňyp, çykyp gitdi. Ol gaýnap duran etli çorba tarap seretmedi. Sarwar şo günüň ertesi Pälwan bilen duşdy. Emma baýyň bihaýa talaby barada dil ýarmady. Owganly ýigit dostunyň ýüregini bulamak islemedi. Iner öz ýüküni özi çekýär. Ýigrimi altynjy bap. Sylap girjik giç öýlänler ýagşy ula geldi. Onuň gazaply zarbadan doly aýňalmandygy görnüp durdy. Gadamyny agras göterýärdi. Käte bolsa awşanaklap, bir sagyna, bir soluna yranjaklaýardy. Girjigiň daýaw göwresi gysylypdyr. Sylap daşky bosagada säginip durmady. Içerik batyrgaý ätledi-de, baýa salam berdi. Essalawmaleýkim, baý. Hojamyrat äwmezlik bilen oňa tarap ýüzüni öwürdi. Waleýkim essalam. Ol oturan ýerinden Sylaba elini uzatdy. Geç otur. Sylap özüni bütinleý oňaýsyz duýdy. Hiç kim ony beýle gedem, beýle sowuk garşylamandy. Baý bu günki söhbetde deňligiň bolmajagyny turuwbaşdan duýdurýar-ow diýip, Girjik içini gepletdi. Emma ol ynjysyny baýa duýdurmady, hiç zat aňmadyk ýaly keçäň üstünde geçip ornaşdy. Sarwar iki çäýnek çaý getirdi-de, yzyna dolandy. Baý ony eliniň yşaraty bilen saklady. Tizräk nahar atar. Hoş, baý aga. Sarwar gowurdakly golçany alyp çykyp gitdi. Ýer onsoň aýak üstüne galdyňmy? Baýyň äheňinde ýakym duýgudaşlyk ýokdy. Öýde ýatybam irdim. Sylap çäýnekleriň birini öňüne çekdi. Saňa taňryýalkasyn aýdaýyn diýip çykyşym. Gowy edipsiň. Baýyň sowuk ýüzi az-kem ýumşady. Bir Sylabyň nazaryndan sypmady. Mylaýym söze daş erär diýenler-dä, diýip, ol içinden ýylgyrdy. Baý gürrüňdeşine dikanlap garady. Seniň saryjalar bilen näme dawaň bardy? O girjigiň jogabyna garaşmady, dowam etdi. Köneler päl azman, başa bela gelmez diýipdirler. Senem nebsiň oturyp saryjalaryň malyna talaň salaýan-a dälsiň-dä? Gabadyna gelse, saryjasam, maýrygam sylanyp goýlanok. Sylap käsesine çaý guýundy-da, işdä bile owurtlady. Ýöne olaň düýnki atýan günäleri-ä töhmet. O nähili günä, nähili töhmet? Olar seniň agylyňdan öz düýelerini idip äkidipdirler ahyryn. Düýäň meň agylymdan tapylandygy hak. Ýöne men saryjalaryň düýesini owsaryndanam tutmandym. Onda seň agylyňa düýäniň özi gelipdir-dä. Özi gelen däldir, ony getirendirler. Kim getirendir? Menden içi kitüwli adam getirendir. Meni saryjalaň eli bilen gümlejek bigaýrat getirendir. Sen öz hyýanatçyň kimdigini aňýaňmy? Maýryklardyr. Hojamyradyň göreji ýeserlik bile ýyldyrady. Jeňňel ogrusynyň maňa gümana ýok. Baý öz begenjini bildirmejek bolup, çaýly käsesini agzyna getirdi. Geçen tomusda maýryklylaryň bir semiz öküzini idip gidipdik. Ony Garybatada ýerledik. Maýryklar bolsa telim gezek bazara çykdylar, jeňňelde ysyrganyp gezdiler. Sylap demine aram berip, bir howa oturdy. Soňra nazaryny çäýnege dikip, dowam etdi. Olaň gümany mendedi. Ýöne degerli tutaryk bolmansoň, batyrynyp bilmediler. Olar saňa näme üçin şu hür garadylar? Öküz alnan gijesi men Maýryklaň obasyndadym. Bir tanşymyňkyda düşläpdim. Onda maýryklar senden ahmyrlaryny çykarypdyrlar-da, ahyr kemini goýmadylar. Jeňňeldäki agyryňda şärikdeşleriňden adam ýokmudy? Bardy. Garybatadan bir neşebent bardy. O näme seni habardar edip bilmedimi? Saryjalar agyrlap goýunlary, neşebendi ilki gümlän bolarly. Men gelemde olar eýýäm işlerini bitirip, buky ýerde oturan ekenler. Menem gapyllykda basdylar. Belki goýunlar neşebent sürüp gidendir. Oba adamlary saryjalaryň öňünde goýun görmändir. Çatmada neşebendiň dony köwşi dur. Gany boýran oýluk ýatyr. Goýunlaram, neşebendem şo wagşylar gümländir. Goýun sürmäge ýol kän ahyryn. Gana boýran oýlugy. Birje jümle emma ol Hojamyrat tisgindirdi. Onuň burnuna täze ganyň agyr, ýakymsyz ysy uran ýaly boldy. Baý ýüzüni gapa tarap sowanyny, açyk işikden gelýän sergin howany nebsewürlik bilen demine dartanyny duýman galdy. Soňra ol gürrüňi jeňňelli meseleden sowmaga howlukdy. Hawa-da, birek-birege kast bilen daş oklananda ganam dökülýär, pida-da çekilýär. Muny göre-göre gelýäs. Hojamyrat ýassygyny tirseginiň aşagyna oňaýlyrak çekdi-de dowam etdi. Hawa, bir bölek goýnuň gitdi, Sadyk nökeriň heläk boldy. Özüň ejir çekdiň. Bularyň hemmesi deňiňden geçen zatlar. Düýnki gün. Saňa ertir näme garaşýar? Baý Sylaby soragly garady-da dymdy. Sylabam pikire çümdi. Ol bir käse gyzgyn çaýy ses-üýnüni çykarman içdi. Maňraýyndaky burçak-burçak deri ýagly güle süpürdi. Baý aga, ýykylan göreşden doýmaz. Men ertirem öňküje ýodamdan giderin. Oýunçy utulanyny bilse ýagşy bolmazmy? Gürrüň aşyk oýny barada gidýän bolsa sen mamla baý aga. Ýöne gürrüň durmuş ýodasy barada, gazanç talap barada gidýän ýaly. Çapawulçylyk etmek, ýol urmak, bularam durmuş ýodasy. Müňlerçe adamyň durmuş ýodasy. Sen o ýodanyň hupbatyny gerdeniňde telim mertebe synap görensiň. Men-ä näme, onuň ajysynam süýjüsinem ýaňy duýýan. Görýän welin sen geçmişiň diňe özüňe ýaramlyja sahypalaryny agtarýaň. Baý Girjigiň ýüzüne igençli garady. Biziň açan çapawulçylyk eden döwrümizden oba göçdi. Ors kökürdi. Wolostnoýdyr arçynlaň ganaty bekedi. Alamançylyga arka duran han-begler tozana garyldy. Sen ýigit gözüňi aç. Kim bilen, nähili güýç bile ýüzbe-ýüz duranyňa gözüňi ýetir. Edermenlik sataryn diýseň, onsoň sat. Baý şöhlesi artan gözlerini Sylaba dikdi. Sen ýene bir zady unutma. Ogrulygyň üstüne tutsalar, seni maýraklaram, saryjalaram öldürip biler. Gan dökdüň diýip hökümet olardan hasabat soramaz, gaýtam hoşallyk bildirer. Sylap sesini çykarmady. Boşan käsesini täzeden çaýdan doldurdy. Ol baýy diňläp oturyşyna bir zat barada pikir edýärdi. Baý edil öz inisine nesihat beren ýaly janygýardy, ägä bolmaga, hatarly pişäni taşlamaga çagyrýardy. Sylabyň göwnüne bolmasa baý entek öwrüm berýärdi, asyl matlabyny orta atmazdan ozal ony howpurgatjak bolýardy. Ýekäniň çaňynyň çykmajagyny ikuçsyz duýdurýardy. Eger şeýle bolsa, söhbetiň yzy hyzmatdaşlyga baka ugrukmalydy. Sylap gürrüňdeşine içki gyzyklanma bilen diň salýardy. Onuň ýüzünden perdesini syraryna garaşýardy. Baýam garaşýardy. Sylabyň dil ýararyna mähetdeldi. Ol ara salym salyp gepledi. Baý aga, indi ätiýaçly bolmaly bolar-da. Sylabyň jogabyndan baýyň göwni suw içmedi. Nägilelik onuň ýüz keşbinde-de, sesinde-de duýuldy. Atyny ýeke çapýana ätiýaçlyk galkan bolmaz. Onda-da saňa. Maýryklary namysa goýmak. Saryjalary çyndan öjükdirmek. Ýok, ýagşy ýigit, bular bir adamyň gaýtarjak ýagysy däl. Sylap sesini çykarmady. Näme diýsin? Hajymyrat. Hojamyrat göwün gatyny açyp başlapdy. Dogrul häzir syzgyn berýärdi. Güýçlä arkaňy diremeseň, garşydaşlaryň seni tozana garar diýýärdi. Güýçlem elbetde Hojamyradyň özüdi. Sylap hemme zada düşündi. Baý Girjigiň kyn, pajygaly ýagdaýyndan peýdalanmak isleýärdi. Onuň erkini öz eline almakçydy, sadyk hyzmatkär edinmekçidi. Baý aga, Sylap haýallyk bilen ýüzüni galdyrdy. Sen maňa ýatdan çykmajak ýagşylyk etdiň. Taňryýalkasyn. Aman sag gezip ýörsem, ýagşylygyňy ýerine salaryn. Ol çaý bilen bokurdagyny ölledi. Baý aga, sen mamla. Saryjalar güýçli ýagy. Maýryklaram ejiz duşman däl. Ýöne menem ýeke däl. Töweregimdäkileriň hemmesi şir ýürekli adamlar diýsem ýalňyşaryn. Emma olaň hemmesi ganyň, däriň ysyny alan adamlar. Maňa gepsiz-gürrüňsiz gulak asýarlar. Meniň permanyma amal edýärler. Meň derwaýys diýip edýän işlerime gatyşanoklar. Olaň erklerem, gujur-gaýratlaram meň elimde. Olaň ýörejek ýodalaryny ýeke-täk özüm saýlaýan. Sylap sözüni soňlady-da, çaýly çäýnegine elini ýetirdi. Töweregimdäki adamlar. Olaň erk-ygtyýary öz elimde. Mekir baý bu sözleri aňyrsynda nähili manynyň gizlenip ýatandygyna düşündi. Ol öz umydynda aldandy. Saryjalaň zarbasy Sylabyň erk-ygtyýaryny syndyrmandyr. Ol öňküsi ýaly şöhratparaz, öňküsi ýaly özüne ynamly. Girjik jeňňele Kezekiň elinde ýumuş oglan bolmak üçin, Kezekiniň erk-ygtyýaryny ýerine ýetirmek üçin girmändigini ýaňzydýardy. Ol, Meniň özümem höküm etmäni başarýan diýýärdi. Gahardan ýaňa Hojamyradyň dişleri gysylyp gitdi. Emma ol syr bermedi. Amatly pursata garaşmagy ýüregine düwdi. Nägilesirän bolup gepledi. Bolýa-da onda, men-ä saňa söýget-hemaýat berjekdim. Kömek hantamadym. Baý aga, näme ýumşuňyz bolsa aýdyp oturyň, ýok diýmen. Ýumuş bolup ullakan ýumuş ýok. Hojamyrat gürrüňdeşiniň ýüzüne tukat, aladaly nazar bilen garady. Meň kän bir ýarawlygym ýok. Örä wagtynda aýlanyp bilemok. Öri idegsiz, goragsyz galsa-da özüň bilýäň. Gabat gelen malyna iýdirjek, tozdurjak. Baý aga, Sylap höwesjeň dillendi. Men häli-häzir-ä seň ygtyýaryňda. Soňunam görüberesde. Senden tamam şeýledi, Sylap. Hojamyradyň çytyk keşbi ýumşady. Ýanyňa azyk-owkat al-da, günorta maýryklaň örüsine tarap çyk. Kese syrgynyň üstünden gandymdan şelgi bardyr. Ana şo serhetdir. Şondan bärik guşam uçup geçmesin. Sylap şo gün örä çykdy. 27-nji bap. Merdan gün eňegini ýere berende Ýagşygula geldi. Faýzy onuň atyny tutdy. Eline suw akytdy. Çaý-nahar berdi. Baý ogly kakasynyň guýa gelip-gelmändigini sorady. Goja Hojamyradyň gelip gidendigini aýdyp, çykyp gaýtdy. Ol öz şatlygy we begenji barasynda Merdanyň ýanynda dil ýarmady. Ulumsy gedem ýigidiň garyp batraga ak ýol arzuw etmejekdigine onuň gözi ýetikdi. Merdan çaý-nahardan soň öýden çykyp, gabat garşysyndaky gum depesine tarap ugrady. Ol eýýäm üç depeden aşypdy. Emma nirä barýanyny özem bilmeýärdi. Onuň ýüreginde hasrat gopýardy. Garjaşyk pikirler, arasarmyk meýiller, hyýallar ýaş ýigidiň kalbyny, beýnisini lerzana salýardy. Ýigidiň göwresi çölüň jümmüşinde bolsa-da, oý-pikiri Maralyň töwereginde perwaz urýardy. Ol gyzyň jadyly keşbini huşunda gezdirýärdi. Emma gyz galam gaşlaryny galdyranok. Göwni bolmasa onuň näzik kalbynda durmuş höwesi göterilen ýaly, ýüzüni çytyp, sarsman dur. Ýa-da Merdanyň ýüregine birden tyg basylan ýaly boldy. Maralyň pälwana ýürek gapysyny açany çynmyka? Belki olar ozalam telim gezek duşuşandyrlar. Göwün açyşandyrlar. Merdan uludan demini aldy. Şeýle bolarly. Her halda bolsa Merdan yza tesmekçi däldi. Ýere sypynsa gyz bilen ikiçäk duşuşmagyň tärini gözleýärdi. Ol talaban aýallaryň birini Maralyň ýanyna iki mertebe iberdi. Emma talabanyň şelaýynlygy-da, dilewarlygy-da netije bermedi. Maral ony daşky bosagadan yzyna gaýtardy. Gyz bilen duşuşaryn öýdüp Merdan telim gezek olaryň öýüniň deňinden geçdi. Garaňky gatlyşanda mal ýatagynyň töwereginde gezmeledi, emma Maral göze ilmedi. Maralyň özüni mähir bilen çoýmazlygy Merdany hem gaharlandyrýardy, hem geňirgendirýärdi. Eýsem gözel gyz altyn-kümüşe çolanmagy arzuw etmeýärmikä? Eýsem onda baý hataryň bikesi bolmak islegi ýokmuka? Onuň durmuşyň hözirini göresi, süýjüsini syzasy, şatlanasy gelmeýärmikä? Belki ol terki dünýädir. Öz zyba keşbiniň bahasyny, gadyryny bilýän däldir. Belkem, ol heniz bol-telki durmuşa boýlanmansoň, altyn-kümüşiň gyz ýüregine röwşen duýgulary guýandygyndan, oňa şatlyk paýlaýandygyndan, göwnüne ganat bekleýäninden habarsyzdyr. Şeýledir. Ol bar bagt iner ýaly ýigidiň goltugyndadyr öýdýändir. Emma garyplyk altyn monjuk däldir, ol perisypat gyzy-da bezemez. Ol onuň ýaş ter bedenine, zyba keşbine talaň salar. Bir döwüm nanyň aladasyna çörňeşmek, günüňden, ykbalyňdan nalamak, garyp äre sataşan pursatyna nälet okamak ony sanlyja ýylda çökerer. Hazynrun gül ýaly soldurar. Ondan gyz näçe urunsa-da, deňinden geçen bagty dolap getirip bilmez. Şeýle bolarmyka? Merdan häzir diňe bir zady anyk bilýärdi. Indi onuň juwanlyk hyjuwy, arzuwy ganat bekläpdi. Olar Maraly nazarlap uçýardylar. Ol öz arzuw-hyýalyna ýetmek üçin serişde gaýgyrmaz. Gowurga dişliňki bolsa, gözel gyz güýçliňkidir. Merdan muňa birjik-de şübhelenmeýärdi. Merdan giç ýatdy. Emma ynjalyp karar tapmady. Onuň tolgunmasy, joşup-daşmasy, Maral gyzyň ýyly demini golaýdan syzasy gelýärdi. Guýyň oýuna bolsa, ýürekgysgynç ümsümlik, ýakymsyz asudalyk çöküpdi. Baý oglunyň mes ýüregi kapasdaky guş ýaly urunýardy. Onuň näler oba tarap at salasy gelýärdi, ýöne alaçsyzdy. Kakasyndan birugsat ädimini göterip biljek däldi. Hojamyrat ertesi gün gyzanda Ýagşygulyň oýuna indi. Ol çaý içip dem-dynç alansoň, Merdan ysgynsyz dillendi, Kaka, men-ä oba baryp gaýtjak. Obalyk näme iş çykdy? Egin-eşigimi çalşyraýmasam? Bolýa-da, çalşyrynyp gel. Baý sesini peseldip gepledi. Gaýdaňda naganyň bir oýunam, okunam alyp gaýt. Merdan göwünjeň baş egdi. Ol haýal etmän atlandy. Merdan janly-jandary ysgyndan salan ýalny howur duýmaýardy. Ol eýýäm hyýalynda Maralyň ýaraşykly kamatyny höwes bile synlaýardy. Ýöne bir synlamagam däl, hatda onuň bilen şady-horram bolup gepleşýär. Ýüreginiň çuňlugynda joş uran duýgusyny aç-açan duýdurýar. Maralam bu gün öňki Marala meňzänok. Onuň badam gabaklary serpigipdir. Garamyk ýaly gözleri söýgi bilen, näz bile garaýar. Gyz şirin-şirin sözleşmäge, ýürek gatyny açmaga meýil edýär. Ol sallanjyrap owsunýar, käte gabak astyndan garap, ýaş ýigidiň ruhuna gozgalaň salýar. Merdan takatdan düşüp atyny gamçylaýar. At ýadawdy, açdy. Ýalna öwrülen howa, batgyn ýol, gyzgyn çäge aty ysgyndan salypdy. Ol gamçyň awusyny duýmaýardy. Aýaklaryny gitdigiçe agras göterýärdi. Atyň harlap elenip durmagy Merdany huşuna getirdi. Kä ýakyjy, kä ganat beklediji arzuwlar, ýürek gopduryjy garaýyşlar, sözler. Bularyň bary uçdy, gaýyp boldy. Baýaguly zabun daralyp, ýorulan daljygan at bilen ýüzbe-ýüz galdy. Ol atdan böküp düşdi-de, onuň inçe boýnundan kirşenli köpürjigi eli bilen syrdy. Soňra horjunyndan suw meşigini alyp, oňa dört-bäş owurt suw içirdi. At suwdan ganman, nalyşly hokrandy. Merdan elenip duran aty maýdalyna sürüp gitdi. Merdan obanyň çetinden girende onuň ýadaw göwni gaýtadan galkyndy. Bir gyz gadamyny saýhally basyp, jeňňele tarap inip barýardy. Gyz ýere agram salmaýan ýalydy. Gumak ýoluň gaýmagy bozulmaýardy. Kimkä? Maralmyka? Merdanyň ýüregi gürsülläp urdy. Şodur. Hut şodur. Inçemik uzyn boý, ýeňiljek, ýygjam ädimler. Şol. Merdan Maralyň kamatyny gije, Aýyň ýagtysyna-da tanajakdy. Gümansyz-şübhesiz tanajakdy. Ýaş ýigidiň ýüregi täzeden gopdy. Onuň kalbynda turan harasadyň ýelgini beýnisine urdy. Ozaldanam şeýle bir taplanmadyk akyl-paýhasyna badak atdy. Ýaş ýigitde garaşylmadyk bir meýil döredi. Ol meýil howatyrlydy. Ondan gan ysy gelýärdi. Emma öz höwesiniň öňüne serhet çekmäge endik etmedik ýigit ýaýdanmady. Ol ýene, eýýäm jeňňeliň içi bilen seýkin basyp barýan gyza tarap at saldy. Göwnüňe bolmasa, indi ony saklajak bet niýetiniň öňüni kesjek güýç ýagty jahanda ýok ýalydy. Merdanyň ýüreginde dyzmaç meýil oýaran diňe bir ýigitligiň göçgüni, howurly duýgusy däldi. Ol köpden bäri dynuwsyz pikirlenýärdi, ýol agtarýardy, hawa, buýsançly gyzyň erkini syndyrmagyň, pälwanyň ýüregine dag basmagyň ýoluny agtarýardy. Ynha-da ykbal oňa garaşylmadyk sowgady peşgeş berdi. Çola jeňňelde buýsançly gyza sataşdyrdy. Heý-de beýle bagty tapdyryp bolarmy? Ýok. Merdan howasy belentlik bilen seslenenini duýman galdy. Pälwan batyrak, dur bakaly, men saňa Merdan baýyň kimdigini görkezerin. Umydyňy gussa, höwesiňi hasrata öwrerin. Seni onlarça ýigidiň içinden saýlap-seçen, yssy mähir bilen çoýan gözeli ýigitlik hyjuwym bile solduraryn. Ana, onsoň Pälwan batrak, namysly-arly bolsa diriligine göre girer-dä. Ynsanyň birehimliginiň çägi-serhedi barmyka? Merdan ýalňyşmandy. Jeňňeliň içine siňip giden gyz Maraldy. Erkin medresä gideli bäri ýaş gyz hojalygyň tükeniksiz hysyrdysyny öz gerdenine çekipdi. Eli ýetişse, ejesini dert-aladan dyndarýardy. Häzirem ol ýüň saýýan saýgyjynyň döwlenini ejesine aýak üstünde aýdyp, jeňňele tarap gaýdypdy. Jeňňeliň çola mährewsiz keşbi Maraly eýmendirdi. Gol tutulan guş ýaly galpyldap başlady. Gyz gorkusyna bir-birine gol berişip oturan toraňňulalyklara wehimli seretdi. Olaryň sür depesinde erkin şemal oýnap, ýakymsyz güwleýärdi. Maralyň bitakat ýüregine dowul salyp güwleýärdi. Gyz jeňňeldäki her bir sese tisginip gidýärdi. Töweregine ätiýaçly garaýardy. Onuň göwnüne bolmasa, gulagyna hyşy-wuşy gepleşýän sesler, özüne tarap gelýän wagşy haýwanlaryň şygyrdysy eşidilýän ýalydy. Maral ýoluň ilkinji öwrüminde saklandy. O ýerde agaçlar gürdi, ösgündi. Olar bir-birine çyrmaşyp, ýoluň üstüne abanyşyp durdy. Gyz ondan aňryk gitmäge ýürek etmedi. Saýgaçlyk ýylgyn gözläp, iki tarapyna garanjaklady. Şo sekuntda hem gara ýere sarsgyn berip gelýän toýnak sesi onuň gulagyny gazap geçdi. Ol yzyna gaňryldy. Gyzyň süňňi elenip gitdi. Merdan alkymlap gelipdir. Onuň hoş habar, ýagşy niýet bilen gelmeýändigini bellidi. Merdanyň bihaýa nazaryndan, gödeksi erjelliginden gyz nähili iripdi. Maral Merdanyň barha alawlaýan höwesini agras parhsyzlyk bilen sowjak bolup çalyşýardy. Ýöne baý ogly yza tesmedi. Barha rüstemlik bile dyzady. Pynhan duşuşmagy talap etdi. Bu gün onuň ýürekdäki dilegi ýerde gowşaýdymyka? Her halda bolsa, ol garaguş ýaly gaýyp gelýärdi. Nätmeli? Maral gaçaýyn diýse iki ädim ätmäge-de ýetişjek däldi. Ýene sanlyja pursatdan Merdan onuň golundan tutjakdy. Şol pursadam masgaraçylykly, hapa durmuşyň ilkinji pursady boljakdy. Muňa şek-şübhe ýokdy. Çünki Merdan gele-gelmäne gödek güýji öňe sürer, gyzmaç höwesi bilen gyzyň namysyny depelemäge synanyşar. Ykbal gyzyň başyndan şeýle ajy kysmaty inderäýdimikä? Bu pikir kellesine gelende, Maral aýgyt bilen silkindi. Onuň gorkudan ýaňa gowşan durkuna kuwwat indi, ýüreginiň urgusy güýjedi. Ol ýoluň bir gyrasyna çekilip elindäki paltasyny egnine göterdi. Gyz namysyny goramak üçin galkyndy. Baý ogul ýakyn geldi. Goý gelsin. Namysyny janyndan ileri görýän gyzy wagşyýana duýgy bilen dyza çökerip bolmajagyny gözi bilen görsün. Ýürek söýmese, mähir siňmese, gyzyň buýsanç damarynyň gowşamajagyny bilsin. Gyzda-da gaýrat bolýandygyny, onuňam ýara, lebzine wepaly bolmagy başarýandygyny duýsun. Duýarmyka? Ol asyl gyzda ýürek bardyr, göwün isleg bardyr diýip güman edýärmikä? Deň bolmadyk söweş duýdansyz gutardy. Hojamyrat öýüň töründe boz keçäniň üstünde gyşaryp ýatyrdy. Hojamyrat öýüň töründe boz keçäniň üstünde gyşaryp ýatyrdy. Ol indi agyr derdi üstüni basdyryp, durkuny dürsäp bilmän oturan hassa däldi. Onuň süňňüne täzeden kuwwat inipdi. Baý başdan geçiren hupbatly günlerini ahmyr bilen, ökünç bile ýatlaýardy. Hojamyrat Sylap girjigi örä ugratjak bolup ýerinden turanda, süňňüne erk edip bilmedi. Birki ädim ätdi-de ýykyldy. Gözi garaňkyrady. Demi kesilen ýaly gymyldysyz, hereketsiz ýatdy. Töwerek-daş barha garaňkyrady. Birdenem Pendi çöli lowurdap ýanyp başlady. Sap-sary ýalyn asmana göterildi. Alla janlarym, bi nä otka? Ürgün çägä-de gamyş ýaly şatyrdap ýanyp dur-la. Ýa-da dünýäni ot alaýdymyka diýip, baý içini gepletdi. Oduň howry artyp, Hojamyrady ýakyp-ýandyryp gelýärdi. Pöwzarlaýan ýalnyň içinde ilki bir, soňra onlarça garaja jandarlar göze kaklyşdy-da eräp gitdi. Şol görnüş ikinji gezegem gaýtalandy. Bu gezek Hojamyrat olary tanady. Lowlaýan ýalnyň içinde ereýän jandarlar onuň goýunlarydy. Baýyň ýüregi üzülip aşak sallandy. Ol iň soňky güýjüni jemläp ýerinden turmaga, goýunlaryny göwresi bilen otdan penalamaga synanyşdy. Emma giçdi. Ot iň soňky sürini gyzgyn demine dartypdy. Goýunlar bilen bile baýyň agaç ýaly guran bedenem ýanyp çürüşdi. Baý sähel salymdan soň huşuna geldi. Ol indi bir zada anyk göz ýetiripdi. Dert ony basmarlapdy. Örüsini jähekläp ýördi. Oýlanara, ikirjiňlenere wagt-pursat galmandy. Ýa ors dogtoryna ýykylmalydy, ýa-da ejir baryny çekip gara ýere duwlanmalydy. Sylap şo gün Hojamyrat bilen Mara tarap atlandy. Hojamyrat on gün diýlende Ýagşygula gaýdyp geldi. Ors dogtorlarynyň yhlasy ýerine düşüpdi. Sanjan iňňeleri, içiren dermanlary baýy sanlyja günde aýak üstüne galdyrypdy. Baý öz halasgärinden zat gysganmady. Oňa çapylýan atyň bahasyny berdi. Ol ölümden başga ähli zady düzedip, ýerine salyp boljakdygyna gözüni ýetiripdi. Baý dertden saplansa-da, bedähet gylykdan saplanmandy. Dogry, heniz dert yza çekilmäkä, ol öz janynyň gaýgy-aladasy bilen çörňeşip, iki gijäni geçiripdi. Şol iki gije tekepbir baýy sadyk bendä öwrüpdi. Uky, rahatlyk özüni terk edensoň, baý ýygy-ýygydan tagat çekýärdi. Emma ol ynjalmaýardy. Ony aýrylanç howsala gaplap alýardy. Göwnüne bolmasa, ol ýagty otagda, ýaýly krowadyň üstünde ýatman, sowuk hem-de tüm ýaly gurruga inip barýan ýalydy. Şo pursatlarda onuň göz öňünde ejesi pahyr janlanýardy. Ol ogluna igençli nazar oklaýardy-da, gözden gaýyp bolýardy. Soňra Çerkez Durdynyň pälwan göwresi peýda bolýardy. Ol azmly gygyrýar. Sen meniň gandarym! Baýyş aga sowuk der basýar. Ol ýetişibirliginden Hudaýy çagyrýar. Emma Taňra sadyklyk howsala, ahmyr uzaga çekmedi. Hojamyrat ölüm howpunyň öz başyndan sowulandygyny duýan badyna, tagat çekmesini goýdy. Onuň oý-pikiri çölde agyp-dönüp ýören goýun sürülerine tarap uçdy. Ol hyýalynda ýüregine ýakyn, kalbyny eziz guýulardan suw içdi. Aňyrsyz-bärsiz örülere aýlandy. Her sürini, her goýny ezizläp bagryna basdy. Onuň göwnüne goýunlar gysylyp, horlanan ýalydylar. Wah, özüm barkam, mallar nähili mesdi. Tüýleri ýaldyrap, degirmen ýaly guýruklary göwrelerine agram berip durdy. Mal eýesiniň gözünden suw içer diýenleri dogry eken diýip, baý pyşyrdady. Ýatan ýerinden çopan çolgy hemlürdi. Siz orramsylar, malymy horlap, meň ýüregime dag basjaksyňyz. Başarmarsyňyz. Öz janyňyza bije atarsyňyz. Bilip goýuň, Hojamyradyň goly ýene-de güýçli, ýene-de onuň demi daş ereder. Siz meni demimiň ýakyja, ýakyjy howruny öz teniňizde basym duýarsyňyz. Malyň gaýgy-aladasy Hojamyradyň ýüreginden gorkyny-da, Taňryny-da gysyp çykardy. Uzaga çeken dert Hojamyrada öz möhürini basypdy. Ýarawsyzlyk zerarly çekilen muşakgatlar, işdä tutulyp, aç-suwsuz geçirilen gijeler, gündizler, tükeniksiz gaýgy-alada ony çökeripdi. Baýyň keşbi solup, bedeninden durmuş şiresi göterilipdi. Onuň daýanykly göwresi eredi. Gözleriniň töweregi halka atyp, çekgeleri wagtyndan öň agardy. Baý ir garrady. Diňe onuň gözlerinde häli-häzirem jahylylygyndaky dogum, gazap uçgunlary ýyldyraýardy. Şol dogum hem onuň özüne bolan ynamyny sarsdyrman saklady. Baý biraz dynç almagy ýüregine düwdi-de, bagana possunyny üstüne çekdi. Ýöne durmuşyň tükeniksiz dert-aladasy oňa ynjalmaga maý bermedi. Garyşyk pikirler ýadaw beýnä birsydyrgyn agram saldy durdy. Edilmeli işler, satmaly-almaly harytlar huşundan birin-birin geçdi. Ýene-de dört-bäş hepdeden goýun-guzulary seçmelimi? Ýaz gyrkymam daş däldi. Täze çopan çoluk tapmalydy. Onlarça gyrkymçyny ýallamalydy. Ýaz ýüňüne-de hyrydar gözlemelidi. Garaz, alada başdan agdykdy. Hojamyrat oý-pikire batyp ýatyrdy. Birden baýyň göz öňünde Faýzynyň çepiksije göwresi janlandy. Onuň ýüregi ot bolup lowlady. Gahardan ýaňa ol süňňüni tutup bilmedi, gyjyndy. Sen köpek, dur bakaly. Sen möý ýaly öz başyňy özüň ýersiň. Zäherli suwuňa düwnüp ölersiň. Baý gaharly ýuwdundy. Onuň kalbynda körän müňkürlik ody tutaşyp, gataçan gazap oduna, öç oduna öwrülipdi. Faýza dirikä, Pendi çölüniň kä sergin, kä howurly howasyndan dem alýarka, öç ody baýyň ýüreginden öçmez. Baý häzirlikçe öz wagşyýana meýliniň öňünde böwet basýardy. Ol ony garyp owganlylara nebsagyryp etmeýärdi. Ýok, Hojamyrada belent göwünlilik, geçirimlilik ýatdy. Baý diňe pursat araýardy. Amatly pursat duýdansyz ýüz berdi. Maý aýynyň ahyrlarydy. Emma baharyň yza serpilip, tomsuň gelendigi hemme zatda duýulýardy. Gün gyzan tamdyr ýaly howur saçýardy. Şemal gus-gury çägäni dynuwsyz sowurýardy. Seliniň gataňsy başy saralyp soldy. Çölden ýaz otlarynyň ýakymly hoşboý ysy göterildi. Gum depeleriň arasynda dolup-daşan durmuş, gaýtgyn alan derýa ýaly gowzady, haýallady. Aladadan-hysyrdydan doly günler bolsa, barha azalýardy, adam baryny ysgyn mydardan salýardy. Soňky günlerde Salwary tanar ýaly bolmandy. Ol käte ir ertirden tä günortana çenli kelam agyz söz aýtman, ýüzüni sallap gezýärdi. Käte bolsa gum depeleriniň üstüne çykýardy-da. Gussaly nazaryny alyslara dikip gymyldaman oturýardy. Şo pursatda ol diňe bir zat barada, mähriban obasy barada oýlanýardy. Çagalykda bagry badaşan deň-duşlary birin-birin göz öňünden geçýärdi. Ykbal olara bir gülüp bakdymyka? Belki Sarwara nesip etmedik bagt olara nesip edendir. Durmuşyň akymy üýtgändir, gün-güzeran düzelendir. Mährem ýüzleri görmek, tanyş sesleri eşitmek haçan nesip ederkä? Sarwar gerdenine agyr ýük gonan ýaly, uludan bir demini aldy. Onuň dogduk mekanyndan nazaryny küýüni sowasy gelenokdy. Ýöne sowmaly bolýardy. Ýaş ýigidiň göz öňünde pälwanyň daýanykly göwresi ýygy-ýygydan janlanýardy. Sarwar şonda täzeden o-derek bolýardy. Meniň samsyklygym zerarly, pälwan bir çykgynsyz güne düşäýmese biridir diýip, howatyrly pyşyrdaýardy. Salym geçmänkä-de ýaş ýigit öz-özüni köşeşdirmäge durýardy. Hojamyrat baý Çörliniň çopanlyk senedine sarpa goýýar ahyryn. Ol eli arassa, ynsaby päk çopanyň hatyrasyny görer. Onuň ýeke perzendine gyýa göz bilen garamaz. Ýaş ýigidiň howsalasy kem-kemden ýatýardy. Şondan soň, Hojamyradyň pälwana gazaply daraýmagynyň ähtimallygydy. Oňa howaýy bir zat bolup görünýärdi. Emma Sarwaryň bitakat ýüregi ynjalmaýardy. Ol, Hojamyrat niýetinden el çekmez. Meni boýny synyk şulça öwürmek üçin gödek güýji öňe sürmelem bolsa sürer diýip howatyrlanýardy. Şo bir wagtyň özünde-de, baýyň berjek ezýetiniň özüni Watandan aýralyk zerarly çekýän hupbatyndan beter gynap bilmejekdigini duýýardy. Sarwar bu gün daň atandan aýak üstüne galypdy. Onuň çaý-nan bilenem kän bir ugry bolmady. Haýdan-haý, doly erkegi öň örden getirip, urgana goşdy. Sarwar hemişe-de ir turýardy. Ojakda ot ýakýardy, çaý guýýardy. Soňra gum depesiniň üstüne çykýardy. Töweregine höwes bilen ser salardy. Nirä seretseň ulgam-ulgam depeler. Göwrümli gollar, topbak-topbak sazaklar, gandymlar, gunçalap siňrenler. Hersiniň öz ýatgyny, öz keşbi bar. Tämiz dury asman, ýakymly ýeňiljek howa, asuda, tutumly çöl, ýumşak säher. Gözüniň, mähriniň galan ähli zatlar oňa şeýle üýtgeşik, şeýle ýakymly bolup görünýärdi. Ol edil çaga ýaly höwesli ýylgyrýardy. Çölüň ýakymly asudalygyny bozmaga dözmeýän ýaly ädimini ýuwaşja göterýärdi. Ýaş ýigidiň pursat saýyn gözleri ýitelýärdi. Gijäniň dowamynda depäniň degresinde bolup geçen täzelikleri seljerip başlaýardy. Sazagyň düýbünde menek-menek yzlar bir-birini sepleşip ýatyr. Olar terje ot gözläp gelen pyşdylyň yzlarydy. Gyrymsy siňreniň töwereginde towşanyň yzlary görünýär. Sarwaryň gabadyndaky sazagyň şagasynda molla torgaýyň mymyjyk ýelegi galgaýar. Bu zatlaryň hemmesi çölüň dolup-daşan durmuşynyň nyşanlarydy. Olar täsin jandarlaryň durmuşyndan, ýaşaýyş üçin, nesil üçin göreşinden dil açýardy. Säheriň ýakymly keşbi Sarwary ýaňy-ýakynda-da jadylaýardy. Çöli synladygyça ýaş ýigidiň şähdi açylýardy. Tebigatyň gözelligine muşdak adamynyň lezzetli, mähirli ýylgyrmasy onuň dodaklaryndan uzak wagt aýrylmaýardy. Soňky günlerde welin. Soňky günlerde Sarwar ir säheriň gysga, emma ýürek gopduryjy asudalygyny syzmaýardy. Ýürek ezilende, göwün gözelligi-de galkynmaz eken. Gün ýaňy guşluk ýerine galypdy. Sarwar hemişekisi ýaly doly erkegi çekýärdi. Ol düýe bilen deň gadam urup barşyna köýneginiň bagjygyny ýazdyrýar. Derjirän döşüni kellesiniň ujy bilen süpürýär. Yssy petiş howadan, aýak astyndan göterilýän küpürsek çaňdan, düýäniň deriniň ýiti agram ysyndan ýaňa Sarwaryň başy aýlanýardy. Ol dymýardy. Wagtal-wagtal bolsa hossaly dem alýardy. Özem kalbyna çöken gam-gussany kakasyna duýdurmajak bolup çalyşýardy. Emma gam-gussa ýaş ýigidiň ýüregini gysyp eredip gelýärdi. Ol guşluk çaýa çykylanda nalanyny duýman galdy. Kaka, çöl mydama häzirkisi ýaly susmyka? Faýzy birbada sesini çykarmady. Ol Sarwaryň diňe bir çölüň suslugyndan nalamaýandygyny bilýärdi. Ýaş ýigit dogduk mekany küýseýärdi. Dagly ülkäniň howasyndan kükregini dolduryp dem alaýsa, onuň süňňi guş ýaly ýeňlärdi. Durmuş ýene-de belent mana eýe bolardy. Dogduk mekandan aýralyk ynsan çekip çydardan agyr dert. Faýzy o derdiň agramyny gerdeninde duýsa, jebir-jepasyny öz ýüreginde syzýardy. Köneler müň mertebe mamla. Faýzy ogluny gabak astyndan synlap oturyşyna içgin için gepletdi. Ýaryndan aýrylan ýedi ýyl aglar, ýurdundan aýrylan ölinçä aglar. Bu sözler biz ýaly ýurdundan jyda düşen biçäräň ýürek nalasydyr. Faýzy agram dillendi. Balam, Çöl kim üçin susdur, kim üçin şady-horramdyr. Sarwar kakasynyň ýüzüne soragly garady, emma sesini çykarmady. Faýzy ara salym salman dowam etdi. Biz ýaly öz ýurduny taşlap gaýdan adamlar üçin bu çöl öweý enedir. Çöle Hojamyrat baýyň gözi bile garasaň welin, seň öňüňde başga dünýä açylar. Çöl rysgal çeşmesi, bereket saçagy bolup görner. Bereket saçagynyň başy bolsa hiç wagt sus bolýan däldir. Kaka, sen müň mertebe mamla. Sarwar uludan demini aldy. Ýöne şu gum depeleri indi meň-ä egnimden basyp, gara ýere sokup gelýär. Giň gollarda özüme ýer, ýurt tapamok. Ýürek diýseň, döşüme sygmajak bolýar. Men. Sarwar sözüni tamamlaman dymdy. Ýaş ýigidiň bokurdagy dolup, gulkullady. Emma onuň gözleri us-gurudy, birjik-de nemi ýokdy. Olar egsilmejek hasrat-nalyş bardy. Ol nalyş gojanyň ýürek-bagryny paralady, onuň lagşan süňňi elendi. Gojanyň ogluna hoşamaý sözler aýdasy, oňa göwünlik beresi geldi. Emma ýekeje söz aýtmaga-da ysgyn-mydarasy ýetmedi. Ol ara salym salyp ýuwdunyp gepledi. Sarwar jan, seň çekýän hasratyňdan meň habarym bar. Faýzy sözüni böldi-de ýene ýuwdundy. Soňky aýlarda menem iki duýgy, iki niýet bilen ýaşaýan. Bir gün ata Watany terk edip gaýdanyma ökünýän. Ana, şo pursatda meň çekýän jebrimi söz bilen aýdyp diýer ýaly däl. Ýüregim hut temen sanjylan ýaly awuýar. Ýiti agyrdan ünsümi sowjak bolup ejeň pahyry ýatlaýan. Obamyzyň üstüne abanyp duran daglary hyýalymda bagryma basýan. Soňra öz kepbämizi, goňşy-golamlarymyzy göz öňüne getirýän. Olar gaýda-gaýmalaşyp, ýüzleri solgun çagalar, çiginleri küýzeli aýallar, gyzlar, eli kätmenli erkekler, kileň tanyş ýüzler. Olaň üýtgän, artan zatlary ýok, ruhlary öçük, eginleri gysyk. Obada-da göz guwandyrýan täze jaý ýok. Şo ýegşerilip oturan köne kepbeler. Şonda-da olar meň üçin Emir Habibulla hanyň köşgünden arzyly. O külbeler meň dogduk mekanym. Ýüregimiň erki-de şolar, men hyýalymda olaň pessejik gapylaryny emaý bile açýan. Bosagalaryndan ýekän-ýekän ätleýän. Meniň ýüregim gürsülläp urýar. Gözümden iki katra ýaş togalanyp gaýdýar. Men şonda-da bagtyýar. Özümi dünýä täzeden gelen ýaly duýýan. Atylyp öýden çykýanda giň jülgäniň göwsündäki baglyga siňýän. Meň her bir agajy elläp göresim, bagryma oýkasym gelýär. Ana, şo ýakymly pursatlarda meň kalbymy bir meýdan gaplap alýar. Özümi dogduk obama atmaga howlugýan. Bu meýil maňa ýatsam-tursam ynjalyk berenok. Ünsümi başga ýana sowjak bolup özüme bor-bolmaz güýmenje gözleýän. Şepegimiň bagyna täzeden tow berýän, donumyň ýyrtyk ýerine ýaňa salýan. Emma Watana dolanmak baradaky pikiri etrabymdan kowup bilemok. Faýzy çaý bile bokurdagyny ölledi-de dowam etdi. Ikinji gün ir bilen göwün ýüwürdýän geljege nazar salýan. Hojamyrat baýyň hyzmatynda ýene iki ýyl bolsam diýýän. Ana şonda baýdan almaly toklymyz ýigrimiden geçjek. 20 tokly biz ýaly garyp üçin dünýäň baýlygy ahyryn. Faýzy şeýle dälmi diýen terzde Sarwaryň ýüzüne garady. Ýaş ýigit dymyp oturansoň dowam etdi. 20 toklyny Owganystana Owganystana aşyryp göwün ýüwürdýän. Mälige bergimi göterim bile üzýän. Bir bölejik ýer satyn alýan galanjasyna-da saňa toý tutýan. Gün-güzeranymyz kadalaşýar. Üstümizden mätäçlik sowulýar. Faýzy demine aram berip ogluna dözümsiz garady. Men göwnümdäkini ýaşyrmaýyn, balam. Bi umyt-arzuwlar meň gaýgy-aladamy ýeňledýärdi. Faýzy başyny aşak sallady dymdy. Asmandan gün howur saçýar. Sazak selinler şemalyň badyna zaryn şuwlaýar. Töwerek-daşdan gyzan çägäniň, bişen otlaryň yzy kükeýär. Emma ataly-ogul görmekden, duýmakdan kesilen ýalydylar. Gamly-hasratly başlaryny aşak egip otyrdylar. Ara düşen ýakymsyz ümsümligi Faýzy bozdy. Sarwar jan, seň bu günki nalyşyňdan soň meň ähli arzuwlarymyň gadyr-gymmaty gaçdy. Biz ýola düşeris, balam. Her näme-de bolsa öz ilimiz, öz ýurdumyzdyr. Biri ynjytsa, ikinjisi söýget berer. Ömrüň uzak bolsun, kaka! Sarwar ýeňillik bilen dem aldy. Men seň ýat ülkede uzak eglenmejegiňi bilýärdim. Adam dogduk mekandan ýörkün üzse-de, ýaz toprakda kök urmaz. Agaç näme? Şolam özüne mährem toprak bolmasa kök uranok. Sen mamla oglum. Faýzy ogluna mylaýym garady. Agaç özüne jan beren, boý beren topragy küýsese, adam dogduk mekanyny neneň küýsemesin? Gideli balam. Baý geldigi hakymyzy alaly-da ýola düşeli. Sarwar kätegindäki çaýy lezzet bilen owurtlady. Sowan çaý onuň agzyny bal bolup süýjütdi. Ol oturan ýerinde, uşşak bürgüt ýaly silkindi, töweregine höwesli garady. Onuň göwnüne çustlanyp ýatan tebigat täzeden görküne giren ýalydy. Çölüň keşbi ýumşapdyr. Sazak siňrinleriň gysylan durky ýazylyp, ballaklarynyň pürleri terlenipdir. Howa aramdy. Hamana bosagada jöwzaly tomus däl-de, altyn güýz duran ýalydy. Gün dik asmandan şöhle saçsa-da, onuň öňki ýalny, öňki howry ýokdy. Adamyň ýüregine şatlyk dolanda, kalby ýagtylananda, onuň nazaram ýumşaýar. Ol belent göwünli bolýar. Gara daşyň sowuk durkundanam guwanarça enaýylyk tapýar. Owganlar gaýtadan işe girişende, Ýagşygulynyň oýy birden oýandy. Sarwar güýçli, dury sesi bilen aýdyma gygyrdy. Faýzy urgynyň utunynda elini diräp durşuna, hoşamaý ýylgyrjaklaýardy. Tanyş sözler, tanyş heň onuň çökgün göwnüni galkyndyrýardy. Gojany dagly ülkä tarap alyp gitdi. Ol ýene-de sahawatly jülge bilen ýüzbe-ýüz durdy. Daşdan syzyp çykýan çeşmäniň şildireşýän sesini eşitdi. Özüniň ýalňyz külbesine girip çykdy. Faýzynyň damarlaryndaky sowaşan ganyň howry artdy. Onuň höwesli ýyldyraýan göreçlerinden katra-katra ýaş döküldi. Goja göz ýaşyny gizlejek bolmady. Ol begençden, ýakymly tolgunmadan çogup çykýan gözýaşdy, ýaraly ýüregiň jerhetini ýuwýan gözýaşdy. Owganlylar şo gün tä garaňky gatlyşýança billerini ýazman işlediler. Emma olaryň hiç biri ýadawlyk, argynlyk duýmady. Hojamyrada uzak garaşmaly bolmady. Ol giç öýlänler owganlylaryň ýanyna geldi. Baý Faýza ulumsylyk bile habar gatdy. Meň hasabymdan-a seniň unuň, çaýyň entejik bolmaly. Unumyz-a bar weli. Faýzy söhbeti öz matlabyna tarap nähili gönükdirjegini bilmän sägindi. Baý azmly seslendi. Weliň näme? Faýzy ýene öwrüm bile gepledi. Baý, ýaş hem bir çene barypdyr. Biziň indi örimiz daralyp ýör, ýyly demimiz gelip-gidip durka. Faýzyny sabyr bilen diňlemäge Hojamyradyň takady ýetmedi. Ol bokurdagyna täzeden agram saldy. Sen gul gepi uzaltma-da, matlabyňy aýt! Faýzy göwnüňi bire baglamaly pursadyň gelendigini aňdy. Ol Hojamyradyň ýüzüne dogurlap garady. Baý, biz dogduk mekanymyza gaýtsak diýýäs. Bäş ýyl gowrak hyzmatyňy etdik. Indem hak-heşdegimizi berseň, Hudaýy çagyryp ýola düşjek. Be! Baý geň bir zat eşiden ýaly Faýzynyň ýüzüne çiňerilip garady. Ilime gaýtjak diýsene. Hawa, baý, ak göwün bilen ýola salsaň, gaýtmakçy. Garrapdyryn. Gözüm açykka il-günümi göräýsem diýýän. Baý ýaňsyly güldi. Guluň bir döwüm çörekden başga arzuwy-höwesi bar diýseler ynanmazdym. Ynha, gulagym bile eşidemsoň. Hojamyrat arkan gaýşyp güldi. Faýzy baýyň teýeneli sözlerini kynlyk bile ýuwutdy. Parahat gepledi. Baý, bizem özüň ýaly ýalňyz Hudaýyň bendesi. Bu çöle gelip seň duz çöregiňi iýmegimizem Taňryň erk-islegi bilendir. Sen biz biçärelere rehim et. Öz adyňa-abraýyňa laýyk mylakat görkez, daban azabymyzy ber-de, ýola sal. Garyp owganyň tutanýerli towakgasy Hojamyradyň mertebe damaryna gozgalaň saldy. Onuň onsuzam tutuk keşbi has-da çytyldy. Ol gahar-gazap bilen içini gepletdi. Be, akmak gula seret-le. Baş egip bilükmeli halyna talapkär höküminde gepleýär. Özüni meň bilen deň saýýar. Heý, seniň ata-babaňa nälet, akmak diýsäni. Hakymy ber, meni ugrat. Geregiň hak, islegiň ýol bolsun. Ýene üç gün tagapyl et. Ýok, ýok. Meň merhemetim bile ýene üç günjagaz ýaşa. Ondan soň sen öz awuly suwuň muzduny alarsyň. Baý belli bir karara gelensoň, şelaýynlyk bilen ýylgyrdy. Ýumşak gepledi. Gitmäge döwtalap bolsaň, Alla ýaryň. Üç gün garaş. Ýeriňe adam tapaýyn. Hak-heşdegiňe mähetdel etmen. Faýzynyň bitakat ýüregi ynjaldy. Ol baýy ýürekden alkyşlady. Döwletiň zyýada bolsun, baý! Hojamyrat ulumsylyk bile başyny atdy. Ol bada-bat atlandy-da göni Çörliniň goşuny tarap sürdi. Baý edil düş-düş ýaly öz pidasynyň daşyna tor örmäge howlugýardy. Baýyň garasy gözden ýitende, Sarwar kakasyny garsa gujaklady. Kaka jan, ýaşyň zyýada bolsun! Alnyň, ýoluň açyk bolsun, kaka jan! Faýz ogluna söýünçli garady. Balam, bir käse gyzgyn çaý içeli. Görýän welin Hudaý ahyr ýaşda maňa-da gülüp bakaýjak ýaly. Sarwar gara taňkany säginmän oda goýdy. Duýdansyz inen bagt owganlylara nesip edermikä? 29-njy bap. Merdan bilen Maralyň arasynda sanlyja ädim galanda, baý oglunyň deňinde nätanyş bir atly göründi. Atly Ata Mänelidi. Ol şeýle bir duýdansyz peýda bolupdy welin, onuň haçan nireden çykanyny gören saýgaran bolmady. Emma Mäneli Merdany ozaldan gören, onuň hapa niýetini aňan bolarly. O wagt ýitirmedi. Güýçli eli bilen baý oglunyň guşagyndan tutdy-da, ony ýüňli ganar ýaly şor ýere oklap goýberdi. Diňe şondan soň, Sakar doruň jylawyny çekdi. Maral ilki hiç zada düşünmedi. Soň bolsa ýerde iňläp ýatan Merdany görüp, öz gözüne ynanmady. Onuň gyzlyk namysyny depelejek näkesiň özi kirşene garylyp ýatyrdy. Eý, Taňrym, bu ne gudrat boldugyka? Maral geň galyp gabygyny galdyranda, özüni siňňitli synlap duran nätanyş atlyny gördi. Gyz bir içini çekdi-de, yza tesdi. Näme üçin utanýandygyna birbada düşünmese-de, ol gysyldy, çym-gyzyl boldy. Aljyraňňy agyp-dönýän gözlerini süzüp, nätanyşa wehimli seretdi. Gyzyň ýaýdanyşly garaýşy Ataň nazaryndan sypmady. Ol hoşamaý dillendi. Dogan, gorkan-a dälsiň-dä? Men Mäneli gözi bilen Merdana tarap ümledi. Binäkesi gijräk gördüm. Deňimden geçmäkä gören bolsam, o seniň sesýetim golaýyňa-da gelmezdi. Kyn pursatda berlen gollagda, duýgudaşlykda bolsa-da gudrat bar. Ataň gamhorluga, şepagata ýugrulan sözleri Maralyň tar ýaly çeken damarlaryny duýdansyz gowşatdy. Gyz birden pagyş-para eredi. Elindäki paltasyny ýere oklady-da, ýarym-ýaş bolup aglamaga başlady. Ol häzir kalbyny lerzana salan gorky-ünjini, gahar-gazaby, hasratly tolgunmalary gözýaş bile ýuwjak, çykarjak bolýan ýalydy. Ol nätanyş adamyň öňünde utanman, ýygrylman, ýüz-gözüni tutman, hünübirýan aglaýardy. Ajy gözýaş onuň nurana ýüzünden düwme-düwme bolup syrygýardy. Maral oba tarap ugrady. Emma sessiz-üýnsüz gidibermek gelşiksizdi, gadyr bilmezlikdi. Dogry, şeýle agyr, şeýle howply ýagdaý ýüze çykmadyk bolsa, Maral nätanyş ýigide tarap gabygynam galdyrmazdy. Ýöne häzir gözel gyza beýle tutumly hereket etmek gelşiksizdi. Ata onuň namysyny gorapdy. Namys bolsa şirin jandan ileridi. Onnoň neneň beýle adamyň ýüzüne ýyly duýgy bile garamajak? Agam, Maral nätanyşyň ýüzüne gönüläp garady. Men kimi alkyşlamaly? Kim üçin Hudaýdan uzak ömür dilemeli? Ata Mäneli agras dillendi. Alkyş özüne ýol tapar. Ýöne sen bu gelşiksiz wakany hiç kime aýtmagyn. Ýerliksiz şübhe dörär. Seni kemsider. Ýerliksiz şübhe? Maral bu sözleriň aýylganç manysyna birbada düşünmedi. Ataň ýüzüne çiňerilip garady. Emma dura-bara o jümläň eýmenç manysy gyzyň aňyna ýetdi. Dogrusy onuň depesinden mähnet daş bolup indi. Syrdam durkuny sarsdyrdy. Maral namys astynda galmandygyna ýürekden şükür edýärdi. Begenjiniň, şatlygynyň çägi ýokdy. Onuň göwnüne Ata Mäneli diňe bir Merdany agdaryp urmandy. Ol baý oglunyň gowuşgynsyz göwresi bilen birlikde gyzyň başyndan inäýjek ähli masgaraçylygy-da gara ýere garan ýalydy. Şonuň üçinem özüne şübhe gözi bilen garalar diýip, ol küýüne-de getirmändi. Gyz buýsanç bilen, höwes bile dem alýardy. Indi seredip otursa, bu günki ýeňşiň güneş tarapy-da, kölege tarapam bar eken. Merdan jeňňelde guma garylyp, masgara bolandan soň Maralyň gözüne görnüp bilmez. Ol bardy-geldi öz gedem gylygyny, çensiz-çäksiz buýsanjyny owsarlap, Maraly täzeden söz gataýanda-da, gyz indi gabaklaryny süzüp dymmaz. Onuň Merdanyna gözi eglenmez, ony ýazgarar, ýaňsylar, baý oglunyň edenli-gaýratly ýigitdigine hiç haçan ynanmaz. Bi gedem jahylyň içinden-bagryndan ok bolup geçer. Ol ar almagyň ugruna çykar. Hoşamaý söz bilen, altyn-kümüş bilen maksadyna ýol açyp bilmese, şyltak atar. Gyzy töhmet oduna çirkizer. Ol, Men ter gül soldurdym diýip döşüne kakmakdan utanmaz. Namysy depelenen. Bu sözler, hakykatdanam. kemsider, hupbat ýaman ýuwutdyrar. Gyz perişde ýaly päkligine galypmy, ýa-da haýa-şerimden geçipmi, hiç kim seljermez. Ot bolmasa tütün çykmaz diýerler. Bu sözlerde ýürek-bagryňy daglaýan howur bar, nälet bar. Olarda tükeniksiz ezýet bar. Töhmet bolsa, otly köýnekdir. Ol ataşsyz tutaşar. Bedähet gylykly adamlaryň kemsitmelerinden, ýaňzytmalaryndan tutaşar. Töhmet odunyň söneri bolmaz. Üstüňe minaraň galasy ýaly abanyp gelýän şübheden-şyltakdan nädip sowuljak? Bu sorag Maralyň beýnisine-de, ýüregine-de çyndan agram salýardy. Şum habar betbagtçylyga uçran adamdan mydama öňde gezýär. Ol ganatly guş ýaly uçýar, onuň menzili, gonary ýok. Ol kän bir salym geçmänkä pälwanyň gulagyna-da iler. Ony sarsdyrar, ýüregini bular. Ýürek bulansa göwün daglanar. Ýigidiň gyza hyrydar garan gözlerinden howur, höwes öçer. Şol howur, şol höwes bilen Maralyň umydy-da öçer. Wah, pälwanyň şum habara gulak germejegine gözi ýetsedi. Maral onda nähili hupbat ýuwutmaly bolsa-da ýüzüni sypmazdy, ýuwdardy. Emma gyzda beýle ynam ýokdy. Umyt uçgunlary yzly-yzyna öçýärdi. Maral bolsa ýanýardy, jöwlan urýardy. Onuň akyl-huşy ýerinde bolsa-da, göwresinde kuwwat ýokdy. Ädimini götermäge mejaly ýetmedi. Ata Mäneli Maralyň gursagyna agram salýan derdi, gaýgy-ünjüni syzdy. Gyz ertirki günden gorkýardy. Neneň gorkmajak? Ýaňy açylan gunça, ýaraşykly kamat, perişde ýaly päklik, juwan ýüregi gozgalaňa salan yssy duýgy, gyzgyn mähir. Töhmet ody bulaň baryny bir derde sürüşdirdi. Elhenç ot tutaşdy. Maralyň ýitirjek zady sanardan kändi. Iň bärkisi ömrüň manysy, arzysy gaçjakdy. Ýöne gyz wagtyndan öň umytdan el üzýän-ä däldir-dä. Ata Mäneli aýgytly gepledi. Sen dogan, hasrata gark bolup durma. Öz diliňe berk bolsaň, bünäkes artykmaç ýaňramaz. Men oň diline gulp uraryn. Maral dogrusy, öz üstüne abanan masgaraçylyk beýle aňsat sowular gitmeýärdi. Şonuň üçin bolsa-da bolar, Ata Mäneliniň aýdan sözleri oňa hälki bir sypaýyçylyk bolup göründi. Men oň diline gulp uraryn. Hojamyrat baýyň ýeke oglunyň öňüni kesmek, diline gulp urmak başartjak zatmy? Igençli ses Maralyň gulagyna gazap geçdi. Merdany atdan agdarmaga gaýrat çatan adam oňa dilinem dişledip biler. Maral ýeňillik bile dem aldy. Belki şeýle bolsun-da. Şu umyda gaplanan Maral birneme köşeşdi. Günüň aşaklap barýanyny görende bolsa tijendi. Ýerde ýatan paltasyny garbap aldy. Siz bu gün dogan ornuny tutduňyz. Döş berip meň namysymy goradyňyz. Maral Ata Mänelä minnetdarlyk bile garady. Biziň öýümiz obaň gündogar çetindedir. Erkiniň öýi hany diýseňiz, uly-kiçi görkezer baryň. Ejem ýüzüni sypmaz. Siz oňa ikinji ogul bolarsyňyz. Ata Mäneli kanagatly gepledi. Nesibämizde bolsa bararys. Ata oba tarap ganatly ýaly uçup barýan gyzy synlap durşuna, göwünhoşluk bile ýylgyrdy. Gaçgaga seýrek duşýan bagt gülüp bakypdy. Ýene sanlyja salymdan, gyz özüni ejesiniň goltugyna atar, başyndan inen apaty ýanyp-bişip gürrüň berer. Öz halasgärini uzakdan alkyşlar. Gyzynyň başynda gopan harasady bilende, garyp enäň ini dyglap gider, ýüregi alawlap ýanar. Dünýäniň ähli betbagtçylygy öz başyndan inen ýaly ahy-nala çeker. Soňam Hudaýyň garaşyk edendigine, namys ara galmandygyna şükür eder. Ejize söýget, naçara arkadag bolan gerçek alkyşlar. Enäň alkyşy ganat baglar, öýden öýe, obadan oba uçar. Ata söýget bolar, ony arşa çykarar. Il-gün onuň namys üçin ata çykandygyna ynanar. Hany onsoň, oňa ganhor diýmäge kimiň dili barar? Ata Mäneliň ýüregi buýsançdurdy. Merdan esli wagt huşsuz ýatansoň gözüni açdy. Ol ilki bilen asmanyň garalyp barýan aýtymyny gördi. Soňra jeňňeliň ýakymsyz güwwüldisini eşitdi. Golaýda at hokrandy. Kimdir biri onuň üstüne abandy. Merdan nätanyş adamy görende äme-säme boldy. Iki elini ýere diräp aýak üstüne galdy. Ysgynsyz sandyraýan elleri bilen döşüni, eginlerini barlady, agzyny-burnuna süpürdi. Döwülen-ýenjilen ýeri ýokdy. Emma döşi, dyzlary yza tartyp durdy. Maňlaýyndan kütek agyry gitdigiçe ýitelýärdi. Oňa ynjalmaga, özüni dürsemäge maý bermeýärdi. Merdan gabaklaryny kynlyk bile galdyryp, gabat garşyndaky nätanyş pyýadany täzeden synlady. Nätanyş kelte boýludy. Emma guýlan kenek ýaly dykyzdy. Onda ýoňsuz tebigy güýjüň bardygy görnüp durdy. Çykym-çykym bolup duran bedeniň bolelin tikilen köýneginiň aşagyndan mese-mälim bildirýärdi. Merdany eýmendiren zat diňe bir nätanyşyň berdaşly göwresi däldi. Onuň bürgüdiňki ýaly ýiti, sowuk nazary agras ýüzüni has-da gazaplandyrýardy. Merdan esli wagt alasarmyk ýagdaýda oýurganyp durdy-da, ýöwsel seslendi. Salowmaleýkim! Nätanyş sowuk ýylgyrdy. Men, men, Merdan kepäp duran dodaklaryny ýalady. Men Mejnun däl, men Merdan, Hojamyrat baýyň ogly. Merdan? Hawa, Merdan, Merdan baý diýseňem bolar. Ýok, sen Merdan däl. Mäneliň sesi goýaldy. Mert adam ejize, naçara zorluk etmez. Merdan şarpyk degen ýaly tisgindi. Ol heniz adam oglundan beýle kemsidiji sözleri eşitmändi. Ol Ata Mänelä gazaply garady. Emma gaharyny şo sekuntda ýuwutdy. Nätanyş bilen egin deňläp, bil tutup bilmejegine oň gözi ýetip durdy. Meň gyza zorluk etmek netim ýokdy. Baý ogul näme üçindir, Ataň dolmuş ýüzüne göz gyýtagyny aýlady. Men ekerançylyga howlugyp barýardym. Baý ogly müýnli ýaly ýüzüni aşak saldy. Hyrçyny dişledi. Öz ejizligiňi boýun almak, haýsydyr bir gelmişegiň öňünde kiçelmek, sapalak atmak baý ogluna agyr degýärdi. Emma alaçsyzdy. Gedemlik satsa, eýgilik tapmajagyna gözi ýetikdi. Ata Mäneli Merdanyň çaňjaryp duran ýüzüne ötgür garady. Sen ýigit bilip goý, janyňdan irmedik bolsaň, ýaňky gyza bet niýet bile garama. Namarda ýarag çekmekde meň elim sandyraýan däldir. Seniň ykbalyň, ömrüň öz eliňde, öz diliňde. Ömrüňi uzaldasyň gelse, diliňi dişle. Bedähet gylygyňy örkle. Ataň hyrsyz keşbi, gazaply äheňi şübhelendirer ýere goýanokdy. Ol sözüni şemala sowurmaz. Merdanyň endamy sowuklaç jümsüldedi. Ilki agza, agzy, soňra bokurdagy tüýdük ýaly gurady. Onuň ýekeje söz aýtmaga-da dili öwrülmedi. Baýguly diňe sadalyk bilen baş egdi. Ata Mäneli, sakar doruň jylawyny jeňňeliň jümmüşine tarap burjak ýaly etdi-de, ýene saklandy. Gaşyny gaharly galdyrdy. Kakaňa aýt. Ar-namysyny ýerine salaryn diýse, meni şu jeňňelden gözläýsin. Ol ulumsylyk bilen ýylgyrdy. Maňa Ata Mäneli diýýärler. Mäneli Merdanyň jogabyna garaşmady. Bada-bat jeňňele sümüp gitdi. Sähelçe wagt mundan öň Merdan güýçli ýagyň öz başyndan sowulmagyny dileg edýärdi. Ondan sag-aman sypsa, dünýäsi täzelenäýjek ýalydy. Ata Mäneli eýýäm gözden ýitipdi. Emma Merdan henizem süňňüni tutup bilmän galpyldap durdy. Iň ýamanam, ol ruhdan düşüpdi. Gözüniň ody alnypdy. Tar ýaly çekilen damarlar gowşar ýaly, garjaşyk pikirler durlanyp, boljagy-geljegi ölçerer ýaly wagt, gurbat gerekdi. Häzir welin, onda özüni dürsäre-de mejaly ýok. Ol eli bilen üst-başyny kakyşdyryp, çar tarapyna galagoply seredip dur. Minaranyň gyzaryp görünýän harabaçylygynyň aňyrsynda Gün ýaşyp barýar. Garaňkylyga bürenip başlan jeňňel, onuň zeýli topragyndan göterilýän agras ys, gitdigiçe daralýan gözýetim, gyrymsy tokaýyň zaryn güwwüldisi, bularyň bary Merdanyň kalbyna eziji täsir etdi. Onuň göwnüne asmanyň ýüzüne duman örten ýalydy, tutukdy, ol hiç wagt ýagtylmajak, Aý-Günden şöhle almajak ýalydy. Merdan mejalsyz hassa ýaly, ysgynsyz dem aldy. Onuň kalbyna ýakymsyz bulançak duýgular gat-gat bolup çökýärdi. Ol bir howa bialaç oýurganyp durdy. Ahyrda häli-häzir kakasyna hiç zat aýtmazlygy ýüregine düwdi. Olam sebäpsiz ýere däldi. Hojamyrat Merdanyň gursagynda şir ýüreginiň urmaýanyny aňýardy. Özüniň ýeke-täk mirasdarynyň şeýle ýelýürekdigine ýanyp-bişýärdi. Baý öz-özüne-de igenýärdi. Ol ogluny özüniň ýowuz durmuş ýodasyna ugrukdyrmandy. Merdan zamanyň agyr urgularyny gerdenine çekmän, syzman bolupdy. Urdumşalykly durmuşy kenardan synlapdy. Onuň güýçli, birehim tolkunlarynda ýüzmändi. Bardy-geldi Hojamyradyň öz başynda köwsar uran harasatlaryň ýekejesi Merdanyň etrapynda gopaýsa, ýaş ýigit gowuşgynsyz bedenini tutup bilmez. Çüýrän ýaprak ýaly harasadyň badyna galgar gider. Bu pikir Hojamyrada agram salýardy, oýurgandyrýardy. Şeýle pursatlarda ol Merdany teýeneli söz bilen, gazaply nazar bilen dalaýardy. Belki, ýaş ýigidiň güýçli ýaga duşandygyny bilse, Hojamyradyň nazary-da, ýüregi-de ýumşar. Merdanyň töwekgelçilik etmäge bogny ysmady. Ol endamyndaky agyra zordan döz gelip atlandy. Ýaş ýigit gijäni öýlerinde geçirmegi ýüregine düwdi. Otuzynjy bap. Umytly garaşmakdan, ýakymly göwün ýüwürtmekden pürepür bir gün geçdi. Garyp owganlylar bagtyýardylar. Iki gün mundan öň dogduk mekana gaýtmak olar üçin elýetmez arzuwdy. Bu gün ol arzuw bagt guşy bolup olaryň depesine gondy. Bitakat ýüreklerine rahatlyk ýelgin bolup çaýyldy. Faýzynyň şöhlesi öçen gözlerine nur bolup çaýyldy. Goja indi agyr günüň dert-aladasyna gerdenine basdyran pukara Bagtgara meňzemeýärdi. Onuň ýarsan göwresine ýigitlik gujury täzeden inen ýalydy. Düýnden bäri uzak ýoluň aladasy bilen hysyrdap ýörse-de, teninde argynlyk duýmaýardy. Ol Ýagşygulyň oýuny ilkinji sapar görýän ýalydy. Synlap doýup bilmeýärdi. Gümmezekläp oturan gara öýler, garalyp ýatan köne ýatak, özüne bäş ýyl bäri tanyş bolan zatlardan täsin özgerişligi yzy-yzyna tapýardy. Doly erkegiň böwründäki penje-penje tüýler eýýäm düşen eken. Baýyň bolýan öýüniň durlugy tutuş täzelenen bolsa nätjek. Suwulnowanyň erňeginiň telim ýeri gädilipdir. Olaryň käbirinden çägäniň üstüne suw jorlanyp dur. Depäniň üstünde düýp tutan sazaklar mese-mälim ösüpdir, gürelipdir. Sarwar bir zada geň galdy. Ol kakasynyň agrasdygyny, az gepli adamdygyny bilýärdi. Häzir ol onuň soranjaňlygyna haýran galaýmalydy. Goja hemişe unuň, çaýyň kemterliginden zeýrenerdi. Egnindäki köýnegiň deriň şorundan, günüň howrundan ýaňa pide-pide bolup gidenliginden nalardy. Ol çölüň otunyň galyňlygy, ýukalygy bilen känbir gyzyklanmazdy. Guýyň oýunyň aladasy bilen dem alardy. Bu gün gelen goja çölüň gözlän örüsinde otuň galyňdygyny, ýukadygyny sorady. Sarwar otuň galyňlygyny aýdanda çaga ýaly begendi. Çopanyň sada, gazaply durmuşyndaky ähli zat onuň ünsüni magnit ýaly özüne çekdi. Täsin, ýakymly mana eýe boldy. Onuň güne ýanyp garalan dodaklaryndan hoşamaý ýylgyryş uzak wagtlap aýrylmaýardy. Dogduk mekana aşmak, onda ömür sürmek Faýza miýesser edermikä? Ejesiniň mazaryna baş egmek, jülgäniň sahawatly topragyna bagryny basmak, oňa yhlas siňdirmek, guşgursak bugdaý ekmek Sarwaryň bagtynda barmyka? Joşgunly derýalar gyňyr bolýar. Olar öz akjak hanasyny özleri saýlaýar. Durmuşam bir joşgunly derýa. Olam mydama adamyň göwün islegine görä akmaýar. Ataly-ogul ýuwaş-ýuwaşdan ýol şaýlaryny tutup başlapdylar. Sarwar kirli eginbaşlaryny ýuwdy. Faýzy öz köne çarygyny ýamady. Agşam oduň ýagtysyna hamyr ýugrup, nan bişirseler, onsoň baýyň gelerine garaşybermelidi. Emma wagt owganlaryň höwesiniň tersine hereket edýän ýalydy. Daň atanyny göräýmäge ýoňsuz wagt geçenem bolsa gün günorta-da bolmandy. Oglan aglar, dudany wagtynda bişer. Owganlylar bu nakylyň manysyna aňy paýhasy bile düşünýärdiler. Ýöne aňyň, akylyň ölçegini ýürek mydama kabul edip duranok. Belki ýüregi tiz-tizden sarsgyn almagy, oňa wagtyndan öň gan öýülmegi şoň üçindir. Çöl gyzan tamdyr ýaly, howur bilen dem alyp başlady. Emma çörli çopan gara bermeýärdi. Näme üçin ol şu wagta çenli suwa inmedikä diýip, Faýzy telim gezek Sarwardan sorady. Emma Sarwar gözli-başly jogap berip bilmeýärdi. Onuň özem ynjalykdan gaçypdy. Näbellilik agyr labyr bolup, ýaş ýigidiň kükregini basýardy. Pikirini jemlemäge, çen urmaga maý bermeýärdi. Ýöne oýlanmak, çen tutmak welin gerekdi. Sarwar çargyny geýip, guýynyň günorta tarapyndaky belent depäniň üstüne çykdy. Elini gözüne kölegeledip, sary salgyma bürenip ýatan çöle dykgatly seretdi. Emma hiç zat görmedi. Gözýetimde janly hereketiň nyşanam ýokdy. Sarwar gözüne ynanmaýan ýaly, bar ünsüni jemläp diňşirgendi. Ýöne gulagyna jaň sesi ilmedi. Kellesinde dürli pikirler at saldy. Olar biri-birinden gorkulydy, howatyrlydy. Pälwan häzir niredekä? Çörli agaň jany sagmyka? Ýa-da, olar bir betbagtçylyga uçraýdylarmyka? Howatyrly soraglaryň hemmesi jogapsyz galýardy. Ýöne olaryň her biri ýaş ýigidiň ýüregine agram salýardy. Syr ýumagy duýdansyz çüşlendi. Ýagşyguldan at gaýtarym gündogarda ýerleşýän Gannar guýusynda batrakçylyk edýän ýaş ýigit gar dere batyp geldi. Ony Çörli çopan iberen eken. Batrak Çörliniň Gannardan suwa inendigini, owlak-guzy seçilýänçä örüsini täzeländigini aýtdy. Hojamyradyň emri şeýlemiş. Faýzy Çörli çopanyň saglyk-salamatyny eşiderin öýtmedik bolarly. Ýaş batyragyň habary ony çäksiz begendirdi. Gojanyň kiriş ýaly çekilen damar duýgulary bada-bat gowşady, göwrümi giňäp, dünýäsi täzelenen dek boldy. Ol ylgap baryp ýaş ýigit bilen gaýta-gaýta görüşdi. Onuň goşa golundan tutdy, öýe çagyrdy, gyzgyn çaý mürähet etdi. Ýaş ýigit gojanyň mürähedinden sypaýyçylyk bilen ýüz dönderdi. Guýynyň suwundan meşigini dolduryp, yzyna howlukdy. Faýz ony saklajak bolmady. Batragyň erkin oturyp-turmaga ýagdaýynyň ýokdugyny ol adamdan soramaly däldi. Faýzy myhmany ak ýürek bilen ýola saldy. Dogan, ýol söküp gelipsiň. Doganymyzyň saglyk-salamyny getiripsiň. Taňry ýalkasyn. Hernä görjegiň ýagşy bolsun. Faýzy kepän dodaklaryny ýalap ýuwdundy. Senem dogan biziň sargydymyzy çörlä ýetir. Biz baýdan rugsat aldyk. Birigün Owgana tarap ýola düşjek. Çörli biynjalyk bolmasyn, biz saglyk bolsa, özümiz oň goşuna bararys. Bir gije Taňry myhmany bolarys. Goý ol artykmaç pikir edip özüne ezýet bermesin. Myhman hoşlaşyp ýola düşdi. Faýzy hoşallyk bile dem aldy. Çörlini ýürekden alkyşlady. Hemme adamyň ýüregi seňki ýaly päk, seňki ýaly wepaly ynsanperwer bolsa bolmaýarmy? Onda ynsanyň durmuşyndan ähti ýalanlyk, gabahatçylyk göterilerdi. Ýaz bilen tomsuň sepgidinde örüni täzelemek çarwalaryň durmuşyndaky adaty zerurlykdy. Çopançylyk senedine ýetik adamlar guzuly goýunlary düzräk, sazak seliniň seýregräk ýerine bakardy. Tekiz ýerde uklap galan guzy uzakdan görünýärdi. Şonuň üçinem Hojamyradyň çörlüni gandara duýdansyz geçirmegi owganlylary kän bir geňirgendirmedi. Howdan entek suwdan dolmandy. Ýene azyndan 50-60 gowany agdarmalydy. Faýzy myhmany ugradyp, Sarwara ýüzlendi. Sarwar jan! Näme, kaka? Balam, howdan dolduraly. Kaka, guýudan suwlajak süri ýok. Agyz suwuna-da howdandaky suw ýeterlik ahyryn. Ýok, balam. Howdany doldurmak biziň borjumyz. Borjuny amal eden adam ynsabynyň öňünde ezýet çekmez. Sarwar göwünsiz seslendi. Doldurmaly bolsa, dolduraýarys. Sarwar doly erkegi urgana goşmaga ugrady. Merdan oba tarapdan geldi. Jokramasydy. Batgyn ýoldan ýaňa derlän, ysgyndan gaçan at göwünsiz ädim urýardy. Howa ösgünsiz bolansoň, atyň aýagynyň aşagyndan göterilýän tozan ondan ozup bilmeýärdi. Ol ak perde ýaly dik ýokaryk galyp, atyň bykynlaryna, Merdanyň ädikli aýagyna çökýärdi. At ýygy-ýygydan kellesini silkeýär, pyşgyrýar. Onuň salparan gulaklarynyň töwereginde bolsa çirkeýler irginsiz jiňňilleýär. Merdan howdanyň başynda saklandy. Ol suwa tarap dyzan atyny gowa goýbermedi. Onuň jylawyny dözümli silkedi. Ýaş ýigidiň keşbinde düýnki jeňňeldäki ezýet-sütemiň yzy mese-mälim bildirip durdy. Ýüzi uruw-köçükdi. Küti dodaklarynda gan-pet ýokdy. Olar ýaryk-ýarykdy. Merdan howdanyň heniz dolmandygyny görüp, Faýza çiňerilip seretdi. Azgyrylyp gepledi. Näme howdany suwdan doldurmansyňyz? Mallary suwsuz gyrmak niýetiňiz barmy? Ýa-da siz haram çörekden lezzet alýaňyzmy? Merdanyň teýeneli sözlerini eşidende Sarwaryň damarlaryndan ot ýörän dek boldy. Ol awuny towusjak bars ýaly düýrükdi. Baryp baý oglunyň ýakasyndan tutmaga küýlendi. Emma kakasyndan öňe düşmäge ejap etdi. Özüne zor salyp saklandy. Baý oglunyň gedem häsiýeti, yzgytsyz sözleri Faýzeniň ýüregine-de tyg bolup sanjyldy. Garyp owganly durmuşyň süýjüsinden ajysyny köp dadypdy. Ol ynsanyň ýerliksiz ýere ryswa edilýändigindenem indi görmeli däldi. Şonda-da ezýet-sütem gojanyň ýüregine her gezek agram salýardy. Ol her gezek örtenýärdi. Her gezek oňa ýaşaýyş manysyz, ynsan gadyrsyz bolup görünýärdi. Emma goja gaharyny, öýke-kinesini gorjap oturmazdy. Gahar bilen, öýke-kine bilen çigşen düwünleri çözüp bolmajagyny ol oňat bilýärdi. Öz üstüne dyzmaç sürünen adama ýagdaý pespällik, sabyr-kanagat bilen düşündiljek bolup çalşardy. Ol bu gezegem öz ýörelgesine eýerdi, hoşamaý seslendi. Merdanbaý, Çörli çopan bu gün gandardan suwlady. Biz ondan howdany salkyn aransoň dolduraýaly diýdik. Gap sesiňi haramgul! Merdan gojaň üstüne kükredi. Sen haçandan bäri erkin oturyp durýaň? Ýa-da hakyna tutma gullugyňy unutdyňmy? Faýzy ýene sabyr-takat elden bermedi. Baý oglunyň ýerliksiz gazabyny giň göwrümlilik bilen ýeňerin öýtdi. Emma goja öz çakynda ýalňyşypdy. Merdan pespällige, giň göwrümlilige gadyr goýjak, pähimli söze gulak gerjek adam däldi. Örüsi dar, nazary kütek ýigit gojanyň ýumşak äheňini ejizligiň nyşany saýdy. Täzeden örüz aldy. Näme pisiňi aşyryp dursuň? Ýa-da sen ynsan diline düşüneňokmy? Hany ugra-da suwuňy çek. Baý, suw çekmeli bolsa häzir çekeris. Faýzy bu gezek Merdanyň hyrsy ýüzüne gönüläp garady. Ýöne beýle gödeklik nämä gerek? Bizem özüň ýaly Taňryň bendesi ahyryn. Kaka! Sarwar gahar-gazapdan ýaňa tolgunyp gepledi. Sen nämä özüňi kiçeldýäň? Näme? Hü, özüňi kiçeldýäň? Merdan gahar-gazapdan ýaňa gany gaçan ýüzüni Sarwara tarap öwrüp, heňkirdi. Näkes gully säni. O kiçelmän kim kiçelsin? Aýak astyndaky palçyga, eýsem, beýiklik ýaraşarmy? Merdan atynyň böwrüni depdi-de, Sarwaryň alkymyna dykylyp bardy. Emma batrak yza çekilmedi. Onuň gaýy dek sarsman direnip durmagy, Merdanyň ganyny öňküdenem beter gaýnatdy. Ol aýaklaryna agram salyp, öňňä galdy-da, ilki Sarwaryň, soňra Faýzynyň ýagyrnysyna gamçy bilen şawlady. Dürre gamçy şuwlap howany kesende, Faýzy kirpi ýaly ýygryldy. Ýöne urgudan sowulmady. Gamçy onuň ýagyrnysyny ot bolup daglady. Goja güýçli urga tap getirmedi. Ürgün çägäň üstüne ýüzünligine ýazyldy. Merdan ikinji gezek gamçysyny göterdi, emma bu gezek gamçy howada doňup galdy. Sarwar baý ogluny eýeriň üstünden güýç bilen sowrup aldy-da, çägäň üstüne agdaryp urdy. Merdanyň iki pilçesi gyzgyn çägä düsdürildi. Ol keltejik iňledi-de, aýak üstüne galmaga synanyşdy. Ýöne haýdan-haý galmaga maý bolmady. Sarwar ony aýagy bilen depip gaýtadan ýere ýazdy. Merdanyň gözi garaňkyrady. Ol zaryn iňledi. Emma Sarwar yza çekilmedi. Batrak gahar-gazaba huşuny aldyran ýalydy. Gitdigiçe depgisini güýçlendirýärdi. Hernä Faýzy ýatan ýerinden nadyllyk bile gygyrdy. Sarwar! Ýatan urmak rüstemlik, mertlik däldir. Çekil! Ynsanlyk mertebäň depelenip, namys tolkunynda gahar joşanda paýhasa-da, belent göwünlige-de ýer galmaz eken. Sarwaryň kalbynda namys ody alawlap ýandy. Eger Faýzy gaýtadan azmly gygyrmadyk bolsa, Merdanyň ömür tanapy ýatan ýerine kertilerdi. Faýzy iki elini ýere diräp, aýak üstüne galdy. Ýeňi bile agzyny-burnuny süpürip, ýigrenç seslendi. Adam gahary huşuny aldyranda, onuň wagşy haýwandan tapawudy bolmaz. Ynsan gaharda-da, hasratda-da ynsan bolmalydyr. Kaka! Sargy haşlap gepledi. Wagşy ynsanyýetçilige, belent göwünlige gadyr goýmaz. Ol ýarar, awuly penjesi bilen ýüregiňi paralar. Senem depelemek kemini goýmadyň. O meni ilki ýaralady. Awuly dili bilen ýaralady. Sarwaryň dolmuş ýüzünde ot bilen howra ösdi. Meň ýagyrnymdan gamçynyň awusy eýýäm öçdi. Ýöne oň dili bilen salan ýarasynyň awusy weli ömür öçmez. Faýzy ogluny nägilelik bile garap, Merdanyň başujagyna çökdi. Merdan baý, hany, baý, gözüňi aç-da dikel. Merdandan ses-üýn çykmady. Faýzy uludan bir demini aldy. Balam, gahara huşuňy aldyrypsyň-da. Ynha indi özüni bilmän ýatyr. Jögülik edýändir, peder nälet. Sarwar Merdanyň üstüne täzeden abandy. Git, git! Faýzy iki elini daldalap, Sarwary yza serpikdirdi. Soňra Merdanyň çägäniň üstünde ýatan elini öz aýasyna aldy. Merdan baý, hany gözüňi aç. Suw içseň, sowuk suw getirip bereýin. Seslen ahyryn. Merdan seslenmedi. Gojanyň sözlerini aýyl-saýyl eşidip ýatsa-da seslenmedi. Ol seslenäýse turaýsa, Sarwaryň gazabyna täzeden duçar bolaryn öýdüp gorkýardy. Faýzy Merdanyň ruhsuz ýüzüne naýynjar bir nazar bilen garap başyny ýaýkady. Onuň gansyz dodaklary titrän ýaly boldy. Sarwar kakasynyň takatyny ýitirendigini duýdy. Ol howdanyň başyndaky köne bedräni suwdan dolduryp geldi-de, ondan goşawujy bilen Merdanyň ýüzüne depdi. Sowuk suw baý ogluny bialaç tisgindirdi. Ol hasyrdap, ör boýuna galdy. Jynssyz gygyrdy. Ýok boluň! Ýok boluň! Eliňizi batyrsaňyz, kakama aýdaryn, o siziň damagyňyzy çalar! Sarwar öz çakynyň dogry bolup çykandygyny aňdy. Baý ogul huşuny ýitirmändir. Güýjüniň asgyndygyny bilip, al salypdyr. Owganly ýigit kakasyna tarap manyly garady. Onuň göreji, Ynha gördüňmi? Sen nähak ýerden alada galypsyň diýýärdi. Faýzy oglunyň manyly garaýşyny görmedi. Onuň iki gözi Merdandady. Baý ogluny tanaýmak kyndy. Onuň bollumly göwresi eräp, kiçelen ýalydy. Faýzynyň ejizlän ýigidiň halyny sorasy, göwünlik beresi geldi. Emma Merdanyň şepagatly söze gadyr goýmajagyna, goýjagyna ynamy ýokdy. Goja şonda-da saklanyp bilmedi. Baý ogluna ýumşak nazar bile garady. Merdan baý, iki goç häli-şindi darkaş gurýandyr. Ýöne biri-birekden kine saklaýan däldir. Bir ýapyň ýüzüni otlap, bir nowadan suwlaýandyrlar. Senem baý, ýüňi ýeten goç, Sarwardan kine edip öýkeläp ýörme. Merdan ses-üýnüni çykarmady. Faýza alarylyp-alarylyp seretdi-de atlandy. Baý oglunyň ýagyşdan ýamanan dil ýarman gitmegi, gojanyň nerahat ýüregine dowul saldy. Gedem ýigidiň dymmagy sözden, haýbatdan ýowuzdy. Ol umyt köprüsini ýumurýardy. Faýzy gyzan çägäniň üstünde agraslyk bilen gurnaşdy. Berk oýlanmaly, ertirki ýüz beräýjek wakalara nazar salmaly wagt gelipdi. Emma pikirler garyşypdy. Olaryň hemmesem gojanyň argyn beýnisini labyryna atýardy. Özünem, onuň bar oý-pikiri Hojamyrada tarap uçýardy. Indi gojanyň ertirki güne umydy-da, ykbaly-da baýa baglydy. Merdanyň gara ýere garylmagy onuň ýüregini çişirer. Buýsanç damaryny gysar. Ol özünden başga-da mertebe, göwün bardyr öýtmez, gazaply çaknyşyga özüçe reňk berer. Şensiz, serhetsiz buýsanjynyň emri bilen iş görer. Ar almagyň, namysyny ýerine salmagyň ýoluny gözlär. Gaýgynyň kalbyna gara bulut gat-gat bolup çökdi. Gaýgy, howatyrly oýlanma, umytdan düşmek. Pikir öwürdügiçe onuň beýnisi bulaşdy. Göwrümi gysyldy, süňňi gowşady. Nerahat pikirler bolsa tolkun bolup inip durdy. Gün dik asmana galdy. Çöp-çalamyň kölegesi ýitdi. Tebigat garyp owganlar bilen bile örtenýän, bile howur alýan ýalydy. Bir görseň ýalyn pürkýärdi. Bir görseňem çaty-çytalyp, ürgün çägäni al-asmana sowurýardy. Daş-töwerekde özüniň açyk reňki, ter pudagy bilen göz guwandyrjak zat ýokdy. Ösümlik bary çürüşip otyrdy. Faýzy garşysyndaky depäniň bilinde oturan Sadagy içki höwes bilen synlapdy. Kuwwatly gitdi. Hasrat bilen içini gepletdi. Eý, Taňrym! Seniň ýaradan dünýäňde baky zat ýok oguşýa. Diňe ynsan ötegçimikä öýderdik. Asyl bakylyk ösümlige-de berilmän eken. Faýzy bäş ýyl mundan öň töweregine saýa salyp oturan Sadaga ser saldy. Onuň birden ýüregi jigläp, Sadak tala toraňňa bäs edýärdi. Ýogyn merdem şahalaryny çar tarapa uzadyp, alysdan howalanyp görünýärdi. Ýel tursun, tupan gopsun, Sadak sarsmazdy. Gyşyň aňzagynda-da, tomsuň jöwzasynda-da onuň ýaýbaň eginleri gysylmazdy. Adam bary oňa bakylygyň, güýç-kuwwatyň, çensiz-çäksiz çydamlylygyň nyşany hökmünde guwanardy. Bu gün bolsa, Sadak ömür şeýle şaha ýaýmadyk. Gaý-tupana döş germedik ýalydy. Merdemsi şahadan sagdynja gögümtil pürden aýrylypdyr. Onda öňki boý öňki syna-da galmandyr. Onuň gara ýere siňip başlan degresi ýan berip çüýräpdir, garalypdyr. Belent başy jowurlan, teninden ýaşaýşyň ähli alamaty göterilen Sazak häzir iki aýagyny göre sokan adama meňzeýärdi. Faýzeliň ýüregini jigleden hem Sazagyň jansyz, hereketsiz tenidi. O ten ölüdi. Ýylysy giden jeset ýaly sowukdy. Faýzi ömrüni paýawlan Sazakdan nazaryny howlukmaç sowdy. Emma onuň ýüregindäki sowuklaç jigirli welin galmady. Faýzy birki gezek ýerinden turmaga synanyşdy. Emma hut şol gerdenine dag çöken ýalydy. Gymyldamaga mejaly çatmady. Gojanyň ozaldanam arryk solgun ýüzüniň ruhy öçdi. Ol gabaklaryny galdyryp, Sarwara nadyrlyk bile garady. Agras gepledi. Biz ozalam durmuşda döwi pes adamlardyk. Goja uludan bir demini alyp dymdy. Ýöne Sarwar kakasynyň nämä üm atýanyna düşündi. Kaka, Sarwar janygyp gepledi. Men-ä saňa düşünýän däldirin. Bir näkes-ä kebzäňde gamyş oýnatmaly. Senem döwüm pes diýip baş egmeli. Namysyňy ýuwutmaly. Şeýlemi? Faýzy ynjy gatyşykly bir duýgy bilen seslendi. Goranmak, käte azm urmakdanam, zor salmakdanam müň paý abraýlydyr. Aýdaly gamçydan goranyp gutuldyň-da. Sarwar kakasynyň ýüzüne dikanlap garady. Namys ezýetinden goranyp gutulyp bolarmyka? Faýzy sesini çykarmady. Sarwar dowam etdi. Men şu gün bir hakykata göz ýetirdim. Gylyjy gylyç bilen syndyrmaly. Mertebäňi güýç bilen, gaýrat bilen goramaly. Saňa taýak göteren adamyň depesinden taýak indermeli. Sarwar kakasynyň golyna baryp, onuň egnine elini goýdy. Kaka, hany hudaýlygyňy aýt. Merdan näme üçin zäherini pürkmän gitdi? Oň gedem gylygynyň, bedähet endiginiň öňüni näme kesdi? Seň goşamaý sözüňmi ýa-da meň ýumrugym? Onyň-a dogry, balam. Faýzy delil bilen gabalan adam dek yzly-yzyna başyny atdy. Hoş söz bilen duşmany serpikdirip bolmaz. Men muňa pähim-paýhasym bile düşünýän, ýöne ýüregim welin seň şu günki gaýrata galmagyň oňlanok. O bir ýuwdundy-da dowam etdi. Sen kakaňy geňleme, oglum. Owgana dolanmagy ýüregimize düwelimiz bäri bir hili gagal ýaýdanjaň adama döndüm duruberdim. Ugursyz zada yrym etdim. Howsala düşüp ýörün. Faýzy demine aram berip, kepän dodaklaryny ýalady. Pessaý dowam etdi. Düýn sähetli gündi. Menem yrym etdim. Owgana tarap otuz-kyrk ädim ätdim. Faýzy gündogara tarap elini uzatdy. Ha, depäň deňine baranymda, doňup galdym. Meň öňümde bir jübüt ýylan biri-birine çolaşyp ýatyrdy. Gorkudan, howsaladan ýaňa meň maňlaýyma der indi. Faýzy Sarwara garap, ajymtyk ýylgyrdy. Ömrümi dagda, çölde geçirdim. Gaplaň bile ýüzbe-ýüz durdum, tisginmedim. Ýogynlygy adamyň uýlugy ýaly ýylanyň guýrugyna basdym. Şonda-da sowuk der maňlaýyma inmändi. Düýn bolsa, iki sany gömülgeniň çolaşyp ýatanyny göremde, howsala düşdüm oturyberdim. Gijesi bile ynjalmadym. Kellämi ýassyga goýdugym, şo iki ýylan çyrpynyşyp üstüme abanyşyp gelýär. Kellämi ýassykdan göterenimi duýman galýan. Ýene Hudaýy çagyrýan, doga okaýan. Ýöne ýüregimden ezýet beriji howsala gitmedi. Faýz ahmyr bilen başyny ýaýkady. Adam garradygyça ejizlär eken, yrymçy bolar eken. Ýogsam Merdanyň gamçysyny aýlajakdygyny hakyt aňdym. Emma urgudan sowuljak bolmadym. Göwnüme gamçynyň yzasyna döz gelsem, dogduk mekana tarap ak ýoly nesip edäýjek ýaly boldy durdy. Arman, şu günki umydym gursagymda garrajyga meňzeýär. Seň şu günki seresapsyzlygyň bizi çykgynsyz güne salarmyka diýip gorkýan. Sarwaryň gyzan gany henizem sowamandy. Ýüregi henizem örüşli urýardy. Ol bogazyna agram salanyny duýman galdy. Kaka, başym dik bolsa, öz depämde taýak oýnatman. Wah, balam. Faýza sabyr-takaty elden bermejek bolup çalyşdy. Şu günki sütemi owgan topragynda gören bolsak, onda men seniň synyňdan çekmezdim. Gujuryňa-gaýratyňa guwanardym. Ene toprakda ýapyşmaga, şaha söýenmäge söýgi tapylardy. Bu uç-gyraksyz çölde welin biz ýalňyz. Faýzy ogluna göwnüçökgünlik bile garady. Türkmenler aýtmyşlaýyn, ýekäň çaňy çykmaz. Biz ýeke. Faýzynyň sözleri Sarwaryň ýüregini daglap geçdi. Onuň öňünde ýowuz hakykat açdy. Olar ýagty ýalançyda ýekedi, ýalňyzdy. Olaryň aýagynyň aşagyndaky topragam ýat. Kimden haraý gözlejek? Hany pähim-paýhasly Çörli? Iner dek güýçli pälwan nirde? Olar gapdalynda direnişip duranlarynda, Merdan beýle gödeklik bilen labyr atmaz atmazdy. Häzir ýürekdeş, mährem adamlar uzakda. Abanyp gelen howpy özüň gaýtarmalydy. Nädip gaýtarjak? Bu soraga ataly-ogluň berýän jogaby çapraz düşýärdi. Faýzy asmandan ýeke-täk Taňrydan umydygärdi. Ol, Hudaý rehim-şepagatyndan kesmedik bolsa, Hojamyradyň kitüwli ýüregini ýumşadar diýýärdi. Sarwaryň ýüregi öçli urýardy. Men ýalňyz diýip, näkesiň öňünde dyza çökäýmeli bolarmy? diýip, ýaş ýigit janykýardy. Asla dyza çökeniň bilen Hojamyradyň gazaby ýumşarmyka? Ýok, goýnuň gözýaş dökeni bilen möjegiň gylygy, neti üýtgemez. Sarwar göwnüni bire baglady. Başyny aýgytly galdyrdy. Emma dil ýarmaga ýetişmedi. Faýda öňürtdi. Balam, sen köşeş. Gojaň sesi mese-mälim ýumşady. Gahar-gazabyňa basalyk ber. Baýyň elinde biziň bäş ýyllyk daban azabymyz ýatyr. Jeň ody tutaşsa, iki aradaky ylalaşyk köprüsi ýanar. Faýzyň ýüzi hasam ümürlendi. Bagtyň işläp, gara başyňy aman saklaýaňda-da, daban azabyň ýele sowurlar. Faýzy kynlyk bile ýuwdundy. Dogduk mekana elimiz boş baralygymyz ýokdur. Mälik meň elime gandal urar. Senem gapysynda gul eder. Sarwar sarsgyn gepledi. Kaka! Men daban-azabymy köýdürmen. Baýdan gaňryp alaryn. Gaňryp alaryn? Faýzy ogluna içki geňirgenme bilen seretdi. Nädip gaňryp aljak? Çölüň jümmüşinde Hojamyradyň otlap-suwlap ýören sürüsi gyt däl. Amatyna garan adam ondan bir bölek serhediň aňyrsyna geçirip biler. Ýok, ýok, Faýz iki elini daldalady. Men pygamber ýaşyny ynsabyma çirk getirmän ýaşadym. Aç boldum, bil bükdüm, depelendim. Emma ynsabymy hapalamadym. Indem ynsap ezýetini çekmäýin. Kaka, biz dabyn azabymyzy alýas ahyryn. Ýok, o işi meň ynsabym götermez. Kaka, seň ynsabyň päk bolany bilen dünýäden biynsapçylyk göterilmez. Sarwar iç-içine sygmaýan ýaly haşlap dem aldy. Biz zor etsek baýyň sürüsinden hakymyzy alarys. Balam, sen ataňa nähak igenýäň. Faýza bir sellem sakgalyny dyrmalap oturdy. Soňra ynamly gepledi. Owganyň düzlerinde, türkmeniň çölünde ynsaplydan biynsabyň köpdügini bilýän. Ýöne bir adam ynsabyny hapalaman ýaşasa, biynsap işiň sany artmaz. Gabahat zamanada bir-de guwanmaz şo zat däl. Gör-dä, kaka, Sarwar höwessiz dillendi. Ýöne soňky tüýkülik sakyl edýän däldir. Faýzy oglunyň nadyllygyny duýmadyga saldy. Öz emrini çürt-kesik mälim etdi. Biz Hojamyrat bilen jeň meýdanyna girmeris. Goja iki elini diräp ýerinden turdy. Baý gelse biz oňa mertebesine laýyk töwella tagsyr ederis. Belki men ertir Çörli çopanyň ýanyna giderin. Hojamyrat goja çopanyň gadyr-gymmatyny bilýär. Hudaý halasa baý oň sözüni ýykmaz. Gojaň emri Sarwaryň ýüregine agyr täsir etdi. Ol dartgynly gepledi. Eger baý, Çörli aganyň hatyrasyny görmese, onda näderis? Taňry keremdir, öz bendesini merhemetinden kesmez. Namys ugrundaky jeňde boýny asgynlyk galkan bolarmyka? Bu sorag Sarwaryň diliniň ujunda irginsiz pyrlandy. Emma ýaş ýigit özüne zor salyp saklandy. Kakasy öz atalyk emrini eýýäm mälim edipdi. Otuz birinji bap. Gün öýleden aganda Merdan özüni gandar atdy. Jukrama yssy, ýetiş howa oňa hupbat ýaman beripdi. Çuň gollaryň içine öwüsgin aralaşmaýardy. Atyň toýnaklarynyň zarbyna göterilýän çaň-tozan Merdanyň töweregini gabsap ony ýygy-ýygydan demikdirýärdi. Teşnelik oňa hemme zatdan beter ezýet berýärdi. Agzynda joýa-joýa bolup ýarylan dodagyny öllemäge-de nem ýokdy. Her gezek ýuwdunjak bolanda, onuň göz öňünde Ýagşygulyň suwly howdany tolkun atýardy. Bedähet gylyk ony howdanyň şypaly suwundan, Garybyň salkyn serginliginiň sarpasyndan mahrum edipdi. Ol aýylganç bir apy-tupanyň ýerden göterilip, gaýdyryp goýberen çüýrük ýapragy ýaly kä okdurylyp, käte maýdalna yranyp, gandaryň oýuna gelip düşdi. Hojamyrat öýüň çişiginde sandyrap duran Merdany görenden, garaşylmadyk bir wakaň ýüz berenini aňdy. Ýaş ýigit sowuk nazar bilen boýlap çykan ýalydy. Ruhy öçükdi. Ýüz-gözi çaňjaryp durdy. Baý sowuk dillendi. Näme, atdan ýykyldyňmy? Merdanyň dodaklary çala gymyldady. Ýok. Onda näme, ýuwusgadan gorkduňmy? Merdan bir bada sesini çykarmady. Onuň gan pessiz ýüzi has-da agardy. Ol gorkudan doly gözlerini kakasyna dikdi. Balkyldap, nemlenip duran gözleri aman soraýardy. Merdanyň özüni rastlaryna, dil açaryna garaşmaga Hojamyradyň takady ýetmedi. Azmly gepledi. Hany gönel. Näme hekaýat gopan bolsa bolşy ýaly aýt. Merdan göwnüne bire baglamaly boldy. Gullar urdular. Kimler? Baý öz gulagyna ynanman, oglunyň ýüzüne soragly çiňerildi. Sargy urdy. Seň günäň näme? Olar howdany suwdan doldurmandyrlar. Menem. Merdan sözüni soňlaman dymdy. Hojamyrat Merdanyň ruhsuz ýüzüne bir salym parhsyz nazaryny dikip oturdy. Ýöne ol öz öňünde ýenjilen ogluny däl-de Sarwary, şir ýürekli pälwan sypatly Sarwary görýärdi. Baý owganly ýigidi göz öňüne getirip oturyşyna, ýowuz şatlyk bile içini gepletdi. Ýalançy dünýä täsinlikden doluw. Käte nadanyň samsyklygy sabyr-takatly adamyň kyn işini ap-aňsat edýär goýaýýar. Ynha, Sarwar gelmişek kül üstünde oturan batrak, birje gamçyň awusyny ýuwdup bilmändir. Merdan el göteripdir. Semrän eşek eýesini depipdir. Indi nobat eşek eýesiniňki. Ol bahana agtarmaly däl, semrän eşegiň ýazzy maňlaýynda otlaýmaly. Hojamyrat içki oý-pikirini kesip, Merdana tiňkesini dikdi. O seniň niräňi urdy? Ilki atdan agdardy, soň döşüme depdi. Ajaryna el bulapdyr onda. Baý özüniň aýylganç niýetini sanlyja söz bilen beýan edip, sowuklaç ýylgyrdy. Bu eýmenç ýylgyryşda Hojamyradyň wagşy keşbi tutuşdygyna göründi. Onuň soňky günlerde owganlar barada nähili oý-pikir bilen ýaşandygy, ýüreginde neneňsi niýeti besländigi edil aýnadaky ýaly şöhlelendi. Merdan dargursak, kütek akylly baý ogly kakasynyň ahyryna çenli aýtmadyk pikirini, onuň ýüzüniň hereketinden okamagy başarmady. Ejizledi. Zaryn dillendi. Kaka, meň döşüm henizem agyryp dur. Hojamyrat ýuwaşlyk bilen elini oglunyň döşüne ýetirdi. Merdan garaşylmadyk rehimdarlyga tisginip gitdi. Ol kakasyna tarap süýşendi. Oňa guwanç bilen garanyny duýman galdy. Ýaş ýigidiň kalbynda gat tutan öýke-kineler hem suwa atylan buz ýaly eräp gitdi. Hojamyrat oglunyň ruhy dünýäsindäki özgerişligi syzdy. Göwünhoşluk bilen ýylgyrdy. Ol öz matlabyna ýol açyp gepledi. Sen, oglum, bir zady berk belle. Ejize ezmaýyş edýän, gülüp bakýan bolmaz. Hudaýam, bendesem güýçlä nazar salýandyr. Ykbalam güýçlä gülüp bakýar. Dost-ýar, duşman-da güýçlüni sylaýar. Çarhy-pelegem güýçlüni arşa çykarýar. Güýjüň barmy, edeniň adalatdyr. Hojamyrat oglunyň ýüzüne manyly seretdi. Güýjüň barmy, ýer-de, suw-da seňkidir. Güýjüň zormy, durmuşyň ähli eşreti saňa elýeterlidir. Iý, iç, guç! Çille mesi deýin esre, derýa kimin joş, gaýna. Ýoluň kesen bolmaz. Gaýta saňa guwanarlar. Kaka, saňa-da guwanýarlarmy? Merdan kakasynyň sözüni takatsyzlyk bilen böldi. Häzir guwanýarlar, ozal welin. Ozal mende guwanara zat ýokdy, iýmäge nanym, geýmäge eşigim ýokdy. Ähli mätäjiňki ýaly ruhum öçükdi. Sussum pesdi. Şo wagt Hojamyrat güýçli gujurly diýseň, dana diýseň sözüňe gulak gerjek ýokdy. Gaýta gülüşjekdiler. Hany bu gün, Hojamyrat baý samsyk, nalajedeýin diýip, adamlary ynandyrjak bol. Ynanmazlar. Hojamyrat baý dana diýerler, güýçli diýerler. Baý soragly nazaryny Merdana dikdi. Indi sen maňa aýt. Ýerdörede dünýä inen garyp ýigidi haýsy gudrat arşa çykardy? Merdan ynamly gepledi. Hudaý. Ol aýdaly, Şörli batyragy näme üçin arşa götermändir? Merdan birbada näme diýjegini bilmedi, dymdy. Baý hyjuw bilen dowam etdi. Sebäbi Şörli eneden biçäre dogan. Teninde janly damar ýok. Şonuň üçinem ol ömür boýy bil büküp gelýär. Çörli tetelli adamlaryň ýekeje umydy bar. Olam özüniň gerşine münen adamsy bilen o dünýäde hasaplaşmakdyr. Hojamyrat gülümjiräp Merdana bakan gözgytagyny aýlady. Oglum, beýle ysnatlyk, gowuşgynsyzlyk sende ýokdur-da. Merdan burç ýaly gyzardy. Baý onuň jogabyna garaşmandy. Basymyny gowşatman dowam etdi. Gowusy güýjüň ýetse, aryňy şu dünýäde ýeriňe salmaly. Kaka, men öýden ok getirdim. Men, diýip, Merdan sakawlady. Hojamyrat Merdana sözüni soňlamaga maý bermedi. Oňa agram salyp gepledi. Sen, oglum, maňa bil baglama, aryňy özüň alarsyň. Merdan aňk bolup, kakasyna gözlerini petredip seretdi. Baý dowam etdi. Sen nagan atmagy ýadyňdan çykaraýan-a dälsiň-dä? Ýok, şu ýyl ýazyň başynda-da atyp gördüm. Onda sen ertir ir bilenem atyp gör. Belki okuň nyşana deger. Aryň ýerine düşer. Merdan birbada kakasynyň ümüne düşünmedi. Näme üçin irden atmaly? Nirden atmaly? Nirede? Näme üçin atmalydygyny sen menden oňat bilmeli ahyryn. Hojamyrat Merdanyň göreçlerine igençli garady. Gorkýaňmy? Ýa-da gaýratyň çatanokmy? Ýa senem ähli bigaýrat adamlar ýaly aryňy o dünýä goýjakmy? Merdan ahyrsoňy hemme zada düşündi. Onuň ýüregi gürsülläp urdy. Solgun göreçleri birden ýiteldi. Ol kakasy özüni synap görýän bolaýmasyn diýip oňa takatsyz seretdi. Hojamyrat ses-üýnüni çykarman, goltugyndan naganyny çykaryp, Merdana uzatdy. Ýaş ýigit nagany garbap aldy. Onuň ýüreginde ar almak höwesi şeýle bir joşdy welin, ol oturan ýerinden syçrap turdy. Hojamyrat ony eliniň hereketi bilen saklady. Häzir däl. Entek garaş. Gowusy häzir ýat, dynjyňy al. Gije ýarymdan agar gul atlan. Ýagşyguly bilen Gandaryň aralygynda atyňy goý. Gowusy Ýagşygulyň günortasyna çekil. Onsoň aýagyň aşagyna öl serini daň-da pyýada git. Örden doly erkegi münüp gaýt-da, atyň golaýyna getirip çöker. Özüňem düýä bukulda ýatyber. Gullugyň haýsy idäp gelse döşünden otla. Gözi ýumularam welin, çägä süsdür-de Ýagşygula adam aýagy sekmez. Aryň ýerini salaňsoň. Oň maslygyny ata süýredip, guýudan birki alaň aşmak, çägä süsdürmek saňa kyn düşmez. Çünki Ýagşygula adam aýagy sekmez. Aryň ýerine salaňsoň, ýene Gandara gel, men saňa şu ýerde garaşaryn. Merdan kasam edýän ýaly dabaraly seslendi. Bolýa, kaka, men aryň ýerine salaryn. Senden tamam şeýledir, oglum. Hojamyrat hoşallyk bile ýylgyrdy. Baý ýürekden ýylgyrypdy. Merdana edilen ilkinji ynam, oňa siňdirilen atalyk mähir-mylakaty ýaş ýigidi kakasynyň ganly durmuş ýoluna gönükdirer. Baý muňa birjik-de şübhelenmeýärdi. Neneň şübhelenjek? Merdan ýap-ýaňam iki egninden basylan ýetim ýaly süllerip otyrdy. Gözünde höwes, ýüzünde nur ýokdy. Çäresizlikden urunýardy. Namysdan, uýatdan ýaňa ýanyp bişýärdi. Häzir welin ol galkynypdy. Ýaş ýigit syrylan gylyja meňzeýärdi. Hä diýmän, şuwlap howany kesägedän duşmanyň depesinden injekdi. Zäheri däri-derman gaýtarýar. Gylyjy gylyç syndyrýar. Ýöne pähim-paýhasa ýugrulan bu hakykat ataly-ogluň ýadyna-oýuna düşmeýärdi. Dogrusy, garyp owganlarda olaryň gözi eglenmeýärdi. 32-nji bap. Ykbal ýodasy ýene-de ýolaýyrda gelip saklandy. Faýzym ony bütin durky bile syzýardy. Goja 63 ýaşy arka atypdy. Emma ykbal oňa hiç wagt gülüp bakmandy. Mätäçlik, bergi, borç, jebir-jepa onuň ömür ýolunda näçe diýseň bolupdy. Ýöne ykbal bularam az görüpdi. Ol gojany durmuşyň kötel, çarkandakly ýodalary bilen çar tarapa kowalapdy. Ahyrda-da ony ata Watandan goparyp, ýat ülkä zyňyp taşlapdy. Türkmen topragyndan hem Faýzynyň bagt ýyldyzy parlap, şöhle saçybermedi. Talabanyň durmuşy nowul-nabat däldi, hupbatlydy. Talabanyň çöregem minnetlidi. Şonda-da Faýzy ykbalyna zeýrenmändi, şükür edýärdi. Amanadam bolsa sümelgäm bar, ojagym bar diýýärdi. Ol gören görgülerini, döz gelen jebirlerini ýatlamazdy. Gün ýaşandan soň guýynyň oýunda durmuşyň akymy togtaýar. Faýzy ýyly ojagyň başynda gyşarýar. Ajy demlenen taňkany öňüne çekýär. Gadyry bilnip içilen çaýyň lezzeti, ojar odunyň howry gojanyň gatan bedenini ýumşadýar. Ol burçak-burçak derleýär. Gündiziň ýadawlygy ajy dere siňip, onuň endamyndan syzylyp çykýar. Şu halatlarda Faýzy göwün ýüwürdýär. Süýji-süýji umytlara gaplanýar. Baharyň sergin agşamlarynda goja donuny ýasgynjak alyp, daşaryk çykardy. Depeden depä dyrmaşardy. Asuda çöli synlardy. Aý agyllap, dik asmana galanam bolsa, goja sap-sary çopan telpekleri, gyzgylt jümjümeleri, gyzyl gülleriň tolkunç oturandyklaryny bilýärdi. Olaryň müşk ysyny nebsewürlik bilen demine dartýardy. Gojanyň gözünde bolsa keremli daglar, gül-pürçüge beslenip oturan baýyrlar janlanýardy. Ol baýryň ösgün, ýumşak otlaryny hyýalynda bagryna oýkaýar. Olaryň tereň ysyndan ganýar. Emma Faýzy, dogduk ýurdunyň jadyly öwüşginine buýsanyp, türkmen çölüniň begres lybasyna seňrigini ýygryp seretmezdi. Oňa mal-bereket berilmese-de, paýhas baýlygy berlipdir. Ol keremli daglary beýgeldip, çöli peseltmezdi. Çölüňem özüne ýeterlik mertebesiniň, sahawatynyň bardygyny goja adamdan soramaly däldi. Oňa ýene bir hakykat mälimdi. Çöle külli türkmeniň göbek gany siňipdi. Giden halkyň göbek gany siňen her bir toprak beýikdir, mukaddesdir. Häzir Faýzy dagy-da, çöli-de ýatlamaýardy. Ol agyr pikirlere üstüni basdyryp otyrdy. Ol gazaply synagyň öňünde otyrdy. Dogry, ýol aýyrt, ýol-ýodanyň ahyry däl. Ýolaýyrt. Täze ýollaň başlangyjy. Heniz görülmedik menzilleň ilkinji kültemi. Näbelli ýol böwrüňi diňledýär, ünjüli oýlandyrýar. Faýzam üznüksiz oýlanýardy. Kä umytly, kä gorkuly pikirler onuň beýnisine gezekli-gezegine agram salýardy. Ykbal kerweni haýsy ýol bilen gideňip giderkä? Ýa-da o kötel öwrümde gorpa gapgarlaýarmyka? Faýzynyň beýnisini gorjaýan sowallaryň gutarnykly jogaby Hojamyrada baglydy. Onuň rehim-şepagatyna baglydy. Gojanyň gulagynda Sarwaryň sesi habardar edijilik bilen ýaňlanan ýaly boldy. Kaka, sen özüňi aldama. Töweregiňe ser sal. Heý, Hojamyrat geçirimlidir, belent göwünlidir diýen adama gabat geldiňmi? Baý saňa-da aýratyn rehim-şepagat kylmaz. Şeýle bolaýarmyka? Faýzyň dodaklary çala gymyldady. Belki, bendesiniň görkezmedik merhemetini Taňrysy görkezer. Hojamyrada giňlik berer, onsoňam baý akylsyz adam däl, o ýagdaýa paýhas gözi bile garar. Kim günäkär, kim ýazykly? Bulaň hemmesini sabyr-takat bile seljerer. Ynha görersiň welin, Merdanyň gedemlik bilen düwen düwnüni asudalyk bilen, takatly düşünişmek bilen çözer. Sarwaryň sesi gaýtadan ýaňlandy. Kaka, sen suw diýip salgyma eňek basýaň. Hojamyrat biz bilen özüni meýdana mündürmez ahyryn. Gödek güýje daýanýar. Faýly birbada ses-üýnüni çykarmady. Ýagşygulynyň oýuna bir meýdan ýakymsyz ümsümlik aralaşdy. Goja ýüzüni haýsy tarapa öwürjegini bilenokdy. Sarwar bilen ugurdaş gopsaň, biliň guşamalydy. Jeň meýdanyna çykmalydy. Ýok, Hudaýyň şepagatyna bil baglajak diýseň, onda sabyr-takaty elden bermeli däldi. Ýok, balam, Faýzy Sarwar bilen jedelleşýän ýaly tijendi. Jeň ynsana ýaraşmaz. Pähim-parasat öňe sürlende imisalaatly çözülmejek düwün bolmaz. Adam sen-men ýok biri-biriniň üstüne topular ýaly agzy ganly möjek däl ahyry. Ol pähim eder, ynsana mynasyp çözgüt gözlär. Goja kyn meseläň çözgüdini tapan ýaly ýeňillik bile dem aldy. Emma onuň ünjüli ýüregi ynjalmaga ýetişmedi. Gözüniň öňünde Hojamyradyň hyrsyz keşbi janlandy. Baý gyjalap gepledi. Ýeri gul, näme beýle pähim satýaň? Hany owganlaryň batyrlygy, namysjaňlygy ýa-da olar dürre gamçyň awusyndan lezzet alýarmy? Faýzyň ýüregi iňňe sünjülen ýaly awudy. Baý jeň oduny ölçerýärdi. Faýzy öz gaýgy-ünjüsini gizlemedi. Baý, takdyr biziň gerdenimize iňňän agyr ýüki ýükledi. O güýç ýeterden agyr ýük. Pähim-paýhas etmesek, onuň labyr bizi gara ýere sokar. Akyl satmaňy bes et! Baý täzeden süründi. Hojamyradyň gerdeninden basjak, ony ýere sokjak ýük nähili ýükmüşin? Hany aýt, eşideli! Ol goltugyna elini sokup naganyny çykardy. Azmly dowam etdi. Näme, syçan ýaly ýygryldyň? Owganlylar taýak bilen gylyjy syndyrýarmyş diýýärler. Damaryňda owgan gany akýan bola tur-da, bir sere taýagyň gudratyny görkez! Faýzy baýyň teýeneli sözlerini kynlyk bile ýuwutdy. Parahat gepledi. Baý, ynsanyň bar güýji däli güllede ýa bir bir sere taýakdamyka? Hany oň pähim-parasady? Onuň belent göwünliligi nirede? Eýsem ynsan adamkärçilik bilen, hoşniýetlilik bilen gödek güýjüň çigen düwünlerini çözüp bilmezmikä? Hojamyrat ýangynly güldi. Akyl-parasat çigşen düwünleri çözýän bolsa, ynsan hiç wagt jeň oduna sürüşmezdi. Hojamyrat Faýza otlukly garady. Sarsgynly dowam etdi. Bilip goý, gul! Adama galkan boljak. Ony arşa çykarjak ýeke-täk gudrat bar. O ýowuz güýç. Dözümli ýürek. Ynsanyň mertebesi-de babyr bilegindedir. Baý! Faýzy Hojamyradyň ýüzüne igençli garady. Sen il-günüň kethudasy, perişdeden ýagşylyk, kethudadan adalat lazym. Sen baý gahar-gazabyň owsarla-da pähim et. Adalat pähimden döreýändir. Faýzy iki elini ýüreginiň üstüne goýdy. Janygyp dowam etdi. Merdan baý ýazykly bolsa, ony ýazgar. Bigünäli bolsak, bize nagaraňy dök. Şeýtseň, Hudaýam halar, bendesem nägile bolmaz. Hojamyrat ýaňsyly ýylgyrdy. Şu uçgaksyz çölde kim maňa dogrulap garasa, şol ýazyklydyr. Seň dogmaňa Merdan baý el göteripdir, o öler. Gurşun gülleden öler. Gark, gark! Duýdansyz çykan ýakymsyz sese Faýzaldan çikse boldy. Daş-töweregine ätiýaçly göz aýlady. Gapdalynda ýatan gandym taýagyny özüne tarap çekdi. Ýagşygulynyň oýuna asudalyk ömürlik çöken ýalydy. Hiç ýerde gymyldy-hereket ýokdy. Yssy petiş howadan ýaňa sadyk selinlerem nägehan derde uçran çaga ýaly sülleripdi. Ýakymsyz çakyryk sesi ýene gaýtalandy. Gark, gark! Faýzy ýüzüni galdyryp, asmana garady. Garamtyl çalsowut reňkdäki äpet garga aýaklaryny döşüne gysyp, perwaýsyz uçup barýardy. Ol gam-gussa gark bolan goja bilen hoşlaşan ýalydy. Güýçli ganatlaryny haýaljak ýelpeýärdi. Faýzy gargany nazary bilen ugradyp oturyşyna ýuwaşja pyşyrdady. Gaýgysyz-ünjüsiz erkana guş-da. Kimdir biri nägile seslenen ýaly boldy. Gargaňam özüne ýeterlik ünjüsi ýazygy bardyr. Hojamyradyň hyýrsyz keşbi Faýzyň göz öňünden gitdi. Emma üýşeniliji pikirler ýürek daglaýjy gussa welin egsilmedi. Ol örtenip oturman, howdanyň gädilen ýerlerini suwamaga hyýallandy. Ýöne ýerden turmaga gurbaty çatmady. Goja oturan ýerinde gyşaryp, çägäni tirsekledi. Onuň birsalym uklasy, başyna inen külpeti az wagtlygam bolsa unudasy geldi. Emma ol uklap bilmedi. Gaýtam onuň gözüniň öňündäki görnüş kem-kemden özgerdi, ony täze pikir, täze höwes gaplap aldy. Ol gyşaryp ýatyşyna begençli pyşyrdaýar. Eý, Taňrym! Bu nä gudrat? Keremli daglar, jülge, maňa tanyş, mährem ýerler lebi. Faýzy begençden doly gözlerini daglara dikdi. Onuň gasyn-gasyn kemerini synlady. Başy garly gaýalaryň üstünde gaýyp ýören bürgüdi gördi. Birdenem onuň gulagynda kä gussa, kä umyda ýugrulan hüwdi sesi ýaňlandy. Goja gaýgy-hasratyny unutdy. Ýüregi Watan höwesi bilen atygsa burdy. Ol hüwdi sesine diň saldy. Çagalykdan gulagynda galan owaz ruhuna siňen heň. Ata Watanynyň aýdymy, ene topragyň pendi. Ula-kiçä söýget berýän arzuwlar. Ene ýüregi ýaly mährem, dözümsiz, ata söýgüsi ýaly merdem, sagdyn sözler. Çagany ulalydýan, ata çykarýan, gojany çagalyk hetdine getirýän jadyly jümleler. Eziz ülkäň owazly nagmasy. Faýzy gulagynda ýaňlanan hüwdüniň tanyş heňine melul bolup oturyşyna, Safar onuň garaýagyz hortaň ýüzüni gördi. Onuň sarwarjygy hüwdüleýän ýakymly sesini eşitdi. Ol aýalynyň mähirden doly ala gözlerine hyrydar garady. Ony, onuň goltugynda ýylgyryp çykyp ýatan sarwarjygy bilelikde bagryna basdy. Faýzynyň göwün hoşuna gelen ýatlamalarynyň erşi duýdansyz üzüldi. Ol uludan bir demini alyp, dikelip oturdy. Depäniň ýüzünde gandymdan ýasan taýagyny ýelmap oturan sarwara nazaryny dikdi. Ýaş ýigidiň deminiň henizem rahat gelip gitmeýändigi hereketinden görnüp durdy. Düwün-düwün bolup duran gandymda ary köýen ýalydy. Ýiti pyçagy onuň teninde dözümli ýöredýärdi. Faýzy oglunyň berdaşly göwresini dowamly synlady. Soňra nazaryny asmana dikdi. Eý, Biribar! Eý, Biribar! Sen perzendimi mähir nazaryňdan kesmäwer. Oňa giňlik ber, Taňrym! Oň edaly başyny aman sakla. Faýzy Hudaýa al-hilesiz päk göwnüni janygyp, umydygär bolup ýüzlenýärdi. Onuň rehim-şepagatyndan hantamaçylyk goja üçin edil dem almak ýaly jedelsiz zerur zatdy. Durmuşyň derdeseri artdygyça, Faýzynyň Hudaýdan nalyşy-dilegi köpelýärdi. Emma agyr günüň labyry ýeňlemeýär. Şonda-da, onuň Taňrysyna bolan ynamy inçelmeýär. Ine ol häzirem, ykbalynyň gorp atan çagynda-da Taňrysyna sygynýar. Eý, Taňrym! Seň rehimiňem, gudratyňam çägi-serhedi ýokdur. Sen öz sadyk bendäňe garaşyk et. Hojamyrada giňlik ber, oň ýüregine rehim-şepagat inder. Goja kynlyk bilenem bolsa, ýerinden turup, guýa tarap ugrady. Otuz üçünji bap. Gün gijensoň çölüň ysgynsyz durmuşy herekete geldi. Goýun sürüleri giň gollara ýaýrasa, sähraň börüleri dişlerini çarhlap guma siňdiler. Owganlylar agşamyň salkyn serginliginiň sapasyny duýmaýardylar. Sarwar henizem ynjalyp bilmeýärdi. Onuň buýsançly ýüreginde gopýan harasat Faýzynyň kalbyny ot ýalna gabsaýardy. Giň bol, gyzmalyk etme diýip, Sarwaryň daşynda kökenek bolup ýörmeklik, Hojamyrat bile boljak duşuşyk baradaky kä umytly, kä ýaýdanyşly pikirler gojany halys ýorupdy. Onuň çaýnan bilenem weji bolmady. Ol ur-tut Çörli çopanyň goşuna gidermen boldy. Gojanyň göwnüne öz gerdenine agyr ýüküň düşendigini Çörli aýtsa, kömege, delalata mätäçdigini duýdursa, dawadan-jeňden sowulmagyň abraýly ýoly tapylaýjak ýaly bolup durdy. Emma Sarwar kakasynyň niýetini oňlamady. Baý Çörliň hatyrasyny görüp, onuň töwellasyny alaýsa ne ýagşydy. Eger almasa, onda belli bir zat aýdaýmak kyn, ýöne bir zat weli belli. Pälwan, Dostlar, öz ýagyňyzy özüňiz gaýtaryň diýip, gyra çekiljeg-ä görnüp dur. Çörlem iki elini gowşuryp oturmaz. Ol gyýylar, örtener, baýy ýalbarar, kiçeler. Ykbal oňman pälwan agyr hala düşäýse, ýa-da baý bile çaknyşyp, çörli ýeklençden kesilse, onda Sargol ömürbaky örtenip bişer. Oň duýgur ýüregi ömürbaky gyýylar, ezýet çeker. Faýzy Çörli çopanyň goşuna gitmedi. Ol gitmek niýetinden özi el çekdi. Parasatly goja Sarwaryň ýüregine agram salan pikirleri onuň görejinden okady. Ataly-ogul ätiýajy elden bermediler. Olar agşamyň garaňky perdesine bukulyp, gara öýden arany açdylar. Sarwar köne oýluklaryny howdanyň deňindäki depäniň üstüne alyp çykdy. Onuň gerşinde iki düýp sazak bir-birine gol berişip ýatyrdy. Bukulmaga, töwerek-daşa ser salmaga şundan amatly ýer ýokdy. Owganlylar sazagyň düýbünde oýluklaryny ýazdylar. Sarwar kakasynyň gapdalynda ýüzi düşüp ýatyrdy. Onuň uly ýaragy ujy düwünli gandym taýagydy. Ýigit öz ýaragyndan hoşaldy. Owganly taýaga erk etmegi başarýardy. Dolan Aý halka urup, dik asmana galdy. Onuň ýagty şuglasy ýyldyzlaryň açyk ýiti şöhlesini basdy. Sarwar ýatan ýerinden suwly howdany synlady. Howdan Aýyň ýagtysyna akjaryp, düýpsüz köl dek tolkunjyrap ýatyr. Siňe seretseň, älem-jahan onuň düýbüne çöken ýalydy. Suwuň düýbünde Aý şöhle saçýar. Ululy-kiçili ýyldyzlar edil apbasy kimin ýyldyraýar. Guýyň üstüne abanyp oturan gum depesi, onuň galyň göwsüni ýaryp çykan sazaklaryň merdem şahalary howdanyň düýbünde salgym atyp görünýär. Suwly howdan, sen Aýly gijäň gözelligine besleneňde, ynsan kalbyna çalym berip dursuň-la. Ynsan kalby ýagtylanda, gülende, oňa-da bütin barlyk, asman, zemin öz şatlygy-sapasy, aýdym-mukamy bile siňýär. Ynsan gözelligi syzýar, ruhy täzelenýär. Asman-zemini gujagyňa gysypsyň welin, belki, seň kalbyňa-da ýagtylyk çaýylandyr. Günorta tarapdan iki sany gara guýyň oýuna indi. Günorta tarapdan iki sany gara guýyň oýuna indi. Olar Faýzynyň şöhlesi kemelen gözlerine ilmedi. Goşa garany Sarwar gördi. Ýaş ýigit ganly söweşe girjek ýaly tijendi. Olar ataly-ogluň üstüni gapyl basjak, basjakdylar, göz görkezjekdiler. Goý gelsinler. Merdan Sarwaryň gujurly golunyň zoruny ýene bir gezek duýar. Iki gara hiç ýana sowulman, suwly howdany nazarlap gaýtdylar. Sarwaryň egninden dag syrylyp düşen ýaly boldy. Süýşüp gelýän iki gara çöl jerenleridi. Olar suwa gelýärdiler. Özlerem uly ätiýaç bile gelýärdiler. Her ädimde diýen ýaly saklanyp, dowamly wagt diňşirgenip durýardylar. Soňra bir-birine hemaýat berýän dek gapdallaşyp, deňje gadam urýardylar. Jerenler nowadan gezekli-gezegine suwlap, yza dolandylar. Olar öňküler ýaly hüşgärdiler, diňe ädim uruşlary agralypdy. Ýagşygulynyň oýnunda gijäniň asudalygy bozulmady. Ýöne owganlylar kellelerini ýassyga goýmadylar, töwerek-daşa ätiýaçly garap daň atyrdylar. Daňa golaý howa mese-mälim salkynlap, ürgün çäge sowady. Onuň çigregi Faýzynyň süňňüne ornady. Gojanyň eti çekilişen bogunlary sökülip, ýazyp gelýärdi. Onda-da ol Sarwara syr bermedi. Ýatan ýerinden agraslyk bilen garap, turup, Garaöýe tarap ugrady. Faýzy ertir namazyny okamaga howlukýardy. Jahan ýagtyrypdy. Täze gün başlandy. Ol ataly-ogla hoşallyk, şatlyk getirermikä? Ýa-da olaň ömrüne bije taýarmyka? Faýzy bu sowallara küýüni aldyrmajak bolýardy. Hudaý oňuna etse hemme zat düzeler. Baý bilen, enşalla, ine-gana düşünişeris diýip, öz-özüne göwünlik berýärdi. Emma gojanyň ýüregi ynjalmaýardy. Sarwar gaýnan taňkany demläp ortada goýdy-da, kakasyna dikanlady. Kaka, senem indi ýagdaýa paýhas gözi bilen garaýsaň nädýä? Balam, gojaň sesi-de süňňi-de sandyrap durdy. Men ýagdaýa paýhas gözi bilen garamsoň, sabyr-takady elden beremok. Gojamyradyň taňrysam, din şerigem gara nebsi buýsanjy. Biz muny ötenden-geçenden az eşitmedik ahyryn. Beýle adamdan musulmançylyga garaşmak, merhemet tamasyny etmek gözli körlük bolar. Hudaý giňlik berse, beýrehim ýüreklerem ýumşar. Faýzy Sarwardan nazaryny sowdy-da, çaýly käsesini eline ýetirdi. Bizem töwella ederis, hoşamaý sözümizi gaýgyrmarys. Ajy demlenen çaý gojanyň ýadaw beýnisini durlamady. Äpet çöl Ataly-ogluň hasratyna goşulyp dymýardy. Tebigatam susdy. Ne öwüsgin bar, ne-de gymyldy hereket. Ir säherde nagma çekýän guşlar nirdekä? Belki, täze gün durmuşyň gije togtan hereketine heniz itergi beren däldir. Ýagşygulynyň oýuna çöken asudalyk hopukdyrýardy. Agyr ümsümligi Faýzy bozdy. Balam, doly erkek gelmedi-le. Hemişe o gün nowmaka gelip, iýmini iýerdi. Sarwar aladaly dillendi. Öz-ä häsiýetli maldy. Henize çenli gözleden wagty ýokdy. Sen git-de, erkegi örüden alyp gel. Her näme diýseňem, mal maldyr. Soňra ota duşsa-da, güýmener galar. Getirmeli bolsa getiräýerin, kaka. Getir, balam. Salkyn bilen howdanyň üstüni dolduraly. Oňa çenli baýam geler. Kaka. Sarwar kakasyna ýaýdanç seretdi. Baý bizi ýagşylyk bilen ýola salarmyka? Hemme zat Hudaýyň erkine baglydyr. Goja uludan bir demini aldy. Kysmatda hoş gün görmek nesibämiz bar bolsa, baý bizi ýoldan saklap bilmez. Sarwar ahmyrly gepledi. Wah, kysmat diýilýän zat güýç-gaýrat bilen düzedilýän bolsa bolmaýarmy? Sarwar jan, Faýzy özelenip gepledi. Sen balam Taňra sygyn, o nazar salsa seni dowzah odam ýakmaz. Häý, bilmedim-dä, Sarwar umytsyz ýylgyrdy-da, örä tarap ugrady. Sarwar çaý içim salymdan soň dolanyp geldi. Ylgap tozan turzup geldi. Kaka! Ýaş ýigit demini kynlyk bilen dürsedi. Men-ä düýeden derek tapan däldirin. Ýakymsyz habar Faýzynyň ýüzüne ot bolup çabrady. Ol ýalyndan, gowurdan gowrunýan dek yza serpikdi. Uly sesi bilen aglady, Eý, Taňrym! Bu gezek jezaň beýle nagt boldy-la! Kaka! Sarwar ynamly gepledi. Bu Hojamyradyň biziň üstümize taşlan torudyr. Anyk göz ýetirmän günä götermek hatarly iş. Men yz çaldym. Erkek haýsy tarapa gidipdir? Dik günorta tarapa. Geň zat. Çölde gezýän mal guýy tarapa gidegiçi bolýar. Faýzy demini çala aram berdi. Düýe aýagy duşakly gidipmi? Ýok, düýäni münüp gidipdirler. Şübhe dumany indi Faýzyň kalbyna-da aralaşdy. Ýöne häzir şübhäň gorjap oturmagyň wagty däldi. Wagt ýitirmän yz çalmalydy. Sarwar ýol şaýyny tutdy. Eline gandym taýagyny aldy. Bilindäki guşagyna pyçagyny gysdyrdy. Howlukmaç gepledi. Kaka, men düýäň yzyndan gitdim. Baý ony ýer sokan bolsa taparyn. Faýzy kellesini aýgytly ýaýkady. Gitmeli bolsa men gideýin. Belet ýüwürdi çapar. Bu gyňyr çöle men senden belet ahyryn. Ýok, kaka, men gideýin. Tolgunmakdan ýaňa Sarwaryň dodaklary titir-titir etdi. Ol ýüreginden syzdyryp gepledi. Kaka, gaýgy-hasrat seni halys tapdan saldy. Sen çölüň batgyn ýoluna paramarsyň. Faýzy özüne zor salyp ýylgyrdy. Balam, çöl beledi azaşdyrmaz. Sabyr-takatlyny ýormaz. Uludan dem aldy. Balam, düýäň ýitmegi ykbalyň keç oýnumy ýa baýyň mekir aly? Men onçasyny aýdyp biljek däl. Welilik satmanyňda hem bir zat aýan. Düýe indi biziň kysmatymyz. O tapylsa Taňryň bize garaşyk etdigi. Tapylmasa ykbalyň gorp atdygy. Baý garry erkegi atasynyň bahasyny keser, sen onsoň on ýylda-da oň bilen hasaplaşyp bilmersiň. Sarwar ýangyn gepledi. Harsy dünýe. Ýene musulmandyryn diýjekdir. Ajy habaryň gojany tapdan salandygy görnüp durdy. Onuň hereketi gowuşgynsyzdy. Eliniň barmaklary üznüksiz titreýärdi. Balam, men gideýin. Faýzy başardygyndan rahatsyrap gepledi. Sen guýyň başynda gal. Baý gelse ýagdaýy aýt, töwella tagsyr et. O ýadaw dem aldy. Gyzmalyk etme. Täleýi çat açan adama gyzmalyk ýaraşmaz. Faýzy Sarwaryň alkymyna baryp, oň taýly eginlerini gujaklady. Balam, meň owgan topragyny bagryma basyp ölesim gelýär. Göwnüme bolmasa, men eýýäm oň mährem ysyny alýan ýaly. Ataňy şo umytdan, şo bagtdan kesjek hereketden gaça durgun. Ýeri gelende ýumşaklyk, sypaýyçylygam pes ýarag däldir. Hoş balam. Faýzy jigerbendini bagryna basdy-da ýola düşdi. O sanlyja salymda ýapydan aşyp gözden gaýyp boldy. Sarwar ýüregi üzülen dek tisgindi. Onuň göwnüne bolmasa, kakasynyň şepiklije göwresini ürgün çäge demini dartaýan ýalydy. Ataly-ogluň başyndan injek tupan eýýäm bat alypdy. Ol imisalalyk bilen köşeşermikä? Ata Watanyndan aýralyk zerarly ýürekleri dagly biçäreler ýene-de dirilikde duşarlarmyka? Ýa-da olar türkmen çölüniň ýakymlyja säherinde ömürlik hoşlaşaýdylarmyka? Adamyň başy dik bolsa, gara günlerem hatarlanyşyp geçip gidýär. Ýyly demiň gelip-gidip durka, umytdan el üzmeli däl. Sarwaram içinden ýagşy dileg edip, umyt bilen dem aldy. Soňra gandym taýagyny eline alyp, howdanyň gabat garşysyndaky depäniň gerşinde biten topbak sadagyň düýbüne siňdi. Ýaş ýigit üstüni gapyllykda basdyrmak islemedi. Faýzy düýe yzyny emgenmän tapdy. Doly erkek ota agzyny urman gidipdir. O hiç zatdan tebil tapmandyr. Düýäň ädiminiň gerimi ne giňeýärdi, ne-de daralýardy. Şübhelenere ýer ýokdy. Düýäni kimdir biri münüp gidipdir. Howsuz münülen erkegiň artky aýaklary çägä mazaly batýardy. Faýzy ädimini gowşutman ýöredi. Ýol batgynam bolsa, howa salkyndy, durudy. Gözýetimde gymyldy hereket bolsa görünjekdi. Emma daş-töwerekde ünsüňi çekäýjek zat ýok. Depeler, dilkaw-dülkaw gollar, çöketler bir-birine şeýle bir meňzeşdiler welin, hut dünýäň darylyberýärdi. Bi jansyz, dilsiz-agyzsyz meňzeşlik haçan döredikä? Faýzy doly erkegi uzakdan gördi. Ol ho öňde, belent depäň üstünde çöküp otyrdy. Goja hoşallyk bilen pyşyrdady, Hernä, Taňrym, meň nalyşymy eşidipsiň. Rehim-şepagatyňdan kesmänsiň. Men hoşnut, sadyk bendäň senden razy biri bar. Doly erkek näme üçin çöküp otyrka? Ýadawmyka, dokmuka? Faýz indi bu soraglaryň hiç birine-de küýüni aldyrmaýardy. Onuň oý-pikiri eýýäm Ýagşygulynyň oýnuna ganat görýärdi, ganat gerýärdi. Ine ol düýeli guýyň oýuna inýär. Kakasyny görende Sarwar çaga kimin begenýär. Ony düýäň üstünden çekip alýar-da bagryna basýar. Sähel wagtyň ýekeligi ýaş ýigidiň kalbyny, ýüregini ezipdir. Ol yzyny üzmän gepleýär, gülýär. Faýzy oglunyň bagtyýar keşbini synlap doýup bilenok. Goja onuň gülüp duran okara gözlerinde özüne şeýle tanyş, şeýle mähriban şöhläni gördi. Haýranlar galdy. Guwançly pyşyrdady. Eý, Taňrym, beýle-de bir meňzeşlik bolar eken. Edil Saparmy pahyryň gözleri-dä. Oňam nurly gözleri daň ýyldyzy ýaly ýaldyrar durardy. Faýza doly erkegiň çöküp oturan depesine dyrmaşdy. Gäwüş gaýtaryp oturan düýäniň agzyndan çykýan ýakymsyz agras ys oň burnuna urdy. Emma goja ýüzüni çytmady. Erkegiň owsaryna elini uzatmaga hyýallandy. Şo pursatda-da onuň ýüregine gyzgyn tyg basan dek boldy. Soňra elhenç gümpüldi gulagyny gapdy. Ýukajyk aksowult tüsse bolsa, gojanyň gözüniň öňünde salgym atdy-da, howada eräp gitdi. Faýzy döşünden itilen ýaly arkan serpildi. Emma ýykylmady. Ýüregine basylan howur güýjedi. Haýsydyr bir ýyljajyk, süýkeşik zat döşünden göbegine tarap syrykdy. Gojanyň döşüne ajal oky sümüläýdimikä? Ajal okuny atan kimkä? 34-nji bap. Ata Mäneli jeňňeliň gyrasyndan girende, gün gijigipdi. Howa asudady. Ir guşlukdan bäri köwsarlap duran şemal ýatypdy. Kä haýbatly, kä zaryn güwlän jeňňel köşeşdi. Ata töwerek-daşa aralaşan agyr ümsümlige geň galdy, diňşirgendi. Onuň göwnüne şeýle uly, şeýle giň jeňňel hiç wagt köşeşmejek, asuda dem almajak ýalydy. Tebigat edil Jemşidiň jamy ýaly. Haýsy tarapyna ser salsaň, bir täsinlik, gudrat. Iner dek kükrän, çyrpynan deňzem, öýkesi ýazylan çaga kimin köşeşýär. Ýylgynyň düýbünde gara çaýyr gol uzadyp otyr. Tot-tozan bassa-da, o heniz ytygsamandyr. Çaýyryň ýüzüni mal çürtüpdir, basgylapdyr. Emma ol henize-bu güne çenli ömri üçin erjellik bilen göreşip otyr. Sürtülen bogunlardan ýaş, güýçli ballaklar dürterilip çykypdyr. Ýene-de bir täsinlik, ömür ugrundaky göreşde gara çaýyra berlen erjellik, gujur käte ynsany ýetmezçilik edip dur. Ata jeňňeliň jümmüşine aralaşanda üç sany adam oň ýoluny kesdi. Olardan biri öňe saýlandy-da, Mänelä tüpeň çenedi. Hökümli gepledi. Düş atdan! Ata eli tüpeňli adamy gabyk astyndan synlady. Sakar doruň alkymynda gabarylyp duran pyýadanyň gödek, çişik göwresi diýäýmeseň, garakça meňzeýän ýeri ýokdy. Hereketi tagaşyksyzdy. Sesi haýbaty ýöwseldi. Semiz, mes gözleri ynjalyksyz agyp dönýärdi. Ata myssa ýylgyrdy. Onuň öňünde pil ýaly daýaw, emma ýelýürek bigaýrat adam durdy. Mäneli çalasyn hereket etdi. Sakar doruň jylawyny çekdi. At çarpaýa galyp, At aýaklarynyň üstünde pyrlanmaga başlady. Şo pursatda Mauzer yzly-yzyna gümpüldedi. Ilki bilen pöwhe çep gulagyny tutup ýere ýazyldy. Soňra onuň gabadynda duran uzyn neşebent adamyň gaba telpegi ýere zyňylyp düşdi. At azmly gepledi. Gyzgyn gülle ýönelge sowurak geçendir öýtmäň. Ata sakar zordan düşüp, pöwhäniň ýakasyndan ykjamlap tutdy. Tur, bigaýrat! Ok bu gezek seň ýelken ýaly gulagyňa howrun çawut geçendir. Eşidip goý, indiki ok maňlaýyňdan hümüler. Pöwhäni tanar ýaly bolmady. Uly göwresi kiçelip, bir gysym boldy. Onuň özüne rehim ediljegine ynamy ýokdy. Emma ölümiň görejine göni seretmäge-de gaýrat çatmady. Ýap-ýaňy özüni jeňňeliň şiri saýyp duran adam, müzzerdi, dyza çökdi. Ýöne geplemäge özünde gurbat tapmady. Ol Ata Mäneliň garaýagyz, bollumly ýüzüne delmuryp bakdy. Gany gaçan dodaklaryny kemşerdip, gözlerinden boýur-boýur ýaş dökdi. Ata pöwhäni nazar bilen dalap, Neşebende tarap ýüzüni öwürdi. Kim bolarsyňyz? Neşebent howlukmaç dillendi. Men, maňa Oraz diýýärler. Oraz Neşe diýýänem bar. Neşe kemiň ýok eken. Endamyňda şire galmandyr. Şire-de galan däldir, namys-aram. Hemmesi tirýege garyp ýuwdulandyr. Bolmasa, Oraz nazar bilen pöwhäni görkezdi. Şular ýaly bigaýraty bakna boljak görjekmi? Neşebendiň gönümel hilesiz gürrüňi ataň huşuna geldi. Ýüregindäki gahar ýelini gowzatdy. Onuň Neşebende bir hili haýpy geljek boldy. Ýogsam pöwhäniň döwi rüstem geläýen bolsa hiç kimiň özüne rehim etmejegini mäneli duýýardy. Belki, perdesiz gürrüň Neşebendiň aly hilesidir. Al bile hile bilen ýaman niýete nähili ýol salynýandygyny Ata Mäneli indi görmeli däldi. Onda-da näme üçindir onuň nazary ýumşady. Ol indi parahat dillendi. Köpden bäri ýol talaýaňyzmy? Ogurlyk, ýagşy ýigit, adamzat bilen bile döräpdir. Ynsan döräli bäri göriplik, açgözlük, päk ynsabyň, halal renjiň gapdaly bilen jüpleşip gelipdir. Oraz, Ata Mäniliň ýumşak äheňi birden zarplandy. Pelsepäňi tüket! Sen özüň bu myrtar pişe haçan baş goşduň? Siz näçe adam? Gonalgaňyz nirede? Ýagşy ýigit, bizi bu myrtar senede oglankak gönükdirdiler. Bizi gönükdiren, howandarlyk eden adam öwlad adamsydy. O bende dünýäden ötdi gitdi. Biziňem deregimiz dagady. Oraz ullan bir dem aldy. Üç bolup galdyk, Sylap diýip birimizem bar. Ýöne o ýaňrakdan bäri atyny ýeke çapýar. Howandaryňyz ölen bolsa, sizi biz zeýli jeňňelde kim saklaýar? Ata neşebendi wagşyýana bir nazar bilen darady. Öýleriňizi dagasaňyz bolmaýarmy? Jeňňel goýbermedi. Näme? Atanyň sesi ýene-de zarplandy. Emma neşebent özüni ele alypdy. Ol darykmady, parahat gepledi. Men jeňňeli terk edip, obamyza bardym. Adam şekilli ýaşamak isledim. Hiç bir zatdan gorkman, hiç kimden çekinmän, gypynçsyz, erkana ýaşamak isledim. Ak göwün, ýagşy niýet bilen il-güne goşulmak isledim. Emma gijä galypdyryn. Erkimi, namysymy tirýege aldyran ekenim. Men oba sygmadym. Neşebent kynlyk bilen ýuwdundy dymdy. Oba sygmadym diýsene, Ata Mäneli Neşebendiň sözlerini aýratyn hyjuw bilen gaýtalady. Oňa täsin bir pikir döredi. Duýdansyz döredi. Özi-de öňden göwnünde beslenip ýören arzuw-niýet ýaly, okgunly döredi. Atanyň häzirki sergezdançylykly durmuşynda bu adamlaň aýratyn gadyry boljakdy. Olar ýaş ýigide daýanç, söýget bolar. Onuň höküm sürmek, özüne gyýa göz bilen garajak adamlara göz görkezmek höwesine ganat bererler. Atanyň buýsanç damary tirsilläp urdy. Onuň ýadaw, ümürli ýüzi ýagtyldy. Neşebent özüniň eserdeň akylly nazary bilen Atany siňňitli synlaýardy. Ol ýaş ýigidiň kalbynda uçgun beren meýil-höwesi onuň ýagtylan ýüzünde okady. Neşebendiň kiriş ýaly çekilen damarlary birden gowşady. Ýaş ýigit! Oraz Atanyň ýüzüne manyly garady. Zamana gazaply, durmuş birehim. Olar seni namys bilen, ynsap bile ýaşamaga goýanoklar. Aýak astyna düşmejek, basgylanmajak bolsaň gaýrata galmaly, jeňňele aralaşmaly pursatlar bolýar. Ol aşaklyk bile Ata gözüniň gyýtagyny aýlady. Namysly ýaşaýmak kyn. Ata mäneli neşebent bilen göwündeş bolupdy. Onyň-a dogry. Namysly ýaşamak aňsat däl. Nädip aňsat bolsun? Neşebent ýüregi bilen janykdy. Oň üçin polat ýaly erk-gaýduwsyz ýürek gerek, ýiti paýhas, seňki ýaly güýçli bilek gerek. Ýöne Hudaýyň merhemeti köp bolsa-da, göwni dar ýaly, hemme kişä babyr bilek eçilip duranok. Ata makullaýjylyk bilen baş atdy. Tolgunmakdan ýaňa onuň galňas dodaklary titräp gitdi. Neşebent nyşana dogry urupdy. Ol özüniň duýgur ýüregi bilen gabadynda duran garaýagyz berdaşly ýigidiň jeňňele tötänleýin düşmänini aňypdy. Ýaş ýigit batyr, dözümli, ata ýaraga kişi kimin erk edýär. Neşebent muňa bada-bat göz ýetiripdi. Ýöne o ýaş ýigidiň gaýduwsyz nazarynda haýsydyr bir ünjini-de, kinäni-de gördi. Belki bir laçyn öz gedem häsiýeti bilen il-günüň arasyna sygan däldir. Öz gonalgasyny ýitirendir. Belki onuň geçirimlilik, göwni giň göwrümlilik etmegem ýöne ýerden däldir. Her halda bolsa, onuň yraýyny gabadynda duran garaýagyz berdaşly ýigidiň jeňňele çagyrmalydy. Özlerine serdar bolmagy mürähet etmelidi. Eger-de neşebent ony edil häzir şeýtmese, soňrak pöwhe şeýtjekdi. Muňa göz ýetiren neşebent ynamly gepledi, Ýagşy ýigit, sizi biziň mesgenimize Hudaýyň özi ýollapdyr. Ýörüň öýe baralyň. Bu gün Taňra myhman bolarsyňyz, çaý içeris, belkem, birek-birege düşünişeris. Biz-hä akylly, edenli, howandarly bolarys. Sizem sadyk nökerli bolarsyňyz. Neşebent pöwhäň ýüzüne manyly seretdi-de, oňa gözi bilen yşarat etdi. Pöwhe, neneň? Meň maslahatym göwnüňe jaýmy? Uzak ýyllaryň dowamynda neşebent pöwhä ýaranyp bilse razydy. Oň göwnüni tapjak bolup janyherekdi. Häzir bolsa ol ony kiçeldýärdi, dogrusy, oňa dönüklik edýärdi. Ygtyýar jylawyny nätanyşyň eline tutdurýardy. Men ýassygymyň aşagynda ýylan saklap gelipdirin diýip, pöwhe öz ýanyndan puşman etdi. Onuň gaşlary çytyldy, etlek maňlaýyndaky ýygyrtlar çuňaldy. Ýöne ol gorkak, bigaýrat bolsa-da, peýdasyny ederini bilmeýän samsyk däldi. Ol özüni wagtynda ele aldy. Ysgynsyz ýylgyrdy. Neşebent, gowy maslahatyň bar. Satlyk! Pöwhe hälden bäri bir gyrada sesini çykarman duran çepiksizje pyýada ýüzlendi. Bar gatyrak git-de, çaý-naharly bol. Satlyk şo demde jeňňele siňip gitdi. Ata ogrullaryň jeňňeliň jümmüşindäki giň, howaly tam kepbesine goş ýazdyrdy. Iki günden soň Sakar doram agylly-ahyrly boldy. Ol gülli ýorunja-da, arpa-da tapyldy. Ata özüni biçak ýadaw duýýardy. Jeňňeliň zeý ysly howasynyň onuň kellesini agyrdýardy. Ýaş ýigit oňa-da dura-bara öwrenişdi. Emma ýakymsyz ýatlamalar, garyşyk oý-pikirler oňa uzak wagt ezýet ýamanyny berdi. Atanyň hyýalynda Mänäniň ýasy baýyrlary, Köpetdagyň geriş-geriş gaýalary howalanyp göründi. Asmanyň ýüzünde bölek-bölek akja bulutlar gaýyp ýör. Howa-da aram. Gün dik asmana galanam bolsa, onda ýakyp-ýandyryp barýan howur ýok. Ynha-da dagyň bereketli, awlawly jülgesi. Bişen otlaryň yzy burnuňy urýar. Atanyň kalby guş ýaly ýeňleýär. Ol töweregine höwesli garaýar. Dagyň gat-gat kemerini, gaýanyň ýüzünde tegelenip oturan pisse agaçlaryny synlap doýmaýar. Hiç bir ruhy sarsgyn, tupan ysy gitmeýär. Mänedäki harasat Atanyň ýüregini çişirdi. Emma ýaş ýigit bir zada göz ýetirdi. Durmuş edermen, çaparman adamlar üçinem şeýle bir sada, ýönekeý zat däl eken. Ol Mänede sakar dory bakyp seýisläp ýörkä, Ynha basym sakar dor Mänäni Tejene baglar. Onnoň hemme zat başgaça bolar. Ýüwrük, syratly bedew adamlary aňk eder, toýlarda uly baýraklar alar, meň egnime don ýaparlar. Kakam maňa, atyma guwanar, Perman baý ýeňijini goşa goluny uzadyp gutlar diýip pikir edýärdi. Ol hatda atyna, özüne guwanýan adamlaryň şowhunly seslerini eşidýärdi, olaryň nazarynda mähir, hilesiz joşgun aýdýardy, duýýardy. Ýaş ýigidiň göwnüne ykbal şemaly onuň buýsançly ýüreginiň höwesine görä öwsäýjek ýalydy. Emma ykbalyň garaşylmadyk öwrümleri, çydamsyz derdi, urgusy köp eken. Ýaş ýigit Mänede gör nähili çalgöz ekeni. Ol ykbal bilen, durmuş bilen bil tutuşmalydyr diýip gümanam etmeýärdi. Onuň göwnüne hiç kim güýçliniň öňünde keserip duraýmajak, oňa badak atmaga gurbaty çatmajak ýalydy. Süleýman ýaly güýçli, parasatly ärleriň garynjadan eýmenendigini ol eşidipdi, emma ýaňsyly ýylgyrypdy. Ýeri gelende garynjanyň hem pes ýagy däldigini boýun almagy, onuň buýsanjy ýol bermändi. Durmuş öz ýoluny-ýörelgesini eýermedik adama birehim daraýar. Günler yz-yzyna geçip durdy. Emma jeňňeliň keşbiniň özgermeýşi ýaly, Ata Mänelä ynjalyk maza bermeýän oý-pikirleriňem akymy ugry üýtgänokdy. Ol ýygy-ýygydan ejesi, jigileri barada oýlanýardy. Indi seredip otursa husyt, gagal ata neresse çagalary iňňän köp zatdan mahrum eden eken. Olarda çaga bigamlygy, çaga şadyýanlygy ýokdy. Uzynly güni gülüp-towsup, çaga guş ýaly saýrap, jedirdäp geçirmeli körpeler, mydama aýaklarynyň daraklaryna basyp ýöreýärdiler. Olaryň gözlerinden gorky alamaty gitmeýärdi. Gandym soňky ýyllarda çöküpdi. Onuň ýasy eňegi somalyp öňe çykdy. Hereketi gowuşgynsyz adamlaryňky ýaly agraldy. Mänäniň bereketli topragyny ýakyp-ýandyran gurakçylyk husydam çöp ýaly guratdy, onuň yzgyty gaçdy. Gandym günde irli ekin üstüne gidýärdi. Emma başy dolmanka guran düme bugdaýy görende, onuň ýüregi gyýym-gyýym bolýardy. Ol aýagy bişen ýaly iki ýana zowzuldaýardy. Hiç ýerde ynjalyk maza tapmansoň, öýüne gaýdardy. Emma ol öýde-de ynjalyp bilmeýärdi. Öýüň kölegesinde, kellesini aýalarynyň arasyna salyp, bir gysym bolup oturýardy. Şo wagt ol ýyrtyjy wagşa meňzeýärdi. Özüniň sap-sary dişlerini gazap bile çarhlaýardy. Soňra ýerinden syçrap turýardy-da, aýalynyň üstüne nagrasyny dökýärdi. Näme üçin howa maýylka köwüş geýýäňiz diýip, çagalaryna gyrgy ýaly daraýardy. Güýz günlerinde gandymyň seýrek-de bolsa ýüzi açylýardy. Ol dümeden bäşdir ondur gawun getirýärdi. Çagalara dilimläp paýlaýardy. Emma olar kakalarynyň sowgadyna geň galyp ýa-da begenip durmazdylar. Gandymyň doňýürekligi, yzgytsyzlygy olaň göwnüni, höwesini syndyrypdy. Olar hamana öz öňlerinde ýaýylyp ýatan kiçijik dünýäjigi, obanyň hatar tutup oturan öýlerini, seýrek dal-daragtlaryny, Mänäniň äpet baýyrlaryny, giň sergin düzlerini, erkana öwüsýän mymyk şemaly görmeýän, syzmaýan ýalydylar. Olaryň nazarynda höwes ýokdy. Zeýli ýer agajy kökden guradar. Mähir görmese, syzmasa çagaň kalby ýüregi sowar. Ata ortanjy uýasynyň käte-käte gopuz çalýanyny ýatlady. Saz pessaýdy, gamgyndy. Onda ýürek çeşmesi ýaly gaýnap duran şirin labyz ýokdy. Onda arzuw ganat kakmaýardy. Çaga gülküsi-de, jülgäniň terje otlarynyň ygşyldysam duýulmaýardy. Gopuzda hasrat mukamy ýaňlanýardy. Laýykatyny degrip, göwni çöken naçaryň nalasy ýaňlanýardy. Ata gopuzyň zaryn owazyny geň galyp diňläpdi. Saz bilen bagryňy parlamaňda-da, durmuşyň gabahatçylygam ýeterlik ahyryn diýipdi. Zaryn mukam, edil gözýaş ýaly, ýürekde gemre baglan dertleri egisýär. Emma ata bu sadaja hakykatdan habarsyzdy. Ata jigileri barada pikir edip oturyşyna, gögele çagalaryň mazasyz durmuşyna, çykgynsyz ýagdaýyna birden düşündi. Olaryň gorkudan ýaňa ýarsan ýüzjagazlaryny göz öňüne getirdi. Ýaş ýigidiň kalbynda birhili ýat tolgunma, ahmyra, dözümsizlige çalymdaş duýgy döredi. Belki ol garabagt ejesiniň, göwnüçökgün jigileriniň onsuz-da mazasyz durmuşyna awy gatanyna ökünýändir. Belli bir zat aýtmak kyn. Ýaş ýigit häzir diňe öz ynjysyny, öz ýürek agyrysyny duýýar. Ol entek göwündeş dosty bilenem, ganym duşmany bilenem ýüzbe-ýüz durmana, özüniň gaýryn işleriniň haýsynyň dogry, haýsynyň telekdiginiň adalatly seljerilmezligine taýýar däldi. Mäneli bu gün diňe öz buýsanjynyň, şöhratparaz ýüreginiň sesine, talabyna gulak gerýärdi. Olaryň göteren, kabul eden zady onuň üçin hakykatdy, adalatdy. Ykbal ata Mänelini jeňňel ogrulary bilen bir ýüpe kökerdi. Olar buýsanjaň ýigidi ganat, söýget bolup bilermikä? Mäneli ogrulara näme ýagşylyk edip bilerkä? Olary hak ýoluna, haýryň goragyna çykarmagy başararmyka? Ýa-da şeriň, gabahatçylygyň ýodasy bilen tirkeşip gidibererlermikä? Adyl ömür adalat baýdagydyr. Soňky nesillere görelde nusgadyr. Manysyz hapa ömür, gazaply duýduryş. Il-gün bularyň birini ýagşylykda ýatlaýar, ikinjisine nälet ýagdyrýar. Ol Ata Mänelini talaňçy, sütemkär saýjakmy ýa ejiziň hossary, adalatyň goragçysy hasaplajakmy? Ony gelejek görkezmelidi. Ata Mäneli ýassygy tirsekläp, ýatyşyna, gyzgyn çaý işdä bile içýärdi. Ýaş ýigidiň gabat garşysynda pöwhe ýylgyryp otyr. Onuň lopbuş ýüzi ümürlidi, tutukdy. Närazylygyň alamaty Öweziň sap-sary ýüzünde-de gaýmalaýardy. Serdar, indiki maslahat, diýip, neşebent assaja dillendi. Biz öz meýlimizi ýaşyrman, göwnümizdäkini döksek gowy bolardy. Neşebende kineli geplemäge esas ýok däldi. Ogrular Ata Mäneliniň göwnünde nähili niýetiň bardygyny häli-häzire çenli bilmeýärdiler. Dogry, ol ogrularyň berýän maslahatlaryny dykgat bilen diňleýärdi. Emma dil ýarmaýardy. Berilýän maslahatlaryň hiç birini ne bolýa diýýärdi, ne-de bolanok diýýärdi. Ol gabaklaryny haýaljak galdyryp, ogrulara keltejik, emma ýiti nazar salardy-da oňardy. Şondan soň, hiç kim dil ýarmaga hetdi edip bilmezdi. Neşebent dowam etdi. Serdar, soňky söz senden bolmaly. Ýöne sadyk nökerleriňem diňleseň zyýan etmez. Pähimli awçylar her ýurduň tilkisini öz tasy bilen tutarmyşlar. Ata Mäneliň bollumly ýüzi mumlanan ýalydy, hereketsizdi. Neşebent göwnüni bire baglan bolsa gerek, ol basymyny üýtgetmän dowam etdi. Elimizden bir köpük harajat galmady. Azyk-owkadam bu gün-erte gutarjak. Öýümizem paý-pyýada, özümizem paý-pyýada, bize gaýrata galmaga wagt ýetdi. Ol pöwhä tarap egrildi. Anha, galanynam Pöwhe batyr aýdar. Aýdyp-aýtmaz ýaly bu ýerde ullakan pähim-parasadyň geregi ýok. Pöwhe nadyr gepledi. Rysgalyňy uly ýoldan gözlemeli. Pöwhe! Ata Mäneliň ala gözleri birden uçganaklap gitdi. Uly ýola çykyp, ejiz biçäräni talaýjak bolaýmaň. Ogrular öz gulaklaryna ynanmadylar. Ilki bir-biriniň, soňra Atanyň ýüzüne aňyşmazlyk bilen seredişdiler. Ata ogrulara ýeten ynjalyksyzlygy duýmadyga saldy. Men ejizi, biçäräni talamak üçin ata çykmadym. Ol çaýyndan yzly-yzyna owurtlady. Men doklukdan çaýkanýandan kastyna çykdym. Siz şuny bilip goýuň. Öwgeden ses çykmady. Ol eýsem näme diýsin? Neşebent gürrüňe goşuldy. Serdar, şu adamlaň baýdan-töreden şarpyk datmadygy ýok. Ýöne olara agyz urmak biziň ýadymyza, oýumyza-da düşenok. Ata sarsgynly gepledi. Näme, siziň teniňizde janly damar ýokmy? Serdar, agyz urjak adamyny tanamasaň, janly damarlaňy gyrkanlaryny duýman galarsyň. Neşebent bir howa pikirlenip oturdy-da dowam etdi. Ynha, Sylap geljek. Hojamyradyň çopanynyň agyryna girip nä güne sataşdy? Ýagly lukmaň üstünde möjek möjege agyz urup biler. Emma itler bilen darkaş gurlanda, ähli möjek bir jan bir tendir. Baýdyr törelerem agyzganly möjek. Gara nebisler üçin olar biri-birine badak salmaga taýýardyr. Emma sen olaň biriniň malyna tokunsaň welin. Ol sözüni böldi-de, azymtyk ýylgyrdy. Serpmeden gaýdanyňy duýman galarsyň. Gidere ýeriň bolmaz. Topby baýyň malynyň tagmasyny Tilki baý tanaýar. Hojamyradyň tagmasyny saryjalar, maýryklar belet. Hojamyradam maýryklaň ogrusyny gizlemez. Asyl Marynyň bazarynda-da seniň elten malyňa hyrydar tapylmaz. Ýaryp bahasyny almazlar. Mary etrabynda Pendiriň demi zor baýlarynyň tagmasyny tanamaýan ýok. Sen, ata, oýlan. Täsirli agalaryň birine arkaňy diremeseň, gara başyňam gorap bilmersiň. Dogry aýdýaň, Oraz. Pöwhe gürrüňe höwesjeň goşuldy. Ynha, menden mysal tutup göräýiň. Şu jeňňele siňerim bäri 30 ýyl geçdi. Ilki Reşit hojaň ýekdeleriniň içinde boldum. Soňra Hojamyrat bile tirkeşdim. O şo wagt gojanyň aýalynyň etegine çolaşyp ýördi. Pöwhe galyň dodaklaryny çaý bile ölledi. Hawa, barlyşan gelişen adamlar talaň salnan obalar az däl. Ýöne şonda-da men ele düşmedim. Ýogsam orumsam ogurlyga, ama alamançylyga ujyz duranok. Orsam gaty bek durýa. Hany indi sen aýt. Pöwhe ata mänilä gönüläp garady. Meni 30 ýyllap kim goraklady? Ol atanyň dil ýaryna garaşmady. Ozal-a Hudaý, galyberse-de. Äý, men gep uzaldyp oturmaýyn. Men güýçliň synyndan aslyşmadym. Özümden rüsteme daş oklamadym. Bilegi zor, gepi geçginli adamlara arkamy diredim. Senem Hojamyrat ýaly täsirli edenli baýlaň birine arkaňy diremeseň, demi zor agalaň pidasy bolarsyň. Hak gürrüň. Neşebent makullaýjylyk bilen başyny atdy. Arman, sylap girjik şer ötdi. Ýogsam, bu baýlaň baryna el urup, serpmeden nähili gaýdandygyny saňa aýdardy. Sylap girjik? Kim ol? Ata neşebendiň ýüzüne gaňrylyp garady. Ony serpmeden gaýtaran kim? Neşebent Sylap girjik barada birin-birin gürrüň berdi. Saryjalaň onuň üstünden inderen apaty barada ýatlady. Maýryklary aňňalak gapdyrmak, sajalary agdyrmak, Hojamyradyň obasyna talaň salmak, beýle töwekgelçilige hemme ogryň gaýraty çatmaz. Ine gaýratly gerçek. Ine, barşyp gelşeniňe adalat arap, bile ata çykanyňa degýän merdana. O häzir nirede? Hojamyradyň yzyna düşüp çöle gitdi. Sylabyň ölüm pillesini tutduran kim? Neşebent ataň niýetine düşündi. Ol az-kem ýaýdanyp oturdy-da, göwnüni bire baglady. Öwez girdenäni ele salyp bolsa, ata Neşebendiň sözüni takatsyz böldi. Ony ele salmaga amatly ýer barmy? Ýa-da obasyna dökülmelimi? Bar. Girdene Maryda. Ýolbarslynyň çaýhanasynda keýp çekmegi gowy görýär. Ata şo günüň ertesi Seýitnazar öwülýäniň aşak tarapynda Öwez girdenäni ele saldy. Girdene Mardan gelýärdi. Ol mauzer döşüne direlenden dil açdy. Düýäniň Sylabyň jeňňeldäki agylyndadygyny Merdanyň habar berenini aýtdy. Ata sakar doruň jylawyny Ýagşygula tarap burdy. Ol Sylap girjigiň gözüniň öňündäki gara perdäni syrmaga howlukýardy. 35-nji bap. Gün guşluk ýerinde galdy. Howur saçyp galdy. Sarwar belent depä dyrmaşyp çykdy. Ol kakasynyň yzyny çalyp gelýärdi. Dogrusy, ot yssynyň içinde ylgap gelýärdi. Dem-demine ýetmeýärdi. Daljygan at ýaly elenýärdi. Ýigit süllümmaý derläpdi. Teşnelik bolsa oňa ezýet ýamanyny berýärdi. Agzynda dodaklaryny örlemäge-de nem galmandy. Sarwar täze mazara gözi düşenden doňup galdy. Kimiň mazaryka? Bu sorag onuň beýnisinde uçgun dek ýylpyldady. Kalbyna, ýüregine howsala saldy. Öz-ä täze, ýa-da. Ýaş ýigit kellesine gelen ýowuz pikirinden gorkdy. Ýalňyz mazara wehimli garady. Ynsan mydama umytda. Şat gününde-de, gamly halynda-da umytda. Ol depesinden duýdansyz sallanan howpdan hiç hili çykalganyň ýokdugyny gözi bile görüp dursa-da, garaz haýsydyr bir gudrata, umyda bil baglaýar. Ýüreginiň iň soňkuja urgusyna çenli bil baglaýar. Ynsanyň tebigaty şeýle-dä. Sarwary mazarly depä kakasynyň yzy alyp gelenem bolsa ol, belki bu mazar başga bir kazasy dolan bendäňkidir. Pendi çölünde hossarsyz çopan çoluk az däl ahyr diýip göwün ýüwürdýärdi. Sarwar kä tamadan el üzüp, kä umydygär bolup, mazaryň baş ujuna golaýlady. Şo pursatda-da onuň öz ýüzüne ölümiň sowuk demi uran ýaly boldy. Endamy elhenç jümşüldedi. Guburyň kybla tarapyndan Saýdynyň eplengi köne dony, düýn ýamap geýen çarygy, göläniň hamyndan dikilen kiçeňräk suw meşigi ýatyrdy. Sarwaryň ýüregindäki inçejik umyt öçdi. Ömürlik öçdi. Ol kellesine serdesse bile urlan ýaly entirekledi, gözi garaňkyrap, äpet çöl sanlyja pursatda agdar-düňder boldy. Ýaş ýigit ellerini öňe serip, gadamyny göterdi. Emma aýaklary diýen etmedi. O düz ýerde büdredi. Sarwar kakasynyň mazarynyň başujuna emedekläp bardy. Ajy hakykat ony birbada duýgudan, oýadan kesdi. Ol gözlerini gyrpman mazara seredip oturdy. Ýaş ýigit üçin bütin barlyk ýalňyz mazara siňipdi. Ölüm hasratynyň ejizletmejek damary bolmaz. Ol gaýratly ärler-de iki bükýär. Gözlerine nem çaýýar. Çydamsyz hasrat Sarwaryňam doňuny çözdü. Ol uly sesi bile eňredi, sowuk mazara ýüzüni berdi. Oňa bagryny oýkady. Ah, şum ykbal! Biwepa dünýe! Sarwar silkinip-silkinip aglady. Ýüreginde dykyn alan hasraty egismäge ýaş ýigidiň başga çäresi ýokdy. Ölüm hasratdan sabyr-takatam, giňligem egsilmez. Ony diňe gözýaş egser. Wagt kütelder. Sarwaryň ýüregi lowlap ýanýardy. Gahardan, namysdan ýaňa onuň durky eden etdirmejek bolýardy. Ähti ýalan bigaýrat baý. Ýer bi biçäräň seň öňüňde näme günäsi bardy? Sarwar näme üçindir Ýagşygula tarap ýigrenç bile garady. Bu wagşy bedähet endigiň bilen seni neneň ýer göterýärkä? Ýaş ýigit ajy-ajy ýuwdundy. Gynanç, gam-gussa ony gysyp-gowrup gara ýere sokup gelýärdi. Beýle-de bir şum ykbal bolar eken. Sarwar örtenip oturyşyna zeýrençli seslendi. Sütemhoryň pidasy bolmak. Ýat toprakda duwlanmak. Ýeke perzendiň bir pil gumuny nesip etmezlik, eý, Taňrym! Beýle gazaply ýazgarar ýaly. Kakamyň näme ýazygy bardy? Perişde ýaly päk, namazly, orazaly adam, sadyk bende. Ene toprakdan goparylyp, zyňylan garry daragt. Ömri bol-telki durmuşda ýaýramadyk biçäre. Ýene-de beýle ýowuz kysmat, eý, Biribar! Hemme zadyň syry-sebäbi özüňe mälimdir-dä. Men-ä, göwnüme ganhor ýer gopaýsa, adalatly bolaýjak ýaly bolup dur. Şemal birden saslandy-da, sazak selinler zaryn seslendi. Olaryň sesindäki nala-perýat Sarwaryň ýaraly ýüregini öňküdenem beter gyýym-gyýym etdi. Diňe gözýaş egser. Wagt kütelder. Sarwar mazaryň başyndan turanda, öz bedeninde agyr ýadawlyk, tapdan salyjy ysgynsyzlyk duýdy. O birine urlan dek elendi. Göwreneniň elenmesin. Dek düýnüň özünde ýigidiň begenji gam-gussa ýazdy. Umydynda aldandy, ynsanlyk mertebesi depelendi. Bu gün bolsa mähriban atadan aýryldy. Heý, munça hupbata ynsan ýüregi çydap bilermi? Sarwary tapdan salýan diňe bir beden argynlygy däldi. Ýaş ýigit wyždan ezýetini çekýärdi. Ol kakasynyň ölüminde özüni günäkär saýýardy. Meň ýaly, atasynyň gabra iteren adamy ýer nähili göterýärkä? diýip ol pikir edýärdi. Meni ýer hopsady. Wah diýmezdim, namys azabyndan, ynsan ynsap ezýetinden dynardym. Görümde rahat ýatardym. Ynsaby päk adam üçin wyždan ezýetden agyr ýük, tapdan salyjy dert barmyka? Bar bolaýmagy ähtimal, ýöne bu gün Sarwar üçin ondan agyr, ondan ejirli dert ýokdy. O dert bir görseň Sarwaryň ýüregine awul neşter bolup sünjülýär. Bir görseňem ýigidiň durkuny gysyp, gowrup, kalbyndan durmuş şöwesini öçürip barýardy. Sarwar kakasynyň suwly meşigini eline aldy. Meşik doludy. Ýaş ýigit hasratdan suwa gark etjek bolýan ýaly, meşigiň bujagyny nebsewürlik bilen sordy. Soňra kellesinden sellesini sypyryp, onuň bir ujy bilen ýüzüni gözüni süpürdi. Gözýaş. Sarwaryň hasratyny gowzatsa, sowuk suw ýüreginiň howruny kiparlatdy. Beýnisini durlady. Ol uludan bir demini aldy-da pikire batdy. Sarwaryň gursagynda otlukly sözler, hupbatly soraglar dykyn alyp durdy. Kakasy öten agşamdan bäri garga ýaly wehimlidi. O nädip ahmal düşdükä? Goja soňky pursatda gandaryny gördümikä? Oňa pyçak syryp topuldymyka? Ýa-da ýagyş sözüň gudratyna bil baglap, ähtiýarlaryň pidasy bolaýdymyka? Belki, bir ýüregi rehimli adam onuň ahyrky demine ýetişendir. Hossarlyk edip, onuň agzyna suw damdyrandyr. Ogluna soňky wesýetini eşidendir. Ýa görgüli, ýeke özi gynanyp, örtenip öläýdimikä? Onda pahyr gözüni açyp gidendir. Şeýledir. Kakam ölmäkä kimdir birini gören bolsa, ol Ýagşygula barardy. Onuň soňky pendini maňa ýetirerdi. Sarwar öz çakynda hak gözünden urýardy. Faýzy eli bilen döşüni tutup, gabat garşyna nazaryny dikdi. Doly erkek çöküp oturan ýerinde ýokdy. O duýdansyz gümpüldiden ürküp, guýa tarap loňkuldap barýardy. Indi gojanyň gabat garşysynda Merdan mes gözlerini petredip durdy. Baý oglunyň elinde nagan bardy. Gandarynyň kimdigini görende, Faýzynyň gowşan durkuna täzeden güýç gelen ýaly boldy. Ol guşagyna ildirilen pyçagyny gyndan sogurdy-da, Merdanyň döşüni nazarlap zyňdy. Türgenleşen el nyşanany urdy. Emma gyzgyn gülle eýýäm öz işini edipdi. Faýzadan ysgyn-mydar gidipdi. Golunda öňki güýç, öňki gujur ýokdy. Pyçak baý oglunyň çep döşünden ýüzleýräk sümüldi. Tyg ýarasy Merdanyň ýüregine bada-bat ornady. Döşünden çogup çykan gany görende, onuň essi aýrylyp ruhy öçdi. Ol oýda daňylgy atyna tarap götünjekläp ugrady. Ýiti agyry Faýzynyň ruhy öçük ýüzüniň terzini bozupdy. Ol bars ýaly hyýrsyz görünýärdi. Onuň pursat saýyn azalýan güýç-kuwwatynyň bary häzir goşa görejine jemlenipdi. Olar gazap bilen öç bile köreýärdi. Faýzy gandaryny diňe bir nazar bilen dalap oňmady. Ol gazaply seslendi. Bigaýrat! Goja ysgyn-mydar bolmansoň, dyzyna çöküp, Merdana tarap süýşenekledi. Sen ýaragly gel. Ýöne görnüp gel, men bolsam, goşa golum bil Aňyrdan çowup gelen gan goja sözüni soňlatmaga maý bermedi. Ol oturan ýerinden bir ýana agyp gitdi. Faýzeniň ýykylanyny görende, Merdan heserlendi. Gojany täzeden nyşana alyp, mäşäni gysdy. Bu gezek ok sowa geçdi. Ýöne Faýzy üçin onuň kän bir parhy ýokdy. Ajal oky gojanyň ýüregine eýýäm sümülipdi. Uzakdan jaňyň sesi eşidildi. Onuň ysgynsyzja ýaňy Merdanyň gulagynda gök gübürdisi bolup ýaňlandy. Näme üçindir baý oglunyň göz öňünde pälwanyň merdemsi keşbi janlandy. Merdanda reňk-pet galmady. Onuň injikleri saňňyldady. Ejem Çörliniň gezýän örüsi şeýle golaýdamyka? Onda baý oglunyň barja syry açylar. Merdan gorkudan, ätiýaçdan doly gözlerini töweregine aýlady. Nazaryna hiç kim ilmese-de, jaňyň sesi barha golaýdan ýaň berýän ýalydy. Merdan haýdan-haý atlanyp, ýüzüni oba tarap öwürdi. Faýzy özüne gelende, Gün asmana galypdy. Döşündäki ýiti agyry kiparlapdyr. Emma gojanyň bütin durky howralyp durdy, ony teşnelik basmarlaýardy. Faýzy zaryn iňledi, ahmyrly zeýrendi. Ah, keç ykbal! Öňki jebir-sütemiňi az gördüňmi? Namart, ähti ýalan ykbal! Kaka! Gojanyň gulagynda Sarwaryň dur sesi ýaňlandy. Jana Sarwar jan, balam! Oglunyň mährem keşbini görmek höwesi Faýzynyň halys tapdan düşen bedenine täze güýç, täze gaýrat berdi. Ol elini çägä diräp tirsegine daýandy. Gurşun ýaly agralan gabaklaryny galdyryp töweregine ser saldy. Takatsyz seslendi. Sarwar jan, nirde sen, balam? Bu gezek Sarwaryň sesi uzakdan eşidildi. Kaka, mertebäňi, namysyňy güýç bilen goramaly. Güýji güýç bilen syndyrmaly. Wah, balam! Faýzy Sarwaryň sesiniň gulagynda ýaňlanandygyny duýdy. Indi seniň didaryňy görmän öläýmeli bormyka? Men seniň öňüňde geçilmesiz günä edipdirin. Seniň el-aýagyňy baglapdyryn. Ökünç, ahmyr meni mazarda arkaýyn ýatyrmaz. Hernä günämi geçeweri, balam, bürgüt ýaly galkyn. Idaly başyňy egme, özüňi gora. Men dünýä gury gelip, gury gitmäýin. Gaýrata gal, meň ojagym sönmesin. Ölüm ýassygynda ýatan goja geplänokdy. Ol dilden galypdy. Emma beýni dumanlanam bolsa, heniz öçmändi. Goja atalyk pendini hyýalynda üzlem-saplam gaýtalaýardy. Owganly gözlerini giňden açyp, aryslara seredip ýatyrdy. Göwnüňe ol türkmen çölüniň asuda keşbini synlap doýup bilmeýän ýalydy. Emma onuň gözlerindäki şöhle sowukdy, öli şöhledi, olaň nury gaçypdy. Faýzy ertiriň salkyn serginli solmanka jan berdi. Gödek güýç, wagşy endik ýene bir gezek dabaralandy. At ölse meýdan, guw ölse köller galar. Söýýän ýürek urmasyny goýsa, söýgi mukamy, nagmasy galar. Çarwa ölse, onuň synlap doýmadyk sährasy, aga ýana gezen çöli galar. Faýzynyň ruhsuz jesedi gana bulaşyp ýatyr. Beýik çölde bolsa ertiriň asuda, hoşamaý çagy ýaýnaýardy. Gözýetim henizem durudy, giňdi. Depe gollar iň ir bahardaky ýaly lälezar bolmasa-da, entejik göze ýakymlydy. Ykbalyň keç oýnuna bir seretseňizläň. Gaýratly, parasatly goja, ynsabyna çirk getirmän ýaşan çarwa örüsi dar, gedem bedasylyň elinden öldi. Haýryň gana gark edilmegi, şeriň dabaralanmagy zamananyň mizemez ýoda ýörelgesi-ä däldir-dä. Haýryň baky ölmegi, ynsabyň hemişelik depelenmegi, akyl-paýhasyň ömürlik bogulmagy. Eýsem bu akyla sygasy zatmy? Bulut näçe galyň bolsa-da, şemal ony tary-mar eder. Asman ýene durlanar, kuýaş ýene nur saçar. Haýyr bakydyr. Haýra siňen ömürem bakydyr. Baky zada ölüm ýokdur. Emma bu hakykat häli-häzir Sarwaryň ýadyna-oýuna düşmeýärdi. Ol öz hasraty bilen dem alýardy, ar-namysy barada oýlanýardy. Sarwar kakasynyň dondur çargynyň goltugyna gysdyrdy-da, depäniň üstüne ser saldy. Ýaş ýigit gysga, emma amansyz söweşiň yzyny emgenmän tapdy. Ynha düýäniň çöken, çöküp oturan ýeri. Ynha-da täzeje ädigiň tekizje yzy. Sarwaryň günde telim mertebe gören, gözi ganan yzy. Ol Merdanyň yzydy. Ony görende ýaş ýigidiň damaryndan ot ýörän dek boldy. Owganly ýumruklaryny düwüp sarsgyn gepledi. Sen ganhor! Dur bakaly! Men seniň ganyň her katrasyny gotura derman ederin. Kakamyň aryny kyýamata goýman! Gazaply sözler namysly arly ýigidiň kasamydy. Sarwar Merdanyň götünjekläp yza çeken yzyny gördi-de, aşak egildi. Gyrymsyja otlaryň ballaklaryna siňňitli seretdi. Birdenem onuň gazaply ýüzi ýumşan ýaly boldy. Ol ýylaklaryň guran ballaklarynda gatap doňan gany gördi. Gan tegmilleri Merdanyň ýapydan aşak düşüp giden yzlarynda-da görünýärdi. Sarwar ýeňillik bile dem aldy. Kakasy soňky deminde söweşe giripdir. Ýöne kakasynyň pyçagy niredekä? Ony belki gojany duwlan adam alyp gidendir. Şeýledir. Ana ol rehimdar adam Merdanyň ganynyň ilkinji damjasynyň ýere saçylan ýerinde, bir aýagyna agram salyp eglipdir. Şo ýerde çokaýyň yzy çägä mese-mälim çümüpdir. Sarwar kakasynyň mazaryna tarap ýüzüni öwürdi. Rahat ýat, kaka. Seň ganhoruňa uran zarbaň maňa pata berýär. Meni ar ýoluna atarýar. Başym dik bolsa, ganyň köýmez. Sarwar gündogara, Çörliniň täze örüsine tarap gadam urdy. 36-njy bap. Mähriban çölüm, mukaddes sallançagym! Seniň mähriň, seniň gök maýsaň ygşyldysy, Sergin şemalyň şuwuldysy meň kalbymyň aýdymy, ýüregimiň nagmasy. Sen bu gün näme üçin tukat? Eziz çölüm! Sen tukatlansaň, meň ylhamym dymýar. Dillensene, gaýgy-ünjüňi öz perzendiň bile paýlaşsana. Belki sen öýke edýänsiň, kine bile dymýarsyň. Ynsanlyk keşbini ýitiren adamlaryň öz şypaly howaňdan dem alýanyna namys edýänsiň. Beýle bolsa sen olary näme üçin göwsüňde göterýäň? Geň galmaly zat. Seniň lälezar gollaryňda bal arasy-da, ýylan-da özüne bol-telki iýmit tapýar. Ýöne olaň biri bal ýygnasa, ikinjisi zäher pürkýär. Eziz çölüm. Belki sen mähriban ene ýaly ähli mähriň-mylakatyňy, arzuwyňy, duýgyňy perzentleriň ýüregine siňdirensiň. Indem öz yhlasyň miwesine garaşýansyň. Asylly ogul enäni beýgelder, bedasyl peselder. Seniň guş gursagy ýaly päkize göwsüňe nähak gan döküldi. Garynebis, ýerliksiz buýsanç beýgeldip, sen kiçeldildiň. Çölüm, sen kineli dymýarmyň? Eneler öz perzendinden nägile bolanda dymýandyr, mertebe bilen dymýandyr. Bu gün owganlaryň ata Watana ugramaly günleridi. Bu pikir Çörli çopana ynjylyk maza bermeýärdi. Olar ýol şaýlaryny tutdularmyka? Azyklary bir ýeterlikmikä? Ýa-da Hojamyrada göz dikip otyrlarmyka? Faýzy ony Çörlini hoş duýgy bile ýatlaýarmyka? Ähtimal onuň oý-pikiri häzir uzakdadyr. Türkmen topragyndan saýlanyp, Owganystanyň jülgelerini boýlap ýörendir. Şeýle bolaýanda hem, Çörli göwün kine etmezdi. Garry çopanyň keýpini bozýan, ahmyr bilen başyny ýaýkadýan zat başgady. Ol özüne mährem bolup galan adamlary söwüşläp, hezzetläp ýola salyp biljek däldi. Ýeri göwni açyk goja muňa öz ýanyndan kiçelýärdi. Emma alajy ýokdy. Özem ertirden bäri oturyp-turup maza tapmaýardy. Zol-zol depäň üstüne çykýardy. Owganlaryň geläýjek tarapyna dowamly wagt seredip durýardy. Pälwany ýygy-ýygydan gyssaýardy. Pälwan jan, naharyňy tizläwer oglum, häki Faýzam hä diýmän ýetip geler. Naharyň-a mähetdel bolmaz, kaka. Pälwan hamyr ýugrup oturyşyna dillendi. Gowurdagyň çorbasy bir bir baş gaýnadygy taýýardyr-da. A ýöne ynha, nanymyz egläýmese? Nanyňam bolar, oglum. Häki odunyňy belendiräk ýaksaň çäge derrew gyzar. Bürükläp, gaýnap duran goruň ýanynda nanyň salym bolmaz. Häki bir käse çaý içýänçäň bişer. Çörli depeden düşdi-de, ýer ojagyň oduny ölçerdi. Oňa dört-bäş bölek ojar taşlady. Soňra göwünhoşluk bile dillendi. Ine, çägäň-ä häki şu ot bilen boljagy bolar. Ýöne, pälwan jan, Goja bir meýdan ýaýdanjyrap durdy-da dowam etdi. Golçaňda gowurdak galypmydy? Golçaň düýbünde bir çorbaly gabadyr. Bar bolsa, oglum, şonam häki gazan ataýsaň nädýä? Özümiz huruşsyzam mydar ederdik-dä. Çorbaň gowurdagy köp bolsa, tagamy bir başgadyr. Ondan doýan adam birlenen ýaly bolar. Kaka, çorbaň gowurdagy onsuzam ýetikdir. Pälwan ýugrum ýeten hamyry agaç çanakdan çykaryp, tegelek, tekizje tagtaň üstünde goýdy. Galanja gowurdagy myhmanyň saçagyna salaýarys. Ýolda çaý atyp iýseler, kuwwata gelen ýaly bolarlar. Onyňam bir hasaby, oglum. Gojaň ýüzi birden ümürlendi. Haýdy bilen gaýdyp duz-çörek bolarysmy, bolmarysmy? Ony häki ýalňyz Hudadan başga biljek ýok. Onsoň barymyzy ak göwün bilen atarys welin. Pälwan nany ýasap oturyşyna gojaň ýüzüne ünjül garady. Hä, Pälwan jan, weliniň näme? Welinmi? Pälwan bir sägindi-de, dowam etdi. Hojamyrat owganlylary ak ýürek bile ýola salarmyka? Weý-weý, Pälwan jan, seň häki aýdýanyň näme? Hojamyrat Faýzyň hyzmatyndan hoşal. Ol ony ynjytmaz, ak göwün bilen ýola salar. Kaka, meň-ä göwnümden şübhe duman gidenok. Sen häki kime şübhelenýäň, Hojamyradamy? Gojaň göreçleri nägilelik bilen ýyldyrady. O seň ogurlanan malyňy idäp tapsa, ýatagyňda daňsa, her ädimde hossarlyk edip dursa, häki hoşamaý sözleşse, küren obaňy söýgetläp dursa, ulyny-kiçini ýazlagyna getirse, süýdügini-gatygyny gysganmasa, sen oňa nähili şübhelenjek? O seň häki ganybir tiredeşiň ahyryn. Men ol aýdýanyňy bilýän, kaka. Başga-da birläni-ikilän bilýän zadym bar. Hojamyrady menden oňat tanaýan bolsaň, hany aýt, häki menem eşdeýin. Pälwan ojagyň közüni bir gyra süýşürdi. Bürkülläp duran gory iki ýana serpdi. Indi tagtanyň üstündäki hamyry ojagyň ortasyna ataýmalydy. Pälwan hamyry göz açyp-ýumasy salynda oklady-da, onuň üstüne gyzgyn gor taýagy bilen çekdi. Soňra maňlaýyndaky derini syrdy. Agras dillendi. Kaka, Meň eşden elhenç gürrüňlerim seňem gulagyňa ilendir. Çörli pälwanyň nämä üm atýanyna düşündi. Hojamyradyň köp sanly çopan-çoluklarynyň arasynda kese ýerden gelen adam az bolmandy. Olaň kimsi Lebapdan gelse, kimsi Saragtdan eklenç gözläp düşüpdi. Ýat ýerden düşen çopanlaryň her biri azyndan bäş ýyllap baýyň malynyň yzynda selpäpdi. Ýöne olardan dabyna-dabyny, gysymyna gysany bolmandy. Hasap-hesibiň wagty gelende, olar guýa gaçan daş ýaly ýitirim bolupdylar. Olaryň läşiniň Pendi çölüne siňendigini ýerli çopanlar güman edýärdiler. Gorky, howatyr bilen güman edýärdiler. Kim dymýardy. Kim pyşyrdap, kimsi bolsa soňuny saýman agzyny dolduryp gürrüň edýärdi. O gürrüňler Çörlüň gulagyndanam sowa geçmeýärdi. Emma garry çopan gözi bile görmedik zadyna gulak gabartmazdy. Äý, Hojamyrat, ýaş wagty talandyram, çapandyram. Ony men adamdan soramaly däl. Ýöne ýaşy gaýdyşansoň, o kärini goýandyr. Bäş tokly üçin häki çopan-çolugy ýoklanyny özüm-ä göremok diýerdi. Ynha, pälwanam şo ýowuz myş-myşlary agtarýar. Ýeri, muňa näme diýjek diýip, goja içini gepledýärdi. Il-gününe arka durýan, hemaýat edýän adam kesekini mynjytmaz ahyryn. Ýok, baý pälini gaýdyp hak ýoluna düşdi. Hak ýoluna düşen adam häki kişiň hakyny iýmez, ol owganlary ak göwün bilen ýola salar. Çörli ynamly gepledi. Pälwan jan, sen myş-myş gürrüňlere gulak gabardyp ýüregiňi çişirip ýörme. Hojamyrat Hudaýa şükür, ýaş wagtyndaky myrtar pişesini taşlady. O Faýzyň göwnüni ýykmaz. Iň bolmanda häki biziň göwnümizi görer. Owganlary aman-esen ugradar. Häý, bilmedim-dä, kaka. Pälwan Ýagşygula tarap seretdi. Hiç bir gara görünmänsoň dowam etdi. Men, kaka, garyşyk duýgulaň ezýetini çekýän. Hojamyrat saňa hoş söz gatanda, maňa ýyly nazar oklanda, onuň bize hossardygyna, azabymyza, yhlasymyza gadyr goýýandygyna birhili ynanjak bolýan. Ýöne niçikmi, Hojamyradyň gözi owganlara düşdümi, onuň ýüzüniň terzi bozulýar, yzgyty gaçýar. Baý olaň adyny gul diýip tutýar. Aralarynda nähili hekaýatyň gopanyny-a bilmedim welin, ol soňky aýlarda Faýzyny görende süňňünem tutup bilenok, ýigrençden ýaňa galpyldap dur. Ana, şo pursatlary göremde, men baýyň toba edenine, hak ýoluna düşenine gaty şübhelenýän. Kese ýerli çopanlaryň şum ykbaly Faýzydan, Sarwardan sowulyp geçermikä diýip ünji edenimi duýman galýan. Pälwan uludan demini alyp dymdy. Çörli çopanam agyr oýa batan ýaly, ýüzüni aşak saldy. Ýaş ýigit Sarwar bilen eden dowamly söhbetlerini ýatlady. Özem ahmyrly ýatlady. Hojamyrat barada çyndan dil ýarmanyna ökündi. Öz-özüne igendi. Dost maslahatyny bermeli ýerinde, söze öwrüm bermek. Ätiýaçly bol. Aly garga dek wehimli oturyp-tur diýmeli ýerinde, dymmak. Üm bile geplär ýaly sen kazymy, töremi diýsene. Golaýdan kimdir biri igençli seslenen ýaly boldy. Töwekgeliň endişe bile işi ýok. Göwnüňi bire baglasaň, häzirem bir pille. Säginmän ýola düş. Pälwan hoşallyk bile pyşyrdady. Makul gep. Ýaş ýigit kakasyna içgin garady. Kaka, men Ýagşyguldan habar tutup geläýeýin. Indi giç. Olar ýoldadyrlar. Gandara barsalar, biziň goşumyzy salybererler. Sen häki nanyňy gordan çykar-da, tüsseliräk edip ot ýak. Öliräk oduň tüssesi gündizem uzakdan görner. Pälwan içi maňyzlap bişen gömme nany gordan çykaryp saçaga dolady. Sarwar duýdansyz peýda boldy. Özem günortadan, garaşylmadyk tarapdan geldi. Ýaş ýigidiň gan petri ýüzüni, neresse çagaňky ýaly kemşerip duran dodagyny görende, çörlüň depesinden gyzgyn suw guýlan ýaly boldy. Bi neme-le, häki sen köşek, nememi? diýip, goja düşüniksiz samrady. Birdenem oturan ýerinden jahyl çalasyny güle galyp, Sarwara tarap ylgady. Köşek, hany häki kakaň hany? Sarwar eýýäm ýaşdan dolan gözlerini çörlä dikdi-de, özüni çägäň üstüne goýberdi. Ol uly sesi bilen silkinip-silkinip aglady. Bagryny paralap nalady. Wah, kakam jan! Näkesiň pidasy bolduň-la, kaka jan! Armanly etdiň-dä, kaka jan, ah! Bipeýan dünýä! Jigerimi daglan dünýä! Näme, näme? Pidasy bolduň? Kim o pida bolan? Çörli Sarwaryň çignine elini goýdy. Hany, Sarwar jan, dikel! Häki pida bolan kim? Sarwaryň ýürek paralaýjy nalasy has güýjedi. Wah, kakam jan! Ganym elinden ölen kakam jan! Ýat topraga duwlanan kakam jan! Hangyr tarapdan köwsarlap gelen şemal, owganly ýigidiň ahy-nalasyny iner ýaly çöküp oturan gum depeleriniň üsti bilen alyslara alyp gitdi. Ýüregiňi gyýym-gyýym edýän hasratly ses, öz peýwagtyna saýraýan molla torgaýlaryň owazyna goşulyp, giň telper gollara ýaýrady. Çörliniň bolsa onki süňňüni bogunma-bogun sökdi. Ol indi hiç zat eşitmeýärdi, eýýäm gyzan çägäniň üstünde ýegşerilip oturyşyna nalyşly pyşyrdaýardy. Ýok, Sarwar jan, beý diýme. Heý, Faýz aga, häki kim el götersin? Beý diýme, köşek. Pälwanyň gözlerem ýarym-ýaşdy. Çörli bir ogluna, birem Sarwara aljyraňňy nazar oklap oturyşyna iki ýana yrandy. Şum habaryň aýylganç manysy gojanyň aňyna ornady. Garry çopan agras adamdy. Onuň bokurdagyna agram salyp geplänini, aljyrap elden-aýakdan düşenini henize çenli gören adam ýokdy. Ol iň bir agyr pursatlarda-da ädimini uly takat bile götererdi. Çopanyň ruhy dünýäsinde gopan harasat duýýan, syzýan adam az-azdy. Häzir welin goja süňňüni tutup bilmeýärdi. Içki dünýäsinde möwç uran tolkun ýygy-ýygydan özüne ýol açýardy. Ýüzüniň ruhy öçüpdi. Irimçik dişleri gysylyp, kepän dodaklary titräp durdy. Mydama tebigy arassalyk bilen agyp-dönýän gözleriniň nemi çygy kepänokdy. Pälwan çöküne düşüp oturyşyna, elindäki egri taýagyny gysymyna gysýardy. Onuň gözlerinde indi ýaş ýokdy, ýüzi gitdigiçe gazaplanýardy. Ol agraslyk bilen ýerinden galyp, Sarwaryň ikegini gujaklady. Sarwar, hany dogan, özüňi ele al. Mert bol. Hany dikel. Ahy-nala iş bitirmez. Mert bol-da, biliň berk guşa. Hawa, köşek, mert bol. Çörli arka tapynan ýaly howlukmaç dillendi. Türkmen çölünde duwlanmak Faýzy pahyryň maňlaýyna ýazylandyr. Ykbalyndan gaçyp gutulma ýokdur. Goý, köşek, häki, mert bol. Sarwar kem-kemden köşeşdi. Çörli bir gyraraga çekilipdi. Ol dodaklaryny gaýym ýumup, görejini bir nokada dikip otyrdy. Goja agyr pikiriň külterini çözleýäne meňzeýärdi. Pälwan Sarwaryň ýüzüne takatsyz garaýardy. Nätmeli? Owganly ýigidiň özüniň dil ýararyna garaşmalymy? Hemaýyn wagt bolsa, Pälwan takat bilen garaşardy. Häzir welin, häzir gürrüň ýönekeý bir waka barada gidenokdy. Hyýanatyň pidasy barada gidýärdi. Pälwan ýüregini bire baglady. Sarwar, seň gandaryň kim? Hojamyratmy? Sarwar agras dillendi. Merdan. Merdan? Pälwan öz gulagyna ynanmaýan ýaly Sarwaryň ýüzüne çiňerildi. Näme, öz gözüň bile gördüňmi? Düýnki guýyň başynda gopan harasat barada dil ýarmak Sarwara agyr degýärdi. Ýakyp-ýandyryp barýan namys, ezýetli oýlar, hupbatly ökünç, bulaň bary ýaş ýigidiň ýüreginde gemre baglapdy. Dogrusy neşter bolup sanjylýardy. Şonda dil ýarmalydy. Düýnki harasada pähim-paýhas bilen nazar salmazdan, bu gün hyýanatyň düýp sebäbine düşünäýmek kyndy. Ondaňam pälwan hakykaty bilmelidi. Indi ýaş ýigidiň türkmen topragynda çörlüden ýakyn, pälwandan gamhor adamsy ýokdy. Bu gün bolsa, olar dogan ornunda hossarlyk edip, onuň gaýgy-hasratyny paýlaşyp otyrdylar. Dost dostuň dertli ýüreginiň urgusyna diň salmaga haklydyr. Zarur ilki Merdan bilen çaknyşmagy. Doly erkegiň ýitişigini, soňra kakasynyň mazaryny tapyşyny, depäň üstünde yz çalandygyny odugyp gürrüň berdi. Kitaplaryň ähli hukuklary goralan. Youtube Mirasym kanaly. Ah, bigaýrat, haýyn! Pälwan sarsgyn gepledi. Haýbat atmak, adamlaň depesinde gamçy oýnatmak, ejizi biçäräni kemsitmek oň ganyna siňipdir. Iň ýamanam oň edeni adalatmyş. Pälwan agras dem aldy. Dogrusy bu geňem däl. O mes, eden öňünden giden näkes. Meslik, näkeslik bolsa, adamyň ýüreginden haýyr-yhsan öçürer. Ony daşa dönderer. Daşa dönen ýüregiň töründe haýynlygyň, pes duýgyň kök urjagy ikuçly däl. Kakam pahyr bolsa, oň daş ýüregini hoşamaý söz ýagşy niýet bilen ýumşadaryn öýtdi. Men oňa, Kaka, birehim ýürek ýumşamaz, gowusy, Hudaýy çagyryp bir gyra çykaly. Gaýrata galaly diýip köp ýalbardym, ýetmedi. Sarwaryň sesi endiräp eşidildi. Pahyr umydynda aldandy. Oňa-da meň gyzmalygym sebäp boldy. Ýaş ýigit ahmyr bilen hyrçyny dişledi. Göwnüme bolmasa, kakam garaňky mazaryň içinde maňa hakaratly garap ýatan ýaly. Oň ýazgaryjy sesi gulagymy birsyhly gazap dur. Sarwar, seň günäň näme? Pälwan gürrüňdeşine igençli garady. Merdan gara görmedik bolsa, düýn ikiňizem atardy. Onda ol Ýagşygula gelende, ýüregini ýamana dikip gelipdir-dä. Niýetini ilki Hojamyrat ýamana dikendir. Pälwan. Çörli ogluna tarap gaňrylyp seretdi. Küpür gepleme. Hojamyrat häki bi işden habarsyzdyr. O niýetini ýamana dikende, bulary guýyň başynda-da atyp bilerdi. Çola ýer baýyň häki öňüni kesjek ýok. O bi ýaşdan soň elini gana boýamaz. Tilki tüýüni täzelese-de, hilegärligini goýmaz. Pälwan gaharly seslendi. Hojamyradam imanyny ýuwdan hilegär melgun. Goý, hile gursun, melgunlyk etsin. Sarwar gaharyna bäs gelip bilmän ýerinden turdy. Ýöne o meň elimden diri sypmaz. Sarwaryň sözleri Çörliň gulagynda äht bolup ýaňlandy. Oňa otly köýnek geýdirdi. Sarwar Jeňe dyzaýardy. Beýle hatarly ýoldan ýüregi ýaraly ýigidi sowup bolmazmyka? Bu agyr gan ysy gelip duran sowal Çörlä azap baryny berdi. Oýlanylsa-ölçerilse, çykalga tapmagy kyn sowallaňam çözgüdi Aýdyňlaşýar duruberýär. Emma oýlanmaga wagt ýokdy. Sarwar eýýäm ar höwesi bilen dem alýardy. Sarwar, Çöl aýgyt bile ýerinden turdy. Sen köşek, az-kem tagapyl et. Gahar-gazap bilen iş görme. Men häki Hojamyrat tapaýyn. O bu wakadan habarsyzdyr. Sen bigünä adamyň üstüne sürünme. Merdany bolsa ýazgarmaga ýol tapylar. Ony ilki bilen Hojamyrat ýazgarar. Eger Hojamyrat ýagdaýdan habarly bolsa, Pälwan sözüni soňlamaga ýetişmedi. Çörleriň ýüzüne ýazgaryjy nazar saldy. Soňra Sarwara ýüzlendi. Sarwar, sen derdiňe sygynyp bilýän dälsiň. Menem häki örtenip otyryn. Merdanyň hyýanaty häki menem namysa goýýar. O türkmeniň adyna ysnat getirdi. Atasynyň abraýyna tokundy. Sen ogul nan-suw al-da. Goja elini günorta tarap salgady. Ha, sazakly oýa çekil. Men Hojamyrat tapaýyn. O häki ýagdaýdan habarlymy, habarsyzmy bileýin. Haýsy ýoldan gitmelidigiňi ana, şondan soň anyklaly. Sen köşek, meň pendimi tut-da, sazakly oýda bize garaş. Çöl wagt ýitirmedi. Sürini pälwana tabşyrdy-da, gandar nazarlap ýola düşdi. Emma azaby ýerine gowuşmady. O baýy gandardanam, Ýagşyguldanam tapmady. 37-nji bap. Merdan täzeje dike halylar bilen bezelen salkyn otagyň orta arasynda ot ýaryn bolup ýatyrdy. Şu gün ir säherde-de onuň ýüregi sarlydy. Göçgün höwes, arzyly umyt bilen dem alýardy. Gör ahyryn, kakam meň elime ýarag berdi. Edermen çaparman ýigide buýrulýan ýumşy buýurdy diýip, buýsanç bile pikirlenýärdi. Ol owganlaň ikisinem maňlaýyndan otlamaga taýýardy. El sandyramaz. Gan ysy ýüregimi bulamaz, başymy aýlamaz. Kakam meň döşümde şir ýüreginiň urýanyna ynanar, ýüregimiň zoruna guwanar diýip gabarylýardy. Emma sanlyja pursatda oň ýagtylyp başlan dünýäsi agdar-düňder boldy. Göçgünli höwesi ezýetli ahmyra ýazdy. Ol owganlaryň gapana düşen garsak däldiklerini bilýärdi. Maýyn tapsa olaryň gaýratly deprenjekdiklerinem aňýardy. Şonda-da onuň ýüregi suwludy. Heý, gyzgyn gülle bilen gandym taýagyň oýun deň gelermi? Gaýadan başyşak gaýdaryn diýip, baý oglunyň ýatsa-tursa kellesine gelmeýärdi. Tyg ýarasynyň çydamsyz awusyny duýmak, golaý-goltumda ýaňlanan jaň sesinden gorkup, Faýzyň jesedini çägä süsdürmän gaçmak. Eýsem, bi şir ýürekli ýigidiň etjek işimidir? Ýok, bu ýöwsel adamyň etjek ädimidir. Aljyramagyň, kelebiň ujuny ýitirmegiň alamatydyr. Özüniň gujur-gaýratly ýigitdigine kakasynyň ynanmajagy ýadyna düşende, Merdanyň giň dünýäsi daralýardy. Ýatan ýerinde iki ýana urunýardy. Hyrsyny dişleýärdi, owganlara gargaýardy. Hyýalynda ýerinden syçrap turýardy-da, Ýagşygula tarap at goýýar. Ine ol guýyň oýuna inýär. Sarwar gar öýüň işiginde kakasyna garaşyp otyr. Onuň ýüzi salyk, gözi ýaşly. Merdan naganyny eline alyp, owgan ýigidini nyşana mündürýär. Emma mäşäni gysmaga bogny ysanok. Eli titreýär, injigi saňňyldaýar. Ýüregi heýhatly gürsülläp, bedenine sarsgyn berýär. Şo pursatda-da Sarwar başyny galdyryp, öz ganhoruny görýär. Ýaş ýigidiň eli gandym taýaga tarap uzaýar. Merdan tisginip, başyny ýassykdan göterýär. Wehimli diňşirgenýär. Sarwaryň kastyna çykmaga, onuň öňünde döş gerip gülle çawdurmaga gaýratynyň çatmajagyny aňýar-da, kellesini ýassyga goýberýär. Ejizlik, asgynlyk ony kiçeldýärdi. Içinden bagyrdan ok bolup geçýärdi. Gedem ýigide ten ýarasam azar berýärdi. Ýöne bi eziji duýgynyň hupbaty çekip-çydardan agyrdy. Ol ýatan ýerinde gyjyndy. Sen gul dur bakaly. Maňa uzan goluňy omurdandan keserin, maslygyňy ite-gurda şam ederin. Ýaranyň yzazy kem-kemden köşeşip, Merdanyň jany aram tapdy. Onuň tar ýaly çekilişen damarlary ýumşaşyp, kalbyny lerzana salan howsala tupan sowlan ýaly sowuldy. Otagyň ýeňiljek, salkyn howasy, uly howlynyň süňňüne ornan asudalyk, bulaň bary onuň ukusyny tutdurdy. Dünýägözel otaga girende Merdan agzyny çalarak açyp parahat dem alyp ýatyrdy. Ýaş ýigidiň keltejik gaşlarynyň arasyndaky goşa ýygyrtda, salparan erinlerinde, Güne ýanyp garalan çekgelerinde nähilidir bir ýowuz birehimlik mese-mälim duýulýardy. Dünýägözel ýakymsyz geňirgendi. Asyl, Merdanyň keşbi kakasynyňka kakuw berip duran bolsa nätjek? Hernä gylygy-häsiýeti bir meňzemesin-dä, Hudaýym diýip, ol içinden dileg etdi. Şu pursatda Dünýägözeliň nazarynda Merdanyň çagalyk ýyllary daýandy. Ynha, ýaňyja durak-durak bolýan suwlaňja çaga. Bagtyýar ýene onuň naşyja ellerinden tutup ýörjen-ýörjen etdirýär. Çaganyň ýüpek ýaly gulpagyndan sypalaýar. Süýt ýedi kükäp duran posalajyk ýaňagyndan enelik mähri bile ogşaýar. Ýyllar kerwen tartyp geçýär. Ýaňyja on ýaşyna giren Merdan ata çykýar. Bu waka günortanlar bolupdy. Merdan öýüň kölegesinde aşyk oýnap otyrdy. Oglan oýna gyzyp dünýäni unudypdy. Kakasynyň çölden gelenini, özüne alarylyp seredenini duýmady. Hojamyrat gaharly ardynjyrady. Ýaş oglan allaniçigsi bolup başyny galdyrdy. Görse kakasy üstüne abanyp dur. Onuň hyýrsyz nazary oglanyň süňňüni gagşatdy. Hojamyrat gahar-gazabyny öňki örklemedi. Merdany it ýaly darady. Sen bihepbe aşyk oýnaýarmyň? Ejeň süýtden aýran bolsa, hany atlan, çöle gideli. Hojamyradyň tohumynda oýna göwün beren ýokdur. Eý, bihepbe nalaç edeýin. Dünýägözel äriniň niýetini aňyp ör-gökden geldi. Sen indi çagany çöle äkitjekmi? Bu ümmülmez gyzyl eken ahyryn. Içinden ýalyn geçer oň. Çarwaň çagasyna çölüň ýalny çabramaz. Wah, ol atdan ýykylyp, maýyp-müjrüp bolar goýaweri. Hany muşakgat ýagdyrmaňy bes et! Hojamyradyň keltejik gaşlary çytyldy. Ol Merdana gaharly garap dowam etdi. Hany, tizräk şaýyny tut. Çaý içip atlanarys. Waý, men ene, men muşakgat ýagdyramok. Nalaýan, agzyndan süýt ýetmedik çagaň çöllagyrda syňsyrap ýetim guzy ýaly göýdüjekdigini, göýdükjekdigini ýüregim bilen syzamsoň nalaýan. Hojamyrat Dünýägözelden beýle aýgytly gepe kesgin garşa garaşmandy. Baý içki ugruna çydamadyk wagtlary aýalyň üstüne nagarasyny dökerdi. Hatda onuň näzik tenine gamçy oýnadan wagtlaram bolupdy. Dünýägözel şonda-da, äriniň ýüzüne gaňrylyp seretmändi. Ýürek ynjysyny diňe gözýaş döküp mälim edipdi. Baý kyrkynyň doldurynda ikinji gezek öýlendi. Maýa ýaly gyzyň howurly gujagynda agynady. Dünýägözeliň şo wagt zyba keşbem solmandy. Ol ärinden erbet düwlüpdi. Emma öz mertebesine gadyr goýýan zenan ýakasyny çäkläp aglamandy. Daşyndan göräýmäge zenanyň ärine bolan gatnaşygynda göze görnüp duran üýtgeşiklik ýokdy. Onuň tebigatyna mahsus ýumşaklyk, mylaýymlyk egsilmedik ýalydy. Ýöne, bi diňe görer göze şeýledi. Hojamyradyň wagtal-wagtal gelip Dünýägözeliň gujagyna dolmagyň indi zenanyň kalbynda ýumşak, hözirli duýgular oýarmaýardy. Onuň ýüregindäki gaýgy-hesret egismeýärdi. Hojamyrat zenanyň içki kinesini, ynjasyny duýmady. Onuň kineli dymmagyny ejizlik, Boýuny synyklyk diýip düşündi. Dogrusy bu geň däldi. Baý aýalda göwün, gudrata barabar duýgy bardyr öýtmeýärdi. Şoň üçinem Dünýägözel perzendiniň üstüne ýene bürgüdi dek ganat gelende geň galdy. Enäniň ýüreginden syzylyp çykan ahy-nalany aşa şermendelik diýip düşündi. Dünýägözele gözüniň agyny köpeldip garady, yzgytsyz gepledi. Näme? Men ene diýip, towuk ýaly käkeläp dursuň. Sen ilki bilen heleýsiň. Ýa-da sen heleýligiňi unutdyňmy? Ýok, baý, men şu öýüň heleýidigimi bilýän. Bilýän bolsaň, galan ömrüňde bir zady berk belle. Är iti bilen heleýinden maslahat soraýan däldir. Baý, men saňa maslahat beremok. Men nalaýan, bagrym paralap özülünýän. Sen süňňi bekemedik oglany ata çykarma. Ony ot-ýalyn içine oklama. Goý ol öýde ýylja ojagyň başynda boýun-inini alsyn. Molla gatladan sowadyny çyksyn. Maňa mollaň derkary ýok. Maňa janköýer maldar gerek. Güýçli, dözümli mirasdar gerek. Baý mal-gara ugrunda seň gören görgüleň, döz gelen jebirleň ýeterlik. Maňa-da rehim et. Menem iň bolmanda oglumyň didaryndan bir ganaýyn-a. Hojamyrat Dünýägözeliň ýigrenjiniň nalasynyň aňyrsynda nähili manyň gizlenip ýatandygyny aňmady. Hojamyradyň ýigitlik howry Dünýägözeli uzak çoýmandy. Onuň ýaş gelne yhlasy, sabry-takady zordan bir aý ýetipdi. Soňra ýene-de çöl. Mydama malyň aladasy, gamy. Mydama goýun sagdyrmak, ýüň gyrkdyrmak, saýdyrmak, owlak-guzy seçmek. Aýlap-hepdeläp, ol örden beýleki örä selpemek. Bir guýudan ikinji guýa göçmek. Dünýägözel mähir bilen soýmaga Hojamyradyň elem degmändi. Onuň ýüregi mydama malyň aladasy bilen pürepürdi. Dünýägözel şo wagtlar ýaşdy. Bahar ýagşyna parlap açylan sähra bägüli ýaly terdi. Onuň durmuşyň lezzetini syzasy, hözirini göresi gelýärdi. Ol baýyň öýünde ýag iýip, ýüpege çolanyp bilýärdi. Köp sanly batraklar, hyzmatkärler onuň bir diýenini iki aýtdyrmaýardylar. Şeýle-de bolsa onuň göwni galkynmaýardy. Ýaş aýal Hojamyradyň mähir-muhabbetine yhlasyny zardy. Ýöne Hojamyradyň yhlasy mähri çöle, mala siňýärdi. Kä umyda, kä gözýaşa boglup geçirilen gijeler, baýyň ýoluna göz dikirip oturan hepdeler, aýlar, höwessiz ýaşalan, hözirsiz aýlanan ýyllar, açylmadyk bagtyňdan nalamak, harlanan ýaşlygyňa, gadyr goýulmadyk gözelligiňe ýanyp-bişmek buýsançly zenany halys guradypdy. Ilki dup-dury alkym, al öwsüp duran ýaňaklar zagpyran güli deýin soldy. Soňra ýürekden höwes hyjuw öçdi. Ýaraşykly kamat ýarsansoň, dolmuş göwre-de sähel wagtyň içinde çökdi. Ýaşlygyň gaýtalanmaz bahary wagtyndan ir sowuldy. Yzgar nemden kesilse, sähraň bägülem wagtyndan öň solýar. Bolsa-da gara nebsi öňüne düşen äre aýal bolmak agyr mähnet. Hannasyň ýüregine soltan bolmak, mähir bilen birek-biregiň göwnüni gandyrmak, eýsem beýgeltjek zatmy? Hannasyň ýüreginiň howruny, mähir-mylakatyny altyn-kümüş sokga sorýar, onuň gujur-gaýratyny özüne bent edýär. Garabagt aýaly Hannas äriň guran jeset ýaly sowuk göwresi galýar. Hojamyrat Merdan üçin gartaşan agta ýabyny eýerletdi. Ýabynyň sallanyp duran garnyny, salpy gulaklaryny görende oglanyň ýüzi mürlendi. Dodaklary kemşerdi. Ol kakasynyň uçanaklap duran bedewini kemsinmek bilen synlady. Emma göwün kinesini aýan etmekden gorkdy. Agta ýabyň gür ýalyna ýapyşyp, aýagyny öňňä ildirdi-de, agaç eýeriň üstüne galagoply ornaşdy. Dünýägözel ýüregi üzlüp gaçan ýaly tisgindi. Enäniň göwnüne Merdan onuň gözünden ömürlik uçaýjak ýalydy. Ýaş oglan indi gijesi-gündizi kakasynyň ýanynda bolar. Kakasy bolsa berk gylykly hannas. Bürgüt ýaly dözümli zabun. Ikelem gana boýalgy. Emma ol wyždan azabyny çekenok. Gaýtam gan bilen suwarylan durmuş ýodasyna guwanýar. Şo ýowuz buýsanç, şo zabunlyk Merdanyň ýüregine-hä aralaşaýmaz-da. Ine Dünýägözel oglunyň giden ugruna seredip durşuna şeýle howatyrly pikirleri aňynda aýlaýardy. Merdan çöle gidenden soň, Dünýägözel telim gijäni ukusyz geçirdi. Ýüzüni ýassyga berip, zary-girýan aglady. Hossaly takdyryna zeýrendi. Oglunyň ýapynan ýorganyny ellese-de, goýnan aşyklaryny görse-de, enäň ýüregi daraw-daraw bolýardy. Gözlerinden boýur-boýur ýaş dökenini duýman galýardy. Ol öý işlerine gümra bolup, ýüregine çöken gam-gussasyny basmarlamak isledi. Her gün öz bolýan öýüniň içini syryp-süpürdi, soňra batrak aýallara goşulyp ýüň saýdy. Şeýdip günler iş-alada bile geçdi. Emma Merdan baradaky gaýgy-ünji Dünýägözele ýekeje pursadam ynjalmaga maý bermeýärdi. Merdanyň ýüregine agram salan gorky-howatyr uklandan soňam, onuň beýnisine adahatlyk bermedik bolara çemeli. Ol yzly-yzyna tisgindi, agyr-agyr dem aldy, ýatan ýerinde iki ýana urundy. Dünýägözel allançigsi bolup gobsundy. Merdanyň ýüzüne çiňerilip garady. Soňra adatyna görä mährem seslendi. Merdan jan! Merdan oýanmady. Onuň elhenç düýş görýändigine indi şübhe ýokdy. Ol üstüne sürnen ýagydan goranýan ýaly iki elini ýüzüniň öňünde galgadýardy. Birdenem demligi gysylan adam ýaly boguk ses bile gygyrmaga başlady. Goý pyçagy! Taşla pyçagy, haram gul! Ataryn! Ýüregiňden çüýlärin! Gelme golaýyma! Ataryn! Ine, ine atdym! Ah! Merdan tenine tyg sünjüren ýaly zaryn iňledi-de, ýassykdan başyny göterdi. Düýşünde ýüregine sarsgyn beren görnüş onuň gözüniň öňünden heniz gitmedik bolarly. Ol howsala bile gygyrdy. Hany, hany şo haram gul? O maňa ýene-de pyçak zyňjak bolýa! Merdanyň sesindäki gorky, hasrat Dünýägözeliň ýüregine dowul saldy. Ol ogluny garsa gujaklady. Jowurynyp gepledi. Waý, balam, Merdan jan, gara basaýdym oglum, goýaweri, oýanaweri. Merdan ejesiniň ýüzüne gözlerini mölterdip seretdi. Soňra töwerek-daşyna galagoply nazar saldy, diňşirgendi. Uly howluda janly-jandar bara meňzänokdy. Ses-seda eşidilmeýärdi. Baýyň bassyrmaň aşagynda daňylgy mes aty näme? Şolam gazgynyň daşyndan aýlanyp, deminden düşen bolmaga çemeli. Onuň hyjuwly hokranýan sesi gulaga ilenokdy. Merdanyň gozgalaň tapan ýüregi ynjaldy. Içinden Hernä düýş eken. Faýzyň pyçagy ikinji gezek sünjüläýen bolsa näderdim diýip pikir etdi. Bary-ýogy birnäçe sekuntda çeken ümsümlik. Dünýägözele tutuş bir hasratly ömür ýaly uzak göründi. O Merdany täzeden bagryna basdy. Sojap pyşyrdap gepledi. Merdan jan, saňa näme boldy, balam? Saňa pyçak zyňýan gul kim ol? Sen kimi atjak bolduň? Göreniň düýşdür-dä, eje. O sag eli bilen ejesiniň egninden şarrak itip, gaýra çekildi. Kä aglarsyň, kä urarsyň, atarsyň. Merdan jan, Dünýägözel täzeden özelendi. Ene ýüregi syzgyr zatdyr, balam. Men seň başyňdan agyr belaň inenini aýtmasaňam bilip otyryn. Ýüzüňde gan-pet ýok, gözüň owasyna çöküp dur. Dodaklaryň bolsa tebsiräp, ýarylypdyr. Balam, sen bir nägehan derdiň azabyny çekýäne meňzeýäň. Garabagt ejeňi mundan artyk gynama. Hakykaty mälim et, balam. Merdan ýüzüni aşak salyp, esli wagtdan oturdy. Merdan jan, ene indi örtenip gepledi. Ejeň öňki sargaryp solanyny az görýäňmi? Ýa-da seňem ýüregiň ataňky ýaly buza döndümi? Meň-ä ýüregim seň gaýgyň-aladaň bile urýar. Gyşda seň teniňi ýalap kesip geçýän çapgyn şemal meňem ýüregimi gagşadýar. Seň depäňi gaýnadýan jokrama ysy meňem haýymy alýar. Meň indi dünýä bile höwesim ýok. Dünýägözel ýuwdundy. Meň ýeke-täk höwesim ýagty ýalançydaky örküm sen. Sen ese-oýa galarsyň. Aga-gara düşünersiň. Garabagt eneňi perzent mylakaty bile çoýarsyň diýip umyt edýärdim, arman, umydymda aldanypdyryn. Dünýägözel dymdy. O şeýle bir ýanyp-örtenip gepledi welin, oň ýüregine basylan dagyň howruny Merdan öz kalbynda syzdy. Ejesi oňa ýene-de şeýle ýakyn, juda mähriban adam bolup göründi. Birdenkä, Merdanyň ejesiniň ham mürşerip, damarlary göm-gök bolup duran ellerine gözi düşdi. Ýaş ýigidiň ýüregi jigläp gitdi. Ejesi gör nähili garrapdyr, çöküpdir. Ýogsam heniz onuň 50 ýaşam dolanok ahyry. Belki ony kerwen tartyp geçen ýyllaram garradan däldir. Ýigit çykan oglundan perzent mylakatyny görmedik enäniň saçyna biwagt gyraw düşendir. Göwni synandyr. Ýürek daglansa, göwün synsa, göwre neneň çökmesin. Merdanyň ýüzi lapylap gyzdy. Onuň ejesiniň damarlak elini öz aýasyna alasy, ony ýüzüne sylasy geldi. Ýaş ýigidiň göwnüne ejesi özüniň ýylyjak, mährem elleri bilen onuň kellesini, ýüzüni, döşüni sypaýsa, tenindäki ýaranyň agyrysy, derdi sowulyp gidäýjek ýalydy. Eje. Merdan ejesine mähirli garanyny duýmady. Sen nähak odukdyň. Maňa şeýle bir bolan zat ýok. Men atdan ýykyldym. Ojaryň töňňesine egnimi dildirdim. Haçan? Şu gün irden. Kakaň habarlymy? Ýok. Hany gel köýnegiňi çykaraýyn. Dünýägözel bir zatdan gorkup, ysgyn-mudardan gaçan ýaly tapsyz gepledi. Ýeňimden çekip çykaraý. Merdan çep elini çalarak galdyryp, ejesine tarap uzatdy. Emma sähelçe gymyldy oňa azap ýamanyny berdi. Ýiti agyrdan ýaňa ol iki ýana yrandy, reňk öçdi, maňlaýyna sowuk der indi. Ýaş ýigit naýynjar dillendi. Eje, emaý bilen çekeweri. Ýaraňy daňdyňmy? Ol azmadyk bolsa-da biridir diýip, Dünýägözel howsala bile sorady. Näme daňjagymy bilmedim, öýe gelip, ganly köýnegimi çalşyrdym. Ýara uly däldi. Ol ýürekden üç barmak ýokardaky ýumruja etde oýulyp ýatyrdy. Ganyň akymy galanam bolsa, ýara heniz guramandyr. Onuň çar tarapy gyzaryp, düýbi ganjaryp durdy. Ýaranyň inçelip gidýän düýbüni synladygyça, Dünýägözeliň ruhy öçdi. Ol ellerini ýaranyň töwereginde mejalsyz galgatdy-da, kynlyk bile ýuwdundy. Onuň uzyn kirpikleri ýygy-ýygydan gyrpyldady. Göwnüňe bolmasa, zenanyň gara gözlerinden ýaş damjalary paýrap gidiberjek ýalydy. Emma olar nemlenmedi. Olarda şeýle bir gorky, şeýle bir gynanç bardy welin, Merdan howpurganyp gepläninem duýmady. Eje, sen näme? Reňkiň agdy gitdi-le. Gorkar ýaly hiç zat ýok ahyryn. Ýa-da tenini çöpe ýyrtdyran adam görmediňmi? Dünýägözel ysgynsyz dem aldy. Ol edil zähresi ýarylan adam ýaly mejalsyz dymýardy. Oglunyň döşünden sümülen pyçak, onuň öz bedenini parçalan ýalydy. Merdanyň ýarasyna em etmäge rowgaty ýokdy. Ejesiniň barha howpurgaýandygyny, oňa goldaw-hemaýat gerekdigini Merdan aňdy. Howlukmaç dillendi. Eje, sen beýle örtenmesene, gorkuly zat ýok ahyry. Sen, bala, meni aldajak bolup azara galma. Ene ýüregini aldamak Henize bu güne çenli hiç bir adama başardan däldir. Dünýägözel odup gepledi. Seň teniňe tyg ýarasy düşüpdir. Ozal-a kakaň eli ganlydy. Indi senem gan ysyn alan bolsaň. Ol uludan demini aldy. Onsoň ejeň örtenmän, kim örtensin? Merdanyň ýüzüne ýalyn çabran dek boldy. Ol gürrüňiň şu ugra syrykjakdygyny bilýärdi. Özem şeýle bolmagyndan otdan gorkan ýaly gorkýardy. Sebäbi ejesine ýara göz düşenden nämäň-nämedigini aňjakdygy, ähli zadyň anygyna ýetmän ynjalmajakdygyny bellidi. Merdanyň özüniňem ejesini ynjaldasy, ony ezýetli oý-pikirden dyndarasy gelýärdi. Sebäbi öz tenine düşen ýaranyň ejesine neneňsi sarsgyn berendigini, onuň neneňsi örtenýändigini gözi bilen görüp otyrdy. Emma Merdan ejesiniň ýüreginde tolkunýan howsalany kiparladaýjak ýekeje sözem aýdyp biljek däldi. Onuň üçin çynlakaý dil açmalydy, syr perdesini götermelidi. Emma beýle töwekgel ädime Merdanyň bogny ysmaz. Ýaş ýigit kakasynyň gyňyr häsiýetine ýetikdi. Ynamyna kast etse, ol ýeke ogluňam ýüzünden sypamaz. Merdanyň ýüzi lapylap gyzdy. Ol kakasynyň gazabyndan gorkup, ejesiniň ýüregine dag basýardy. Ol ýüzüni aşak saldy-da, ysgynsyz dillendi, Eje, sen ýok zatlary göwnüňe getirýäň. Maňa tyg çekmäge kimiň bogny ysar? Men demi daş eredýän baýyň ogly ahyryn. Dünýägözeliň gursagy dertden doldy. Ýüzüniň reňki pete gaçdy. Otagyň tämiz arassa howasy onuň gözüniň öňünde garaldy. Dogrusy, ene üçin ýaşaýşyň dup-dury şöhlesi soldy. Merdanyň sesi şeýle bir galagoply ýaňlandy welin, onuň garaz sözleýäni, kimden gorkýany, haýsy hyjuw bilen ýaşap, haýsy höwes bilen dem alýany äşgär duýuldy. Enäniň dilgirligi, nalasy onuň ýürek gapysyny açmaga ejiz geldi. Şundan soň, hakykaty biljek bolup örtenip oturmagyň geregi-de ýokdy. Emma ene ýüreginiň öz ölçegi, talaby, öz ýörelgesi bolýar. Merdan jan, Dünýägözeliň sesi ýumşadyp gepledi. Sen ejeňe ýürek gatyňy açmadyň. Ene ýüreginiň perzendi üçin döz gelmejek zarbasy bolmaz. Ýöne o perzendiň bigadyrlygyna, mährewsizligine tap getirýän däldir. Dünýägözel ýuwdundy. Göwni bolmasa ol häzir zar-girýan aglaýjak ýalydy. Ýok, aglamady. Ol gözýaşyň doňan kalby eretmejegini bilýärdi. Ene ilkinji gezek ogluna ýazgaryjy nazar oklady. Ilkinji gezek gazaply seslendi. Merdan, seň ýüregiň buza dönüpdir. Men muňa ýanýan, örtenýän, ýöne geň galamok. Sen kakaň gazapdan, aldaw, hileden püre-pür ýüreginiň urgusyna diň salyp ulaldyň. Onsoň seň ýüregiňe haýyr-yhsan, mähir-mylakat nireden ornasyn? Merdan ejesiniň igenjini parahat diňledi. Dünýägözel dowam etdi. Häzir gaşyňda ejeň oturan bolsa-da, göz öňüňde kakaň gyňyr keşbi salgym berip durandyr. Gorky seň ýüregiňden dözümsizlik, rehim-şepagat bilen birlikde ejeňem gysyp çykarypdyr. Merdan ýene-de dil ýarmady. Dünýägözel bu gezek sesini ýumşadyp gepledi. Sen ejeňden sowaşansyň. Sowaşsaňam, ejeň seň üstüňden kökenekdir. Balam, meň ýüregim aýylganç bir zady syzýar. Hany sen bir zady maňa aýt. Sen bir pälazana duşduňmy ýa-da özüň bir bigünäň üstüne ýaragly süründiňmi? Dünýägözel Merdanyň ýüzüne soragly garady. Ýaş ýigit ýene dymdy. Enäniň ýüzi çytyldy. Ol nadyl dowam etdi. Eger pälazana duşan bolsaň, kakaň oň merkini berer. Ýok, nähak gan döken bolsaň, onda bilip goý, nähak gan ýerde ýatýan däldir. Il-günde namysly, arly adam köpdür. Eje, men saňa aýtdym ahyryn. Merdan ejesiniň ýüzüne gyýtak garady. Atdan ýykyldym. Egnimi ojar dildi. Merdanyň sözüne ynanaý, ol hakykaty aýdýar. Eneli-ogul duýdansyz çykan sese wah diýlen ýaly tisgindiler. Gapa tarap howsala bilen seretdiler. Içki bosagada Hojamyrat direnip durdy. Kakasyna gözi düşenden Merdanyň dyzlary saňňyldap başlady. Dodaklary tebsiräp, agzynyň içi gus-gury boldy. Ýüregine aralaşan gorky ony ýiti agyra döz gelmäge, oturan ýerinden hasanaklap galmaga mejbur etdi. Ýaş ýigit birde ejesinden pena isläp, oňa delmuryp garasa, ikinji pursatda kakasyna howatyrly seretdi. Hojamyrat özüniň aýny wagtynda gelendigini duýdy. Merdan syr ýumagyny häli-häzir çözlemändir. Onuň owganlar bilen çaknyşygy şowsuz gutaranam bolsa, Seň oduňy ölçermäge bahana bar. Asla bahanaň geregi-de ýok. Merdanyň tenine ýara salnan bolsa, olary yzlaryna ýeten ýeriňde it atan ýaly atsa bolar. Ýöne Dünýägözel nähili ynandyrjak? Ony asla ynandyrmak gerekmikä? O şermende. Akyly göýdük aýal däl ahyryn. Aglar, ýeňrär, ýazgarar. Ha ýöne äri bilen oglunyň syryny paş etmez. Hojamyrat bu zatlary pikirine aýlady-da. Soňuna hoşamaý söz gatdy. Merdan entegem atdan ýykylyp, teniňi ýyrtdyryp ýörsüň-ow. Ejeň gorkuzyp ýörenden guýyň başynda bolaýmaly ekeniň. Merdan kakasynyň nämä üm atýanyna düşündi. Ol onuň guýa barmaly, kakasyny ähli zatdan habardar etmeli halyna, oba ejesiniň ganatynyň astyna howluganyny ýazgarýardy. Baýyň duýdansyz peýda bolmagy, onuň ýarym ýaňsyly ýumşak äheňi Dünýägözeli bir bada aljyratjak ýaly etdi. Emma parasatly aýal özüni tiz dürsedi, ärini gümanly synlady. Baý ýadaw görünýärdi, ýüzi çaňjaryp, gözüniň asty halka atyp durdy. Onuň sowuk nazary, çyzyk keşbini has-da gazaplandyrýardy. Dünýägözeliň igni jümşüldäp gitdi. Hojamyradyň ýumşak äheňiniň aňyrsynda haýsydyr bir alyň, hiläň gizlenip ýatandygyna ol şübhelenmedi. Ýüregindäkini orta oklady. Ene gorkmaga, howsala düşmäge zat bar. Dünýägözel oglunyň ýarasyna tarap nazaryny öçürdi, öwürdi. Merdanyň tenine tyg ýarasy düşüpdir. Çagasy gan ysyny alsa begener ýaly, men ene möjek däl ahyryn. Hojamyrat baý ýaňsyly ýylgyrdy. Gorkanam mydama goşa görünýändir. Hany eliňi-aýagyňy ýitirip durma-da, ogluň ýarasyna däri-derman daň. Dünýägözel ses-üýnüni çykarman gapa tarap ýöneldi. Ol öz gahar-gazabyny, ezýetli ynjysyny näçe bildirmejek bolsa-da, dodaklarynyň titremesi, gaşlarynyň çytylmagy onuň kalbyna aralaşan agyr ahwalatdan habar berýärdi. Ataly-ogluň ikiçäk gürrüňi uzaga çekmedi. Merdan bolan ýagdaýy sanlyja sözde beýan etdi-de dymdy. Hojamyrat sarsgyn gepledi. Men seni är çykandyň diýip, eliňe ýarag beripdim. Ýalňyşypdyryn. Entek ejem ogul ekeniň. Ganyň saçalandyryp guýa barmaly ekeniň. Onda bu wagta çenli Sarwaryň ýoguna köýerdim. Indi bolsa, o ýaraly möjekdir. Ahmal galmaz. Hojamyrat bir howa dymdy-da, soňra gan guýma gözlerini Merdana dikdi. Diliňe berk bol. Birki gün öýden çykma-da ýat. Tebip çagyrt. Hojamyrat duýdansyz gelşi ýaly, duýdansyzam atlandy. Ol Sarwaryň kastyna çykypdy. 38-nji bap. Sarwar sazakly gola gelip girdi. Ýüregiňi-bagryňy paralaýan, görmekden, duýmakdan kesýän heserli oýlar ony öz girdabyna gaplap alypdy. Ol başyny galdyrman daş-töweregine ser salman gelýärdi. Şonuň üçin bolsa-da bolar, gür sazagyň düýbünden äpet çaýkeliň güsürdäp galmagy oňa bir hili üýşendiriji täsir etdi. Ýaş ýigit özüniň üýşenini kimdir biri gören ýaly çalrak gyzardy. Sarwar sazagyň gürlenip, bir-biri bilen gol utgaşdyryp oturan ýerinde aýak çekip, giň gola siňňitli ser saldy. Goluň sag tarapyny kiçeňräk depeler jähekläp otyr. Sag tarapda, Sarwardan 40-50 ädim uzakda syrgynly depe gögerilip ýatyr. O belentdi, alyslara uzap gidýärdi. Sarwaryň göwnüne syrgynyň bir ujy Owganystanyň daglaryna baryp direlýän ýalydy. Ana, şol dumanly daglaryň aňyrsynda, böwründen bulaklar atylyp çykýan jülgäniň goltugynda oň mähriban obasy bar. Mährem pederini goraglap, penalap bilmedik ogul öz obasyna haýsy ýüz bile bararka? Bu sorag ýüze çöken gam-gussa dek agyrdy. Sarwaryň güýç-gurbaty, akyl-paýhasy onuň amatly çözgüdini tapardan häzir ejizdi. Belki Sarwar ýene-de güýjüne-gurbatyna girer. Dagyň göwsüni ýaryp, özüne ýol salýan çeşme ýaly, ähli gabahatçylygyň, ähli nogsanlaryň arasyndan omzap geçer, öz namysyna tokunan birehim güýçleri syndyrar. Belki owgan daglarynyň buzly gerşinden abraý bile ätlär, ene topraga tagzym eder. Bular entek ýagşy arzuwdy. Geljege gönügen umytdy. Häzir welin Sarwar nirede aýak direjegini, nirede rahat dem aljagyny bilenokdy. Soňky günleriň dartgynly wakalary, ukusyz geçirilen gijeler öz işini edipdi. Sarwaryň injikleri saňňyldap göwresi elenip durdy, başy aýlanýardy. Gözüniň öňünde bolsa dürli reňkli halkalar üznüksiz gaýmalanýardy. Ol egninden basylan dek aşak çökdi-de, sazagyň kölegesinde süýndi. Ýaş ýigit özüni dünýäde iň betbagt adam saýdy, ruhdan düşdi, gahar bilen nadyllyk bilen içini gepletdi. Hudaý ýokary adalat diýýärler. Ýöne onuň döreden dünýäsinde-hä adalat ýok. Kim nähak gan dökse, ejizi talasa, depilese şoňky ugruna. Hudaý öz pendini unudýanlara şeýle geçirimlimikä? Ýamanlygy ýazgarman, haýyr işe ganat bekledip bolarmyka? Näme üçin bu dünýäde hoşniýetli adamlar beýle bigadyrka? Ha, keserip ýatan gum depeler näme? Şolaram ynsandan arzyly. Olaň gerşinde ot gögerse, oňa baýam gabanýa, garybam. Hemmesi guwanýa. Wah, gum depeleriniňki eşretli. Olaň ne gözi bar, ne gulagy, olar ynsan ýaly dürre gamçynyň sykylygyny eşidenok. Durmuşy gabsap alan gam tüssesi olaň gözlerini gijedenok. Ejiz biçäräniň ahy-nalasy kalbyny lerzana getirenok. Olar ynsanyň çekýän jebir-jepasyndan bihabar. Dünýäň ähli derdi-azary ynsanyň gerdeninde. Wagtal-wagtal ynsan bolup dünýä ineniňe ahmyr edýärsiň. Sarwar kapasa salnan guş ýaly nalaç urunýardy. Öz-özüni ýazgarýardy, horlanýardy. Ol az salymlygam bolsa, şum ezýet beriji oý-pikirlerden, nalyşlardan arany açmak üçin töweregine ser salmaga, ünsüni sowmaga synanyşdy. Emma onuň nazary hiç bir zatda saklanmady. Häzir çölüň özboluşly tebigatyna syn kylmakdan, ondan lezzet almakdan awunan ýüreginiň derdi has agdyk geldi. Sarwar gözlerini ýumdy. Iki eliniň aýasy bilen ýüzüni tutup, maňlaýyny ýere diredi. Ol ysytma tutýan dek gagşady, sessiz aglady. Golaýdan kimdir biri dertdeşlik bilen seslenen ýaly boldy. Artykmaç örtenmekde many-parasat barmyka? Sarwar bir bada nämäň-nämedigine düşünmedi. Haýdan-haý tirsegine galdy. Töweregine üşerilip garady. Ses täzeden gaýtalandy. Sen ar meýdanyna çykmaly. O meýdan gurply bedenliň, sagdyn, dury paýhasyň meýdanydyr. Sen pähim et. Gaýgy-hasrat ýaly adamy tapdan salyjy zat bolmaz. Makul gep. Sarwar ýatan ýerinden pyşyrdap dillendi. Gözýaş bilen kakamy direldip bolmaz. Gaýgy-hasrata batanyň bilen ar-namys ýerine düşmez. Göwnüňi bire baglansoň, Sarwar ýeňillik bilen dem aldy. Faýzy pahyr, baýdan hakymy alsam, Owganystana dolansam, sönen ojagymda täzeden ot ýaksam, ýerjagaz edinsem diýip arzuw edýärdi. Garry owganly mukaddes arzuwyny ýalňyz ogluna miras goýup gitdi. Sarwar indi şo arzuw bile ýaşamaly, oňa ganat bekletmeli. Emma ýaş ýigit öz hereketinde, oý-pikirinde erkin däldi. Onuň indiki her bir ädimini, göwün islegini belli bir galypa saljak güýç-gudrat bardy. O güýç Sarwaryň tiresiniň däbi-ýörelgesidi. Olar gazaplydy. Ýyllar ötüp nesiller çalyşýardy. Emma ýata suw ýaly durgun süňk ýaly gatan däp-düzgünler ne ýumşaýardy, ne-de özgerýärdi. Bu ýerde geň galasy zat ýok. Gazaply däbi, ýörelgäni döreden mährewsiz durmuş özgermeýärdi. Onuň mazasy gaçmasa, höziri artanokdy. Tire tiräň ýagysydy. Öz kowumyň her günki asuda durmuşy üçin biliň guşamalydy, ata çykmalydy, gülle saçmalydy. Jana derek jan, gana derek gan almaly. Tiräň gazaply däbiniň permany şeýledi. Ony amal etseň, sen tiräň mertebeli adamsy. Ondan yza tesseň, ýok, ondan yza teseniňden diriligiňe göre gireniň müň paý gowudyr. Barybir ölinçäň adam sanyna geçmersiň. Tiräniň däbi Sarwaryň aňyna, ýüregine çagalykdan siňipdi. Çydamsyz derde döz getiräýenem, onuň güýç-kuwwatyny oýarýanam şo permandy. Gün öýle ýerine agansoň, Sarwaryň gözi börülip başlady. Ýaş ýigit özüni basmarlan melullygyň arasynda töwerek-daşa diň salmaga çalyşýardy. Emma golaýjygynda jürküldeýän serçäniň sesini eşitmeýärdi. Käte bolsa ho-ol syrgynly depäniň at salýan alakanyň sykylygyna-da tisginip gözüni açýardy. Birdenem guşuň jürküldisi-de, alakanyň sykylygy-da uzaklaşyp, ýitip gidýärdi-de, sazakly gola agyr, dürli, syrly ümsümlik aralaşýardy. Argynlyk ätiýaçdan gorkudan rüstem geldi. Sarwar irkildi. Ýaş ýigidiň üstüne abanyp duran sazaklaryň keltejik gollary şemal ugruna yranýardy. Onuň ýadaw ýüzünde bolsa günüň gytaklaýyn düşýän şöhlesi oýnaýardy. Sarwar keltejik sykylyga oýandy. Ol çalasynlyk bile dik oturdy, diň saldy. Keltejik emma ýiti sykylyk täzeden gaýtalandy. Sarwaryň ýadaw ýüzi ýagtylyp gitdi. Ol pälwanyň sykylygyny tanady-da, onuň özüne sykylyk atyp, yşarat berdi. Pälwan habardar ediji yşaraty eşitdi. Ýöne ätiýajy elden bermedi. Sazakly oýuň içinde iki ýana öwrüm berdi. Diňe howatyr edere hiç zadyň ýokdugyna gözi ýetensoň, Sarwara tarap gönükdi. Pälwan Sarwaryň garşysynda agraslyk bilen ornaşdy. Soňra özi bilen getiren nanly düwünçegini ortada goýdy. Däp-dessura eýerip ony ýüzüne syldy. Aýat okady. Özüne zor salyp dillendi. Hernä ýatan ýeri ýagty bolsun, iman baýlygyny bersin. Sarwar uludan bir demini aldy-da, çala başyny atdy. Pälwan kynlyk bile ýuwdundy. Ol Faýzynyň ölümine gynansa, Sarwaryň hunabaly halyna içden ýandy. Pelek ýaly ähtiýalan birehim zat barmyka? Pälwan nalyşly dillendi. Şu gün ir bilenem guşluk wagtam diňe bir arzuw, bir höwes bile dem alýadym. Tizräk seni görmek, goşa goluňy gysmak, uzak ýola ak pata bermek. Pälwan demine aram berip ýuwdundy. Agras dowam etdi. Seniň nemli gözleriňe nazarym düşenden, ähli arzuwlamyň puç bolanyny aňdym. Depäme tokmak bile urlan ýaly boldy. Gözüm garaňkyrady. Sarwar başyny galdyryp, pälwanyň ýüzüne dogurlap garady. Men geň galyp, aňyrsyna ýetip bilemok. Kakam pahyr pis pygylly adamlardan ömür boýy hupbat ýamanyny görüp geldi. Bahyl zamana mydama ony aýak astyna taşlady, depeledi, badyny gaýtardy. Şonda-da o pahyryň ýagşylyga, arassalyga, haýyr-sahawata bolan ynamy inçelmedi. Saýda aga ynsaby päk adamdy. Pälwan derjirän maňlaýyny eliniň ýeňsesi bilen süpürdi. Ynsaby päk adamlar töweregine şübhe gözi bile garamaýar. Zamana bolsa, gapy höwesli adamlaryň işini rowaç edýär. Sarwaryň sesi ýangynly eşidildi. Onsoň neneň haýra-sahawata umyt baglajak? Sarwar dogan, mert bol, ýagty güne umydyňy ýitirme. Mert bolanyňda, käşgä agyr dert ýeňlesedi, käşgä ýüregiň ýarasy bitsedi. Ejizlik, gözýaş dertli ýürege merhem bolmaz. Wah, men ony bilýän-le, dogan. Sarwar içki dartgynlygyny bildirmejek bolýan ýaly, sesini peseldip gepledi. Ýüregimiň ýiti agyrsyny duýmajak bolup şübhe, şu bela jaýyny edýän. Ýöne ýaraly ýürek häli-häzir erk etdirenok. Gabagymy galdyrsam kakamyň mährem keşbi gözümiň öňünde janlanýar. Ar onsoň namys oduna, ahmyr oduna gowrulyp otyryn. Sarwar. Pälwan elini dostunyň çignine goýdy. Men seniň derdiňi paýlaşmaga geldim. Dogan hökmünde paýlaşmaga geldim. Pälwan Sarwary dikanlady. Tolgunyp dowam etdi. Sen bir zady bilip goý. Türkmeniň çölünde sen ýeke dälsiň. Ata ornunda ataň, dogan ýerine doganyň bardyr. Seň namysyň biziň namysymyzdyr. Kyn günde göwündeş adamyň derdiňi paýlaşsa, goltugyňdan göterse, seň namysyňy öz namysy saýsa, dertli ýürege mundan ýaranly melhem barmyka? Pälwanyň sözleri Sarwara ýiti täsir etdi. Onuň ysgyndan gaçan bedenine durnuk, kuwwat berdi. Ýaş ýigidiň çöken göwni galkyndy. Begençden ýaňa gözlerine ýaş aýlandy. Ol halys ýürekden dillendi. Sag bol, dogan. Sarwar jürdekden bir kowur suw içdi. Kyn pursatda ýeke goýmadyňyz. Çörli aga at ornunda durdy. Sen dogan ýerini tutduň. Söwet berdiň. Onsoň neneň men özüm ýalňyz saýaýyn? Men ýalňyz däl. Seň dostluk goluň doganlyk yhlasyň türkmen topragy bilen meň bagrym badaşdyrdy. Pälwan Sarwaryň göwnüniň açylanyny, nepesiniň durlanyny görüp begendi, hoşamaý seslendi. Şeýt-de özüň gel al ahyryn. Çöken göwnümi galkyndyrdyň, ýüregimi suwlandyrdyň. Onsoň neneň menzilleriňi göz öňüne getirip, howpurgap ýördüm. Giden çölüň batgyn ýoluny sökmeli. Başy asmana ulaşan daglardan aşmaly. Bu ýeňil-ýelpaý iş däl. Ýol diýseň kötel, hatarly. Ynha, seň göwnüň galkynanyny gördüm welin, agyr ýoly külterlemegiň saňa kyn düşmejegine gözüm ýetdi duruberdi. Pälwanyň bu sözleri hakykatdy. Tomsuň jöwzasynda tamdyr ýaly howurlanyp duran çöli sökmek aňsat iş däldi. Ol gaýratlyny, sabyr-takatlyny saýlaýardy. Emma ykbal ejirli ýoluň hupbatynam Sarwara az gördi. Ata Watan bilen onuň arasyna böwet basdy. Ar-namys dagyny çökerdi. Ýaş ýigit näçe güýçli, gujurly bolsa-da, ar-namys dagynyň üstünden ätläp bilmez. Ynanjy, ynsaby ýol bermez. Dogan, gün gijigipdir, men gideýin. Pälwan Sarwaryň ýüzüne aladaly garady. Kakam Hojamyrady hiç ýerden tapman geldi. Sen ägä bol. Baý guýulaň hiç birinde ýok. Mal üstüne gelenok. Bu görlüp-eşdilen zat däl. Belkinç, elhenç bir zadyň nyşany. Ägä bol, baý hileçildir. Sarwaryň sagdyn dişleri gysylyp gitdi. Goý hile gursun. Men indi ahmal galman. Ahmal bolma. Hojamyrat al salmak, hyýanat etmek üçin dünýä inen ýalydyr. Sarwar pälwanyň näme diýjek bolýanyna düşündi. Ol, Men-ä seniň düýn gapyl galanyňa-da haýran galýan. Hojamyrady indi tanamaly däldiň ahyryn diýýärdi. Sarwar haşlap dem aldy. Büdräni saýgylaýan däldirler. Bolýa. Gaýgylamaýyn. Ýöne, pälwan sag eliniň süýem barmagyny habardar edijilik bilen galdyrdy. Ägä bol. Otur-da suw iç, nan iý. Ol nanly düwünçegi Sarwaryň öňüne süýşürdi. Şapak ýaşansoň, ýüzüň gündogar tut-da ýöräber. Men depäniň üstünde ot ýakaryn. Ýöne bir zady bek belle. Hemme zat imisalalyk bolsa, ot bir ýalynlap asmana galar-da peseler. Eger-de, ot gitdigiçe tutaşyp, beýikden-beýik ýanyberse, onda ägä bol. Golaý-goltumda haýsydyr bir haramzadanyň timisgenip ýördügidir. Sen amatly ýere çekil-de, süri örýänçä garaş. Soň ikimize duşmak kyn bolmaz. Men süriň öňünden gaýdaryn. Maslahaty aýak üstünde bişireris. Hojamyrada ar daşyny bile zyňarys. Bu sözler ýürekden syzylyp çykýan kasamyň sözleridi. Sarwar muny onki süňňi bile syzdy. Tolgundy. Dostuna guwanç bile garady. Neneň tolgunmajak, neneň galkynmajak. Ýogsam pälwanyň özem durmuşyň awyly şarpygyny az dadanok ahyryn. Ýüz jebire döz gelse, set müň bela ýoluna böwet basýar. Göteren ädimini gaýra basdyrýar, kiçeldýär, kemsidýär. Emma ol öz derdini öňe sürmedi. Dostunyň ar-namysyny ýerine salmaga döwtalap boldy. Eýsem bu mertlik, wepalylyk dälmidi? Pälwan dost hatyrasyna jeň meýdanyna girýär. Sarwaryň ýüreginiň yzasyny öz ýüreginde syzyp girýär. Dostunyň ar-namysynyň ýerine salnyp, onuň öz iline sag-aman gowuşmagynyň hatyrasyna girýär. Eýsem bu owgan ýigidine goýulýan belent sarpanyň nyşany dälmidir? Aşa tolgunmakdan ýaňa Sarwaryň geplemäge, sözlemäge yrowaty bolmady. Ol dostunyň çeýe gerdenini garsa gujaklady. Emma Sarwar ýeňillik bilen dem almaga-da ýetişmedi. Golaýdan kimiňdir biriniň gyjalatly sesi ýaňlandy. Ar-namysyňy dostuň eli bilen ýerine saljakmy? Sarwar iki elini pälwanyň çigninden çekip aldy. Ol uýatly ýaly ýüzüni aşak saldy, öz-özüne igendi. Ýürekdeş dostuňy jeň meýdanyna çykarmak, ony öz tiredeşi bilen duşmançylyk oduna çirkezmek. Beýle hyýala ganat bermäge neneň hetdi etdiň? Ýagşyda bir doganlyk dostluga gadyr goýýar ekeniň. Sarwar özüne zor salyp ýüzüni galdyrdy. Dogan, derdim paýlaşdyň. Depäm gök diredi. Ýagty ýalançyda ýalňyz galmandygyma ynandym. O ýüregindäki matlabyny gös-göni orta atmaga ýaýdanýan ýaly bir howa sägindi. Soňra aýgyt bile dowam etdi. Ikimiziň ýüregimizde tutaşan ar-namys ody birleşse, alawlap ýansa, Hojamyrada ony öçürmek başartmaz. Biz bir zarbada arymyzy ýerine salarys, ýöne. Sarwar pälwan tarap göz gyýtagyny aýlatdy-da, dymdy. Pälwan howlukmaç dillendi. Ýöneň näme? Ýa-da men ýelýüreklik eder diýip gorkýamyň? Pälwan, sen dogan düşün. Gürrüň ýöne-möne zat hakynda baranok ahyry. Men oglanjyk däl, bilýän. Pälwanyň sesinde ynjy duýuldy. Gürrüň owganlyňam, türkmenliňem gadyr-gymmat goýýan zady barada, ar-namys barada gidýär. Sen hak gözünden urduň. Ar-namys seňem, meňem pederim mukaddes saýýar. Emma il-günüň asuda güni has mukaddesdir. Il-günüň? Pälwan dostunyň ýüzüne aňyşmazlyk bilen garady. Seniň meniň ar-namysymyza iliň günüň näme dahyly bar? Pälwan, Sarwar jürdügi göterip, bogazyny ölledi. Sen obaňyzyň ýagdaýyna belet. Il-günüň derdi-aladasy ýetik. Onuň üstesine-de, senem Hojamyrat bilen çaknyşsaň, obada duşmançylyk oduny tutaşdyrsaň. Sarwar pälwanyň ýüzüne synlaýjy nazar oklady. Ol oduň ýakyjy ýalny köpüň ykbalyna çabrar. Günälimi, günäsizmi seljermez, ýakar, çürüşer. Çürüşdir. Ilki bilen Çörli agany ýakar. Ýok dogan, beýle töwekgelçiligi hakda haka çykaryp bolmaz. Pälwan sesini çykarmady. Sarwaryň bolsa ony gepledesi, özi bilen ugurdaş gopdurasy gelýärdi. Ýok, o dil ýarmaýardy. Kalbynda şübhe dumany galan adam ýaly oýurganyp otyrdy. Sarwar dostunyň öz sözüne gulak gerenine begendi. Howlukmaç dowam etdi. Ikimiz göwündeş dost-dogan. Ýöne her halda bolsa men owgan. Sen meniň namysym üçin ýaraga ýapyşsaň, türkmeniň ganyny dökseň, tiredeşleň köpüsiniň ýüregine kine çöker. O kine uzak wagt unudylmaz. Adyňa nälet ýagar. Ine, meni ynjalykdan gaçyrýan zat dogan. Irgün Hojamyradyň agzy ganly möjekdigini bilýändir. Möjek mydama ilki topulýandyr. Pälwan Sarwaryň ýüzüne rüstemlik bile garady. Sesini goýaldyp dowam etdi. Onsoňam Hojamyrat Irgüniň ýürek-bagryny az ýara saldymy? Näme, şo ýaralar bitendir öýtdüňmi? Pälwan, sen kelte gaýdýaň. Sarwar janyp gepledi. Hojamyradyň agzy ganly möjekdigine hemme kişi ynananok. Ony hossar, howandar saýýanam az däl. Çörli aga-da ony ynsaply, päli, niýeti dürs adam saýýar. Sen jeňe girseň, kakaň gaty ynjar. Men dogan gojaň ynjamagyny, seniň adyňa nälet ýagmany islämok. Sarwaryň sesi kejirtli ýaňlandy. Men öz bilegime, öz gaýratyma daýanyp, arymy almagyň hyýalynda. Eger seň gujaryňa daýanyp, hunumy ýerine salaýsam, onda Sarwar pälwanyň zoruna daýanyp, ganyny aldy diýiljegi ikuçly däl. Beýle ýeňiş bilen men öz tiredeşlerimiň arasyna baryp bilmen. Sarwar göwresini öňe egip, elini pälwanyň çignine atdy. Özelenip gepledi. Dogan jan, maňa hä diý. Seniň köküň-damaryň şu Hydyr gören çölde. Duşmançylyk ody tutaşsa, ilki şo kökdür, damarlar çürüşer. Men dogan beýle labyry öz gerdenime göterip bilmen. Pälwan ýene-de sesini çykarmady. Ol başyny aşak salyp oý-pikire batyp oturdy. Ýaş ýigit Sargor bilen bir zarbada Hojamyradyň kellesini togalap, at-ýaragyny oljalarys, çöle çykarys. Ýitirjek zadymyz näme? Ganyma olja bolar ýaly aýalymyz, çagamyz ýok. Agyr ýükümiz gara başymyz diýýärdi. Pälwanyň çuňňur ynanjyna görä, Hojamyradyň kellesi togalansa durmuşyň zeňi-posy azaljakdy. Sargoryň gorp atan ykbaly düzeljekdi. Il-gün sütemden, zorlukdan dynjakdy. Kakasam wagt geçse, hakykata göz ýetirerdi, öýke-kinesi ýazylardy. Ol gör nähili sada pikir uýupdyr. Indi pähim edip otursa, ýagdaý oň göz öňüne getirişi dek şeýle bir ýönekeýem däl eken. Sarwar mamla diýip pälwan içini gepletdi. Men sygryň şahyny ursaň, endamynyň syzlajakdygyny unudupdyryn. Pälwan ýüzüni aşak salyp oturyşyna göwünsiz dillendi. Bu gezek sen meni delil bilen gabadyň. Emma bilip goý, Oň sesi birden çaslandy. Seň bi ýagdaýyňda men iki elim gowşuryp oturman. Sargor ýeňillik bile dem aldy. Onuň sesi mylaýym eşidildi. Gyssansam, ejizlesem yşarat ederin. Sözüňde durgun. Hatyrjem bolaý. Dostlar gujaklaşyp hoşlaşdylar. Gün gijigipdi. Emma gyzgyn gyzan çäge henizem howur bilen dem alýardy. Yssy, petiş howadan ýaňa gum depeleri, olaryň gerşinde kök uran sazaklar, guran otlar, bularyň hemmesi ýüzüne kül urlan ýaly solgun görünýärdi. Hiç ýerde çöp başy gymyldamaýardy. Beýik çöl asudady. Ýöne bu asudalykda ýakym ýokdy. Ol janly-jandary gysyp-gowrup, demikdirip gelýärdi. 39-njy bap. Sarwar pälwanyň ýakan oduny uzakdan gördi. Oduň sargylt şöhlesi ony hatarly ýola çagyrýardy. Bu ýol ar-namys ýoludy. Sarwar belent depäň üstünde aýak çekdi. Töweregine ser saldy. Uzynly gün gözýetimde salgym atan petiş howa durlanypdyr. Epgegiň gyzgyn demi çabrap, sülleren serinler, siňrenler dikelipdir. Olar sus tebigata hereket-şagalaň bermäge howlugýan ýalydylar. Şemal ugruna ýeňiljek tolkunýardylar. Tawusyň peri näçe owadan bolsa-da, sesi çakyryk. Onda ýüreklere gozgalaň salýan bilbiliň owazy ýok. Seline garyş sere boý berlipdir. Çeýe baldak berlipdir. Onuň ygşyldysy giden gola ýaň berýär. Ýöne ol şonda-da beýik çöle bahar ýumşaklygyny çaýyp bilenok. Onda näzijek, zülmanaja ýylaklaryň jadyly öwüşgini ýok. Oňa reýhan gülleriň müşk ysam berilmändir. Bolsa-da, tebigatda-da deňlik, adalat ýok ýaly. Çörliniň goşuny ýakynlaşdygyça, Sarwaryň göwrümi giňeýärdi. Belent depäniň üstünde ýakylan ot gitdigiçe peselýärdi. Bir şertleşilen belgidi. Göze görnüp duran howpuň ýokdugynyň alamatydy. Ýöne bu asudalyga Sarwaryň ynanasy gelmedi. Onuň göwnüne agşamyň şypaly asudalygynyň aňyrsynda Hojamyradyň agyly hilesi gizlenip ýatan ýalydy. Ýaş ýigide wehime batmaga, töweregine ätiýaçly garamaga esasam bardy. Öten agşam Ýagşygulynyň oýam asudady. Aga ýana durmuş kenaryna agram salman akypdy. Ynha indi görüp otursaň, ol asudalyk uly bir betbagtçylygyň, äpet sarsgynyň öňüsyrasyndaky asudalyk eken. Ganhor gijäniň asudalygynda, salkyn serginliginde gömülgen ýylan dek süýşüp gelipdir. Hojamyradyň ýene-de synagdan geçen hilä ýüz uraýmagy ähtimaldy. Sarwar depäniň üstünde durup, ýuwaş-ýuwaş pessaýlaýan ody synlap durşuna ine şu barada oýlanýardy. Indiki çaknyşyk Sarwaryňam, Hojamyradyňam ykbalyny çözer. Çünki ar-namys jeňinde deňlik bolmaz. Ajal indi kimiň ýakasyndan tutarka? Sarwar bu barada çynlakaý kelle döwmese-de, Hojamyrat hakynda üznüksiz oýlanýardy. Ymykly oýlanmak bolsa lazymdy. Sebäbi baý gorkak, ýelýürek adamlaň hilinden däldi. Ol demi zor adam, it ýaly gaharjaň tilki ýaly mekir, özem gödek güýçden, zabunlykdan lezzet alýana meňzeýär. Durmuşyň set-müň şatysyny gören, talaňçylykda, urha-urlukda teni bekän adam bilen darkaş gurmak, jan dawasyny etmek elbetde ýeňil-elpaý iş däl. Onuň üstesine-de, Hojamyrat mydama at üstünde. Gonanyny-göçenini diňe aňyrsyz-bärsiz gollar bilýär. Ony. Nirden tapjak? Nirde ele saljak? Asyl ol özüni ele saldyrarmyka? Eli ganly adam doňuz kibi seresaply bolýandyr. Sarwar uludan bir demini aldy-da, gussaly pyşyrdady. Baý atly, men pyýada. O ýaragly. Meň bolsa barja ýaragym ýüregimde ýalynlap duran ýigrenjim. Ýakymsyz gyjalatly ses Sarwaryň ýüregine agram salyp geçdi. Kalbyňa dowul düşen bolsa bi mährewsiz çölden tizräk saýlan. Ýeriň pesi bilen gaçsaň göze ilmersiň. Sarwaryň jahyl gany laplap gyzdy. Ol gazap bilen seslenenini duýmady. Ýeriň pesi bilen ar-namysyny ýuwdanlar gaçýandyr. Owganly ýigidiň barýan ugrunda kese syrgyn uzalyp ýatyr. Ol agşamyň eýýäm goýalan garaňkylygynda haýbatly, syrly görünýärdi. Sarwar şol berki nazarlap gadam urdy. Sarwar gelýärmiň? Owganly duýdansyz sese ýakymsyz tisgindi. Yza tesdi. Ol ur-tut pyçagyny sygyrdy-da, gapdalyndaky sazaga bukuldy. Ses gelen tarapa dartgynly seretdi. Ýürek gysdyryjy, kalbyňy, durkuňy elendiriji dym-dyrslyk sanlyja salym dowam etdi. Soňra Sarwaryň gabat garşysyndaky depede oturan sazagyň şahalary iki ýana serpildi. Ýaş ýigit tijendi. Durşy bilen gözdür gulaga öwrüldi. Anha sazagyň şahalary ýene gymyldady. Sarwar sazagy nazarlatdy, pyçagyny zyňmaga häzirlendi. Şo pursatda-da Sarwary tisgindiren ses ikinji gezek ýaňlandy. Sarwar jan, gelýärmiň, köşek? Sarwaryň tar ýaly çekilen damarlary birden gowşady. Ol Çörli aganyň inçeden ýakymly sesini tanady. Höwesli seslendi. Gelýändirin, Çörli aga. Gelen bolsaň, akyl iş edipsiň. Garry çopan depeden inip gelşine howlukmaç dillendi. Menem seň geläýjek ugruňy nazarlap bärik gaýtdym. Ol Sarwaryň gabadynda saklanmady. Ýüzüni günorta tutup aýgytly gadam urdy. Gyrymsyja sazaklar onuň öňüni her ädimde kesýärdi. Goja olaryň bir sagyndan, bir solundan öwrülip ýene-de öňki ugruna gönükýärdi. Olar edil göbek ýaly güberilip oturan towlajyk depäniň üstünde ornaşdylar. Töwerek-daş asudady. Beýik çöl üýtgeşik bir rahatlyk bilen dem alýar. Sarwar üçin bu tutumlylyk, rahatlyk ýerliksiz ýalydy. Ynsanyň ýüregi agyranda tebigat näme üçin asuda dem alýar, beslenýär, müşk ysyny saçýar? Çörli birbada dil ýarmady. Ol ýüregine çöken gam-gussa döz gelip bilmeýän ýaly, uludan demini alyp oturdy. Garry çopan hakykatdanam ynjalyp bilmeýärdi. Faýzynyň dirilikde görmejegi ýadyna düşende, onuň ýüregi gyýym-gyýym bolýardy. Ol indi ömri ötýänçä aýralyk oduna bagryny daglar ýörer. Dowamly ümsümligi Çörli bozdy. Sarwar jan, seni köşeşdirer ýaly meň aýdyp biljek zadym ýok. Hojamyratdan derek tapmadym. O ähtimal oba gidendir. Seň aýdyşyň ýaly Merdan häki ýaradar bolan bolsa, baý ähli zady eşder, biler. Saglyk bolsa ol irden geler, seni gözlär. Razy etmek üçin gözlär. Razy etmek üçin gözlär? Sarwar gojaň ýüzüne geňirgenip garady. Baý bizi şu gün ir bilen razy etmelidi ahyryn. O Ýagşygula günüň dowamynda barandyr. Biziň ýokdugymyzy gözi bile görendir. Ýöne o bizi agtaryp, sorag-ideg edäýmändir ahyryn. Köşek, baý bir häki işli adam. O guýa barman oba gitse-de gidendir. Belki Merdanyň tenine ýara düşenini habar edendirler. Häki ynjalykdan gaçandyr. Oglunyň halyny bilmäge howlugandyr. Goja Sarwara dogrulap garady. Häki ata-ene bolan özüň bolma. Perzent üçin özüňi oda urmaga taýýarsyň. Sarwar Çörlüň Hojamyrada bolan ynamynyň sarsmandygyna göz ýetirdi. Sowallar gönümelleşdigiçe goja darygýardy. Baýyň hyýanatdan habarsyzdygyna täze-täze deliller agtarýardy. Hoşlaşmagyň wagty gelipdi. Emma Çörlüň öwüdini-pendini diňlemän gidiberseň, ol ynjajakdy. Sarwaryň gojany agyrdasy gelmedi. Sypaýyçylyk bilen öz matlabyny duýdurdy. Çörli aga, siz bir köpi gören adam. Men biçärä maslahat beriň. Namys astyndan çykmagyň iň ynamdar ýoluny salgy beriň. Sarwar öz gandary bilen bil tutuşmaga howlugýar. Hojamyradyň üstüne sürünmek, ölüm ýoluny saýlamak ahyryn. Ony deň bolmadyk söweşden nädip saklamaly? Ýalbarmalymy? Ata ornunda emr etmelimi? Ýok. Çörli oý-pikire batyp oturyşyna başyny ýaýkady. Sarwaryň ýaraly ýüregini buýruk-emir köşetmez. Oňa ata mylakaty dana söz lazym. Sarwar jan! Çörli sesini ýumşadyp gepledi. Ykbal Faýzy bilen biziň ýolumyzy aýralady. Hernä ýatan ýeri ýagty bolsun pahyryň. Goja bir howadymda-da dowam etdi. Faýzy pahyra-da, Sarwar jan, saňa-da halys öwrenişipdiris. Siziň häki owanydygyňyzam häli-şindi unudýardym. Siz biziň birek-biregimiz ýalydyňyz. Aramyzdan sowrulyp gidersiňiz diýen pikir ýatsam-tursam ýadymda. Goja bokurdagyny arçady-da dowam etdi. Ynha sen jebir-sütemden nalaýaň. Jebir-sütem meňem gerdenime labyryny atyp dur. Şonda-da wagtal-wagtal meň ýüregim giňeýä, gözlerimde umyt uçgunlary köreşýä. Sarwar Çörliň ýüzüne geňirgenip garady. Emma sesini çykarmady. Garry çopan säginmedi. Meň häki säher-säher turup çöli synlaýan. Ana şo wagt ony synlap doýar ýaly däl. Bir görseň ol uly iliň töresi ýaly agras, tutumly. Bir görseňem o şeýda ýürek ýaly joşgunly. O çagaň ýüregi ýaly sap, päkize, humaýyn gelin ýaly ýakymly. Bir nazarda-da ol göwrümi, örüsi giň merdana ýaly hoşamaý. Onuň bereketiniň, sahawatynyň çeni-çägi ýok. Bir görseňem edil wepaly dost ýaly, seni başyna täç edip arşa göterip dur. Şo pursatlarda çöl meni beýgeldýär. Men durmuşyň deňinden-posundan, ähli gabahatçylykdan belende göterilýän. Kalbymda päk, ýakymly duýgular oýanýar, nazarym ertire gönügýär, göwün ýüwürdýän, umyt edýän. Megerem çöl meniň ömrümiň, kalbymyň iň ýakymly, iň ýagty pursaty, bölegidir. Söýünçli, süýji umytlarymyň çeşmesidir. Şeýle çeşmä eňek basan adamy gabahat urgular, aýylganç sarsgynlar umytdan salyp bilmez. Senem köşek, git-de, owgan daglaryny perzent mähri bile synla. Hyjuw bilen bagryň oýka. Belkem, çöken göwnüň galkynar. Ana şonda kalbyň göwnüň ýene güler, nazaryň ýiteler. Gara daşy synlasaňam guwanmaga enaýylyk tapylar. Owgan daglaryna gitdi. Sarwar bütin göwresi bilen Çörlä tarap öwrüldi. Çörli Sarwaryň soragyndaky kinäni duýmazlyga saldy. Ol öwrüm berip gepledi. Şehit bolmak. Biziň topragymyzda duwlanmak kakaň pahyryň maňlaýyna ozaldan ýazylandyr. Ýazgyda çäre bolmaz, senem köşek, Hudaýa sygyn. Çörli kepän dodagyny ýalady. Obaňa gaýdyp barsaň häki Faýzy pahyryň mukaddes ojagy sönmez. Ýok, sen gany gyzgynlyk etseň, Hojamyradyň üstüne sürünseň ana şonda-da ýene bir düzedip bolmajak iş bolsa, kakaň ojagy ömürlik öçer. Oň nesli gömüler, häki mynasyp ady ýiter. Indi şübhelenere ýer ýokdy. Garry çopan Sarwary kysmata kaýyl bolmaga, jeňden sowulmaga çagyrýar. Sarwaryň buýsançly ýüregi ynjyl urdy. Emma ol içki gozgalaňy daşyna çykarmady, dymdy. Şöyle pursatdan peýdalanyp gepledi. Köşek, sönen ojagy täzeden köretmek pes iş däldir. O häki güýçli, pähimli adamlary-da bezejek ýeňişdir. Ata ojagy mukaddes. Onuň oduny-howruny saklamak ogluň borjy. Sarwar birden janykdy. Ýöne arym ýerine salman gitsem, ata ojagy meni ýyladarmyka? Namysyň köýdürip, halas edilen ömürde many gymmat bolarmyka? Sarwar jan, seň harasatyň, hasratyň egsilerden agdyk. Men ony häki paýlaşyp, dertdeşlik bildirip egsip bilmejegimi aňýan. Bu asyl köre mälim zat. Meň ýene bir hakykata gözüm ýetýär, sen häki hun talap etmäge, jana derek jan talap etmäge hakly. Bu däbiň, dessuryň talaby. Häki seniň egsilmez hasratyň talaby. Hawa, köşek. Hälki däp-dessur ata-baba il-güne ýörelge bolup gelýändir. Il-gün bolsa özüne özi kazydyr. Baý bolsun, garyp bolsun parhy ýok, häki her kimiň gaýran işi däp-dessuryň ölçegine salynýandyr. Men ony bilýän. Sarwar ysgynsyz dillendi. Kakam pahyr, Musulman bendesi üçin synag ölçeg ikidir diýerdi. Asmanda Taňrydyr, ýerde il-gündür. Onuň ynsabydyr diýerdi. Haýyr-hümmetem, şer işem ana, şolaň mizanyny ölçerýändir diýerdi. Ýöne. Sarwar ahmyrly dymdy. Ol mizana Hojamyrat ýaly birehimler seýrek mündürilýär. Olary ýazgarýan az. Bardyr, Çörli ynamly gepledi. Galat işi etse, ony ilki Taňry ýazgarar, obasy ýazyklar. Goja Sarwara tarap ýüzüni öwürdi. Merdan häki gabahat iş edipdir. Özüni ynsapdan kesipdir. Garry çopan mamlady. Merdan öz bedähet gylygyny, ýerliksiz buýsanjyny adamkärçilikden, gaýyr-hümmetden ýokarda goýupdy. Şeýdibem ol ynsany bigadyr edipdi. Ony ahlakdan kesipdi. Il-güne ysnat getiripdi. Adam kimedir birine hyýanat etmäge, kimiňdir biriniň ömür tanapyny kertmäge özüni hakly saýanda, ol ilki bilen öz ýüreginden ynsanperwerligi sowrup zyňýar. Özüni ynsandan kesýär. Ol iki aýakly wagşa öwrülýär, ynsanlyk keşbini ýitirýär. Çörli aga, Sarwar ýüzüni aşak salyp oturyşyna dillendi. Siz menden aýyp-syn etmäň. Ynsaby päk adamlar sada bolarmyş. Sizem ynsaby päk adam. Ähli zady ýagşa ýorýaňyz. Ýöne Merdan ýaly näkesler siziň umydyňyzy ödemez. Olar ynsap ezýetini çekmezler. Çünki ynsaby güň adam hiç wagt ynsabyny gorjamaz. Sarwar gaharly ýuwdundy. Merdan teteliler diňe ten awusyny duýarlar. Sarwar jan, Çörli elini ýaş ýigidiň egnine atanyny duýmady. Seň ýüregiň ar-namys siý urýa. Ýöne köşek, pähim kyl. Gowusy sen hun talap et, oňa sen hakly. Men ynha edil häzir oba ugraýyn, ýaşululary ýygnap, Hojamyrada ýagdaý aýdaýyn. Baý obaň sarpaly adamlarynyň sözüni ýykmaz. O saňa şerigatyň göterýän hununy berer. Sarwar nadyl dillendi. Çörli aga, gan almak geçmişden arkama-arka aýlanyp gelýän adat ahyryn. Köşek, geçmişiň berýän sapagyna paýhas bile çemeleşmeli. Geçmişden her kim öz ýüregine ýakyn zady sowrup alsa, nähili bolar ol? Onda biz häki pähim-paýhasyň, haýyr-sahawatyň çeşmesini öz elimiz bile gömeris ahyryn. Çörli sözüne dyngy berip, oturan ýerine jaýlaşykly ornaşdy. Soňra dowam etdi. Gan alyp hiç bir ulus, hiç bir taýpa asuda güne ýetmedi. Ynha köşek, häki geçmişiň berýän sapagy. Ertirki ýüz berjek ahwalat has-da agyr. Sen bagtyň getirse, Hojamyrat baýy öldürersiň. Ýöne bir ýylany öldüreniň bilen häki ýylan tohumy gutaranok ahyry. Baýyň ogly galýa. Kowum-garyndaşy galýa. Olar Pendi çölünde gün-güzerany üçin ser-sepil bolup ýören owganlylaň ganyny içip doýmazlar. Hawa, öç diýilýän zat gury gamşa düşen ot ýalydyr. O gitdigiçe tutaşar. Sarwar Çörliň orta atan pähimine garşy çykmaga meýil etdi. Hiç kim ertirki ýüz berjek ahwalaty aňynda aýlap, ar-namysyny guma garanok diýesi geldi. Emma ýaş ýigit ýüregine biri baglamaga ýetişmedi. Garry çopan öňürtdi. Adam mydama gan döküp ýaşap bilmez. Oňa häki ekmek, öý dikmek ýaraşar. Ony guşaga basdyrylan pyçak däl-de, belent göwünlilik bezär. Çörli golaýdan eşdilen maýdaja şygyrda diň saljak ýaly etdi-de dowam etdi. Sen köşek, ataň ýumrulan ojagyny dikeltmeli. Ana, şo barada oýlan. Türkmen topragynda eklenç edip ýören ildeşleriň ertirki ykbaly hakynda oýlan. Sen häki jeňe girseň, bir gabahat işi ýazgararsyň. Ikinji birine bolsa, itergi berersiň, gowusy yza çekil. Çörli aga, siziň menden talap edýän zadyňyz gaty çökder. Gaty çökder? Çörliň sesinde ynjy duýulýardy. Meň talabym ejiz adam üçin çökderdir. Güýçli, gaýratly adam öçden kän belende galyp biler. Çörli uludan bir demini aldy. Hawa, köşek. Maýda, hapa zatlaryň üstünden ätläp geçmek häki her öňýetene başartmaz. Çörliniň sözleri ýürekden çogup çykýardy. Olarda paýhasyň sesi bardy. Sarwaryň şirin jany üçin howsala duýulýardy. Sarwar bu howsalany syzýardy. Aňy bile syzýardy. Emma ganjaryp yza tartyp duran ýürek akyl ölçeginiň talabyna boýun synmaýardy. Ar-namys diýip urýardy. Nätmeli? Çörliniň paýhasa, umyda ýugrulan töwellasyny kabul etmelimi ýa-da ýaraly ýüregiň emrine amal etmelimi? Öz oduny tuşlamalymy? Bu sorag ýöne-möne sorag däldi. Ölüm bilen diriligiň soragydy. Onda aň bilen duýgy, ýürek bilen paýhas darkaş gurýardy. Bularyň haýsysynyň talabyna eýermeli, haýsysynyň sesine gulak germeli? Balam. Sarwar öz gulagyna gulagynda ýaňlanan duýdansyz sese tisginip gitdi. Durmuşda ýol ýazaňy ýitirseň, ilki bile danalara maslahat sal. Olaň parasatly sözleri ýüregiňden turmasa, onda ata-babadan gelýän ýörelgä eýer. Ýalňyşmarsyň. Ata-babadan gelýän ýörelgä eýer. Sarwar duýdansyz ýaňlanan sesi tanady. Ol Faýzynyň sesidi. Sözlerem tanyş sözlerdi. Olar kakasynyň telim mertebe gaýtalan pendidi. O sözler Sarwaryň durmuş ýolunda ör boýuna galan iň kyn, iň hunabaly soragyň çözgüdini salgy berýärdi. Owgan halkynyň däplerinden, ýörelgelerinden ugur alyp, salgy berýärdi. Sarwar öz ýüreginiň urgusynyň duýdansyz kadalaşandygyny geň galmak bilen duýdy. Ol parahat gepledi. Çörli aga, ýaňy durmuşyň özi özüne kazydyr diýdiňiz. Dogry aýtdyňyz. Hiç kim öz halkynyň adat ýörelgesinden ýokary göterilip bilmez. Il-günüň ýörelgesi merd üçinem, namart üçinem ölçegdir. Sarwar sözüne aram berdi. Çörlem birbada sesini çykarmady. Dogrusy, söze-gepe ýerem galmandy. Sarwar ýüregini açypdy. Ol, Men öz tirämiň ýörelgesini eýermeli bolaryn diýýärdi. Çörli kynlyk bilen söz açdy. Bolýa-da, köşek. Hojamyrat bile çaknyşyk häki takdyryňda bar ýaly. Goja Sarwaryň ýüzüne içgin garady. Ýöne köşek, Merdan maňa sütem zorluk etdi diýip, türkmen topragyna öýke-kine etmegin. Merdan türkmeniň howurly topragymyzyň ýalňyz perzendi däldir. Çörli aga, pälwanyň göbek gany siňen topragyndan men neneň öýke-kine edeýin? Gije bir çene batdy. Ýedigen dik asmana dyrmaşdy. Aýyň dogjak ýerem gyzgylt öwüsýär. Çörli hoşlaşyk pursatynyň gelendigini aňdy. Ol Sarwara öz balasy ýaly bagryna basmaga, oňa hatarly ýola ak pata bermäge hyýallandy. Emma gojanyň ýerinden turmaga ysgyn-diramaty çatmady. Onuň onki süňňi birden elenipdi. Hernä, Sarwar gojanyň ejizländigini duýmady. Ol çopanyň garaşylmadyk soragyny orta atdy. Merdan häzir niredekä? Men ony Gandarda-da, Ýagşygulda-da görmedim. Oba baryp öýünde busup ýatan bolmasa. Sarwar hoşallyk bile dem aldy. Çörli basyk seslendi. Ýene-de birek-biregiň didaryny görermikäk, köşek? Ykbal ýodalary kesişýärmiş. Sarwar özüne zor salyp ýylgyrjak boldy. Görüşmek nesibämizde bolsa görüşeris, Çörli aga. Agzyňdan Hudaý eşitsin-dä hernä. Sarwar Çörliniň ýüzüne aladaly bir nazar bilen garady. Soňra özüne ynjalyk maza bermeýän meseläni orta atdy. Çörli aga, men-ä sizem gaýgy etmän duramok. Maňa hossarlyk edeniňizi Hojamyrat aňaýsa o size ujyz daramaz. Köşek, sen bizi gaýgy etme. Çörli ýumşaklyk bilen dillendi. Biz häki öz ilimizde, öz topragymyzda. Men seniň halyňa ýanyp bişýän. Ene toprakdan, il-günden örküň üzükkä jeňe-dawa girmekden hatarly zat bolmaz. Çörli kepän dodaklaryny ýalady. Iň ýamanyny, men seni jeňden sowup bilmedim, köşek. Çörli aga, ar ýoluny maňa ykbal saýlady. O ýoldan gyşarsaň, ömür boýy tiredeşlerimiň näletini çekmeli bolaryn. Nälet ýüki çekip çydardan agyr ýük. Çörli uludan bir demini aldy. Ýöne diri gezip ýörseň, häki hoş güne umyt galýar. Ölüm ýarasam könelýär, nälet tygam kütelýär. Sarwar ýüzüni aşak salyp dymdy. Goja ýaş ýigidiň özi bilen göwündeş gopmajagyny aňdy. O özüne zor salyp tijendi-de, Sarwary bagryna basdy. Sarwar jan, bar, erenler medet bersin saňa. Goja kynlyk bile ýuwdundy. Men saňa jeňe pata beremok, uzak ýola pata berýän. Alla ýaryň bolsun, Sarwar jan. Onsoňam pälwanly hoşlaşyp geçgin, o süriň öňünde dur. Sarwar gojany gaýta-gaýta bagryna basdy-da, depeden oýa tarap ylgap indi. Ol örän çalasyn, okgunly gadam urdy. Sähelçe salymda garaňkylyga siňip gitdi. Çörli ýaş ýigidiň aýagynyň astyna döwülýän. Gury otlaryň şatyrdysyny eşitdi. Nalyşly pyşyrdady. Wah, şu saýhally dogumly ädimleri o dogduk mekanyna tarap ursa bolmaýarmy? Ah, şum pelek! Ýigidi atadan aýyrdyň. Ýyllar boýy çeken daban azabyny köýdürdiň. Ýüregini buza dönderdiň. Ýeri, bi azarlaryň, bu zarbalaryň azmydy diýsene. Ony anha, öç ýoluna-da atardyň. Çörli uludan bir demini aldy-da, çägäň üstüne çökdi. Gijäniň tümlügi gitdigiçe goýalýardy. Aý dogmaly wagtyndan gijä galaýdymyka? Gije ýarymdan aganda, Ýagşygulyň oýunyň üstünde Günüň nury ýaly ýiti, howurly ýalyn köwsarlady. Kyrkynjy bap. Gana siňen ennikde adatda täsin güýç bar. Hojamyrat agşam giç ýatsa-da, hemişekileri ýaly ir oýandy. Ol giň çalmaryň içinde arkan düşüp ýatyşyna, gatap gus-gury bolan gabyklaryny owkalaşdyrdy. Asmany synlady. Daň ýaňy atypdyr. Aňyrsyz-bärsiz umman, gojaman deňiz ýaly çalyryp görünýärdi. Uzyn gije merjen dänesi dek şöhle saçan ýyldyzlar seýrekläpdir. Daň säheriň ukusy her näçe süýjem bolsa, Hojamyrat ýyly oýlugyň içinde gerinjiräp ýatmady. Çalasynlyk bilen aýak üstüne galdy, ýuwundy. O häzir serälige howlugýan namazhona meňzeýärdi. Pursat saýyn günüň dogjak ýerine seredýärdi. Hakykatda, baý Taňryny-da, onuň öňündäki parzlaryny seýrek ýatlaýardy. Ol ukudan oýananda mal baradaky pikir bilen oýanýardy. Haýsy sürüň haýsy örä ýaýrajagyny göz öňüne getirýärdi. Ana, şo wagtda baý dünýäni unudýardy. Diňe ýapynyň ýüzünde ýaýrap, otlap ýören goýunlary görýärdi. Olaryň dişleriniň ketirdisini magat eşidýärdi. Kirjimek ýaz ýüňüniň ýiti ysyny demine dartýardy. Şeýle pursatlar Hojamyradyň urdumşalykly durmuşynyň iň datly pursatlarydy. Haýran galyp aňyrsyna ýeter ýaly däl. Baý düýnden bäri ogluny alada bilen, ünji bilen bir gezegem ýatlamandy. Hamana Merdanyň ýaradar bolanyna ýoňsuz wagt geçip onuň derdine gynanmak-örtenmek könelişip, baýyň ýüreginden sogrulyp çykan ýalydy. Mal-bereket onuň üçin perzentdenem ilerimikä? Buluşlar Mal jana, jan ýere diýýärler. Hojamyradyň janyny ömri-de mala siňýärdi. Hojamyrat düýn obadan ýeke gelmändi. Ýany bilen Taýmaz yzçynam alyp gaýdypdy. Yzçy ondan çölde nähili harasadyň gopanyny sorapdy. Baý, owganly batraklar Merdany heläkläp, Ýagşygula talaň salmakçy bolupdyrlar diýipdi. Taýmaz Hojamyradyň sözlerini doga gaplamandy, ýöne gaýdyp hiç hili soragam bermändi. Yzça esasy zat aýdyň bolupdy. Bi işde oňa abanyp duran howp ýokdy. Taýmaz Ýagşyguludan Sarwaryň yzyny alyp gaýtdy. Yz ony Faýzyň mazaryna alyp geldi. Merdanyň eli sandyramandyr. Hojamyrat mazary synlap durşuna hoşallyk bilen içini gepletdi. Ol Faýzyny bir okda tükgerdipdir. Ýöne owganlyny kim ýerledikä? Ol bu soragyň çözgüdini Taýmaza tabşyryp gaýdypdy. Ol yzçynyň ähli zady Aý dogan ýaly aýdyň etjekdigine şübhelenmeýärdi. Baý ýene bir zady anyk bilýärdi, Sarwar Çörlüň goşuny agtarar tapar. Goý agtarsyn, tapsyn. Hojamyrat syrly ýylgyrdy. Çörli guly maňa tarap küşgürmez. Töwekgel, töwella tagsyr eder. Senniden saýlanda daşyň gutar diýer. Hojamyrat ýarag-esbaby düzüw bolsa-da, ätiýajy elden bermedi. Ol ýagşygulyda iki adam oturdyp, özi gijäni çopan goşlarynyň birinde geçirdi. Baý bir käse gyzgyn çaý içip ýola düşýänçä, jahan ýagtyldy. Ol atyny dözümli darap gelşine Sarwar barada oýlanýardy. Nalaç oýlanýardy. Gelmişek guluň namys damary şeýle ýogynmyka? Kakasynyň it hasabyna atylmagy, onuň ýüreginiň howruny ýatyrmadymyka? Bu soraglar tolkun-tolkun bolup baýyň depesinden inýärdi. Onuň damarlaryna tow berýärdi. Ol özüniň gelmişek guldan üýşenip, janserek bolup ýörşüne namys edýärdi. Şonuň üçinem baý ünjüli soraglary töwereginden kowjak bolýardy. Emma başartmaýardy. Onuň ganyny gyzdyrýan soraglaryň bady tolkuny gowşasa-da, Sarwaryň keşbi gözüniň öňünden gitmeýärdi. Göräýmäge batyragy gaýgy-hasrat çökeren ýalydy. Onuň ýüzi ümürlidi, ruhsuzdy. Ýöne ýigidiň nazary agyrdy. Ýigrenç bilen, öç bilen köräp durdy. Ol howry tutaşmaka, hiç bir zada çabyramaka öçürip bolmazmyka? Bolar. Hojamyrat gahar bilen içini gepletdi. Tenine gyzgyn güllesi müllügi, gözüniňem, ýüreginiňem howry peseler. Ol ähli dogumsyraýan gullar ýaly dyzy çöker, aman sorar. Gün süýr depä galyp kölege gysgaldy. Hojamyrat Ýagşygulyň alkymynda atyň jylawyny çekdi. Biygtyýar çekdi. Onuň burnuna ýanan keçäniň ýakymsyz ysy hapylap urdy. Bokurdagyny gijetdi. Baý, allançigsi boldy. Atyna täzeden dözümli darady. Ýagşygulyň oýy tanar ýaly däldi. Ähli zatda öç berip tutaşdyrylan oduň tagmasy göze ilýärdi. Dek düýnem howalanyp duran gara öýleriň ýerinde äpet kül depesi burugsap ýatyr. Ýanyp, düýrülip kül bolan keçeler, durluklar, tärimler, uklar, ýarylan küýzeler. Gözüňi, bokurdagyňy gijedýän ajymtyk tüsse, ýakyny-uzaga howur saçýan közüň üýşmegi gora öwrülip, bir külläp gaýnap ýatan çäge. Ot ýansa, aşagyndaky ýerem gyzmalydy. Gyzan köne zat kändi. 30 put un, üç put nabat, bir put gowrak çaý, çopan-çorba bermeli elli-altmyş köýnek-balak, don, telpek garaz, giden baýlyk-bereket ýanyp kül bolupdy. Onuň bile birlikde baýyň ýüreginiň bir bölegem ýandy. Hojamyrat derdine sygynyp bilmän uludan bir demini aldy, nalady. Bolsa-da biynsap gul eken. Munça zady oda bermäge neneň dözdükä? Könele gaýtmadygy ýok. Gazan öz gapagyna, Seň ýüzüň gara diýip igenermiş. Gazanyň bedähet gylygy ynsanyň ýüregine-de siňen bolmaga çemeli, bolmasa, talaň meýdanyndan beýnisi, bedeni bekän sütemhor ar-namys üçin kast oduny tutaşdyrany biynsap saýmazdy. Belki, gantly, unly çuwallardan ýanmadygy bardyr. Bu pikir beýnisini gorjanda, Hojamyradyň garört bolan ýüzi ýagtyldy. Hyýrsyz nazary ýumşady. Oňa umyt şöhlesi çaýyldy. Ol ikirjiňläp durmady. Atdan düşdi-de garalyp ýatan kül depesine tarap gaýtdy. Onuň gelşi okgunlydy, gara nebsiň, galat umydyň hatyrasyna özüni odurmaga taýýardy. Emma köräp duran kül baýy mährewsiz garşy aldy. Oňa tarap howur pürkdi. Ol hopup dem aldy, elini ýüzüne penalap yza çekildi. Gyzgyn howur, bogujy gahar Hojamyradyň haýyny aldy. Baý nalaçlykdan ýuwdundy. Çäresizlikden saňňyldady, gyjyndy. Onuň iki egni gysylyp, dykyz göwresi salpardy. Baý näumyt halda başyny aşak saldy. Ýangynly pyşyrdady. Haram gul. Göre girseňem aýagyňdan çekip çykararyn. Ýalna sürüşdirin. Köze daglaryn. Golaýdan aýak sesi eşidildi. Kimdir biri ýöwsellik bilen ardynjyrady. Hojamyrat goltugyndaky naganyna elini ýetirdi-de, çalasynlyk bilen ýeňsesine öwrüldi. Baý birbada öz gözlerine ynanmady. Ýakymsyz geňirgendi. Onuň öňünde iki sany göwre gara salgym bolup durdy. Eý, Taňrym! O alada bile içini gepletdi. Bir küle gömülen ýaly sülsatlar kimkä? Ýa meň gözüme görünýärmikä? Gara salgymyň biri yraň atdy-da, yzly-yzyna gark urup üsgürdi. Baýyň gaharly çytylan gaşlary göz açyp-ýumasy salym ýazyldy. Ol öz öňünde duran adamlary tanady. Olar baýyň Ýagşygulyda goýup giden sakçylarydy. Dogrusy, Sarwaryň kastyny çykaran ýekdeleridi. Sarwaryň garşylyklaýyn zarbasy, ýeňliş zäheriniň ilkinji damjasy birbada baýyň süňňüni irendiripdi. O bir howa nalajedeýin adam dek aljyrapdy. Ýagşygulla öýleri penalar ýaly adam goýup gidenem hakydasyna gelmändi. Ynha indem olara gözi düşdi welin, baý täzeden sarsgyn aldy. Onuň mydama köräp duran gazaby tutaşdy. Wagşyýana hyjuw oýandy, ýüzüne gan urdy, gözlerinde öç uçgunlary ýylpyldady. Onuň bütin keşbi, Hany siz näletkerdeler, duruň bakaly, ýanyp kül bolan baýlyk-bereketiň ahmyryny sizden çykararyn, bölek-bölek edip çaparyn diýýän ýalydy. Hojamyrat dişlerini gyjap öňe gadam urdy. Ýer bigaýratlar! Howalanyp oturan gara öýler hany? Olaň içindäki put-put un, çaý nirede? Nämä dymýaňyz? Ýa-da gorkup dilden galdyňyzmy? Bi-bi-bi-bi howdanyň aňyrsynda otyrdyk. Garawullaryň uzynak agaç etlisi haraý gözleýän ýaly ýoldaşynyň ýüzüne seretdi. Emma ondan haraý bolmady, ätiýaçlylyk edip dymdy. Men size howdana bukulyň, janyňyzy goraň diýdimmi? Hojamyrat elindäki gamçysy bilen uzynyň boýnuna çawlady. Uzyn eginden basylan dek aşak çökdi. Ýer bagyrtlap nalady. Baý aga, gurbanyň bolaýyn, baý aga rehim et. Biz janymyzy goramadyk. Senden gorkup, howdanda bukuldyk. Ah, şeýlemi? Ine saňa rehim, ine saňa şepagat. Baý gamçysyny uzynyň depesinden yzly-yzyna inderdi. Baý, Gotur howlukmaç dillendi. Biziň ýagdaýymyzda özüňi aklamak gelşiksiz. Her halda bolsa, pähim et, gepe-söze gulak as, gamçyny her haçanam oýnadyp bolar. Näme? Hojamyrat geň bir zat eşiden ýaly Goturyň ýüzüne çiňerildi. Gepe-söze gulak as? Hüm, näme gepiň bar? Baýyň ýowuz keşbi ýumşamadyk bolsa-da, äheňi gowşapdy. Olam ýöne ýere däldi. Gotur seresaply sypjyk adamdy. Onuň dykyz bedeni çeýedi, hereketi okgunlydy. Mama dişän tegelek garaýagyz ýüzi mydama parahatdy. Onuň gany depesine uranda-da, ýüzüniň reňki üýtgemezdi. Diňe gyýtagrak goňras gözleriniň awy köpelerdi. Gotur baýyň bil baglaýan adamlaryndandy. Ol seýrek kirpiklerini çalt-çalt gyrpyldatdy. Bu onuň aşa nägileliginiň alamatydy. Tutuk gepledi. Baý, sen maňa beletsiň. Men dünýä düýä münüp hataba bukýanlardan däl. Biz gapyl galdyk. Hyýanatçy öýe ot berip ýetişdi. Ýöne ol gara başyny gutaryp bilmedi, ele düşdi. Ele düşdi? Hojamyradyň gaharly ýumulan dodaklary ýyrşardy. Şol ýylgyryşam onuň ýüzündäki gazap alamatlaryny az wagtlyk bolsa-da ýylmap geçdi. Kim ol? Baý tasdanam owganlymy? Sarwarmy diýipdi. Emma ol soňkuja pursatda dilini dişlemäge ýetişdi. Niýetiniň tersine gepledi. Maýryklardan-a däldir-dä? Ýok, maýryklardan däl. Kim onda, nirede ol? Gotur äwmedi. Baý onuň ara salym salyp gepleýändigini bilýärdi. Şoň üçinem gyssanyp için it ýyrtsa-da özüne zor salyp garaşdy. Gotur adaty äwmezligile gepledi. Ol howdanyň kölegesinde güýlünip ýatandyr. Hojamyrat ar almagyň, göz görkezmegiň wagşyýana hyjuwyna gaplandy. Edil guduzlan ýaly silkinip, howdana tarap okduryldy. Baýyň sag eli goltugyndady. Naganyň buz ýaly sapyny gysymlaýardy. Men-ä haram guly, dil ýarmaka bir oka tabşyraýyn-da dynaýyn diýip, baý ýowuz şatlyk bilen içini gepledýärdi. Hojamyrat howdanyň kölege tarapyna aýlandy-da, biygtyýar saklandy. Onuň sulhy bozuldy. Ýaňyja ýagtylyp başlan ýüzüniň damarlary dartylyp gitdi. Güýlüngi ýatan Sarwar däldi. Baý yzyna gaňrylyp, Gotura çiňerildi. Bi güýlüngi kim? Gotur Hojamyradyň äheňindäki igenji-de, şübhänem syzmady. Baýy ynjytmaga howlukdy. Sylap girjek. Sylap? Hawa, baý, biz ony ýetmişiniň üstünde güpbasdy etdik. Buýtar-suýtar edere ýeri bolmaz oň. Baý elini goltugyndan çykardy-da, höküm gepledi. Hany, ony göter-de aýak üstüne galdyr. Gotur Sylaby emgenmän aýak üstüne galdyrdy. Ýeri jeňňel ugrusy, şumy ýagşylygy ýerine salşyň? Baý gaharly ýuwdundy. Ýa-da meň namys damarym saryjalaňkydan inçedir öýtdüňmi? Mende gözüň äginmedimi? Baý aga, Gotur Hojamyradyň ýüzüne sadyklyk bilen garady. Bimessep ýagşylygy näbilsin, hezzeti näbilsin? Bimessep eşekdir. Otlan ýerini hapalar gider. Sylap Hojamyradyň gyjalatyny-da, haýbatyny-da gulagynyň deňinden geçirip goýberipdi. Hany bir meýdan kükräp deminden düşsün. Men ony islendik wagt ýeli gaçan sanaç ýaly mysardaryn diýip içini gepledipdi. Ýöne Goturyň sözleri welin oň içinden ok bolup geçdi. Sen gorramsy, eşek barada dogry aýtdyň. Sylap Gotura ýigrenç bile garady. Aňryň eşekdigi bildirip dur-da. Sylabyň öz soragyny jogapsyz galdyrmagy Hojamyradyň degnasyna degdi. Ýeri girjik, näme adamdyň? Ýa-da gepläre sözläre diliň ýokmy? Baý aga, munda ýüz nirden bolsun? Gotur ýene owsun atyp gepledi. Heý, egri agajyň dogry kölegesi bolarmy? Sylap dodaklaryny ýalap ýuwdundy. Ol oýlanýardy. Söhbete birden tow bermejek bolýardy. Duşuşygyň hoşamaýlykda gutarmajakdygyny, Hojamyradyň telim gezek ot alyp, telim gezek deminden düşjekdigini Girjik öňünden duýýardy. Esli salymdan soň Sylap baýyň ýüzüne dogurlap garady. Onuň gös-göni nazarynda müýn ýokdy. Hojamyrat, sen öýüňi kimiň otlandygyny men dil ýarmasam-da bilýänsiň. Girjik syzgyn berip, üm atyp gepleýärdi. Bu nämäniň alamatyka? Hojamyrat birbada näme netije çykarjagyny bilmedi. Ýöne onuň ýüregi elhenç bir zady syzdy. Näme bolup bilerkä? Sylap haýsydyr bir syryň ýumagyny çöşläýdimikä? Belki öz üstüne saryjalary kimiň küşgürendigini bilendir? Kimden eşitdikä? Merdandanmyka? Belki ol Sarwara duşandyr. Owganynyň ýürek nalasyna diň salandyr. Faýzynyň jesedini gören bolmagam ähtimal. Oňa ýene nähili syr aýan bolup bilerkä? Her halda bolsa, Girjik özüni goly bagly bende hasaplanok. Gaty sarly gepleýär, batyrga üm atýar. O nämä bil baglaýarka? Ýa bolmasa, gaýbatam bir syýasat diýýärmikä? Ýok. Hojamyrat içinden pikir öwrüp durka, aýgyt bilen başyny ýaýkady. Girjik meň ýelýürek adam däldigimi bilmeli. Çaky o meniň syrlyja işlerimiň bir gyrajygyny yşyklapdyr. Dogrusy, Girjik eli bilenjik öz boýnuna syýyrtmak atypdyr. Maňa indi syrtmagy goturyň eli bilenjik çekäýmek galýar. Diri irde-giçde dil açar. Öli mäkämdaşdyr, ygtybarlydyr. Hojamyrat Sylap bile ikiçäk gürleşmegi ýüregine düwdi. Ýöne baý gotura tarap ümlemäge ýetişmedi. Gotur öňürti dillendi. Baý, o melgun sapalak atjak bolýar. Gotur Sylaba ýigrenç bile seretdi. Bigaýrat, ýetmişiň üstüne tutulybam gep nokatlajak bolýar-a bi. Birjik sowuk ýylgyrdy. Gotur dowam etdi. Sen ýylgyryber. Men seniň etmişiňi häzir ýüzüňe basaryn. Ana onsoň eneden dogup, ömür ýylgyrmadyk ýaly bolarsyň. Gotur agşamky galagoply wakany ýadyna salyp, bir howa sägindi. Gotur tisginip oýandy. Öýüň içine ser saldy. Gapy açylypdyr. Şyglap duran taňka otdan gaýrak çekilipdir. Ojagyň ody peselip, közi çöküpdir. Alla janlar, men köp ýatdymmykam? Gotur geňirgenip içini gepletdi. Ojaga salnan odun eýýäm ýanaýan ýalydy. Taňkany kim otdan çekdikä? Uzynmyka? Şodur. Başga kim bolsun? Gotur uzak oýlanyp oturmady-da, kellesini goýmaga meýil etdi. Emma onuň gulagyna ýeňiljek ädim sesi eşidildi. Ol diňşirgendi. Aýak sesi öýüň gündogar ganatyndan gözüne tarap bardy. Ondanam günbatar ganata süýşdi-de, uzaklaşyp gitdi. Kimkä? Uzyn ynjalman töwerege ser salýamyka? Öz-ä gadamyny örän seresaply göterýär. Birdenem goturyň depe saçy üýşüp gitdi. Gara öýüň gamyşlary şatyrdaşyp, içerik gyzgyn howur urdy. Gotur daşaryk atylyp çykdy. Emma giçdi. Öýüň gamşyna düşen ot eýýäm tutaşypdy. Lowlap al-asmana galan ýalyn sähel wagtyň içinde iki öýüň ikisinem howurly gujagyna dolap aldy. Öýlere kast bilen ot berlendigi görnüp durdy. Ýalyn olaryň çar tarapyndan köwsarlaýardy. Hyýanatçy Hojamyrady ýetik tanaýan bolsa gerek, ol baýa urjak zarbasyny saýlap-seçip bilipdir. Husyt hannas üçin öz baýlygynyň ujypsyzja bölegini ýitirmegem pes jeza bolmaz. Onuň içinden gan geçer. Oduň ýakymsyz güwwüldisi ahyry uzynam ukudan oýardy. Ol zähresi ýarylan ýaly gygyrdy. Owganlylaryň bolan öýünden zymdyrylyp çykdy. Emma Gotur oňa üns bermedi. Ol bir adamyň howdanyň garşysyndaky alaňdan aşyp, garaňkylyga siňip gidenini gördi. Gaçyp barýan göz açyp salymda gözden ýitdi. Ýöne onuň bukdaklap ýapyrylyp ylgaýandygy Goturyň gözüne kaklyşdy. Ol oduň ýagtysyny ýene bir zady anyk saýgardy. Gaçyp barýan owgan lybasyndady. Başy sellelidi, ak köýnegi giňdi, uzyndy. Gotur nätanyşyň yzyndan kowdy. Alaňa çykyp, onuň giden ugruna yzly-yzyna tüpeň atdy. Ol gökdäki durna duzak gurýanyny bilse-de, mäşäni yzly-yzyna gysýardy. Gotur iki ýana zowzullap daň atyrdy. Gün dogup, ýerden saýlananda, Sylap ýagşy gula geldi. Ol guýynyň oýunyň gara guruma basyrynyp ýatanyny görüp, şeýle bir geňirgenmedi. Ýerliksiz urlan taýakdan garaw bar diýenleri bolupdyr-ow diýip, içini gepletdi. Soňra özüne zor salyp ýuwdundy, aladaly gepledi. Gotur, bu nä hekaýat boldy? Näme öýlere ojakdan uçgun dagy düşdümi? Iş gaýtdy gardaş, işiň gaýtsa, ojaksyzam uçgun dörejek ekeni. Gotur Sylabyň daýanykly göwresini, gönümel süňklek burnuny synlap durşuna, kellesine duýdansyz uran pikirden ýaňa tisginip gitdi. Eý, gudraty güýçli Taňrym, sen Girdijigi tüýs bu aýny wagtynda bize sataşdyrdyň. Hojamyradyň gazabyndan gutardyň. Munuň ahmalyna garap, elini-aýagyny güýrüp bolsa, Gotur içki oýuny kesip, Uzynyň ýüzüne garady-da, Girijige tarap ümledi. Uzyn säginmän başyny atdy. Düşbülik bile ýylgyrdy. Çünki Gotury tisgindiren, galkyndyran pikir onuňam ýüregine ýowuz niýet bolup dolupdy. Ol özüni heýjana salan meýli meslekdeşine duýdurmagyň ebeteýini tapman, serimsal bolup durdy. Bu geňem däldi. Şo ýerde mydama şora gögerýär. Hiç zatdan habarsyz Sylaby tüpeňiň gundagy bilen ýeňsesine urup seňseletmek, elini-aýagyny güýlmek iki adama kyn düşmedi. Olar heniz huşuna gelmedik girjigi süýräp, howdanyň kölegesine taşladylar. Uzyn Sylabyň gymyldysyz hereketsiz göwresine seredip durşuna ýöwsel gepledi. Gotur, muny-ha güpbasdy etäýdik weli. Gotur it ýaly jabjyndy. Näme, girjik bigünä diýjek bolýarmyň, ýa indi nebsiň agyrýarmy? Al gotur senem-ä käte myçjaň goýberäýýäň-aý. Men näme, günälini günäsiz seljerer ýaly kazymy? Ýa girjige näbeletmi? Päý senem, doňuzyň agy näme, garasy näme? Owganly bolmasa girjik eken-dä. Onda weliň näme? Welim, biz baýy ynandyryp bilermikäk? Soňky günlerde onuň girjige ynamy artypdyr. Iki adam girjik otlady diýip ýer depip dursa ynanar. Alajy näme ynanman. Girjigem dil açar öz-ä. Bizem dil açarys. Ýetmişiň üstünde tutduk diýeris. Senem meň aýdanyma hä diý-de duruber. Şonda gara başymyzy gutararys. Gara başyňy gutarmak az. Uzyn süýem barmagyny çommaltdy. Girjigiň soňuna ýanmak gerek. Goý bizden öňe düşüp, Hojamyradyň ynamyna girjek indiki adamlara sapak bolsun. Hojamyrat gotura boldy diýen terzde elini salgady. Azm gepledi. Sen onda girjigi ýetmişiniň üstünde tutupsyň-da. Baý gotur bilen egin deňläp durşuna ondan gözüni aýyrman seredýärdi. Gotur baýyň nazaryndaky şübhäni syzdy. O janygyp gepledi. Biz ony iki bolup tutduk. Kowalap yzyndan ýetdik. Uzyn onuň donundan ýapyşdy. Men tüpeňiň gundagy bilen onuň kellesine ýelmedim. Gotur elini girjige tarap salgady. Ynanmasaň bar-da gör, onuň ýeňsesi topaz ýaly çişip durandyr. Akmak! Sylap gyjynyp gepledi. Öýüni otlar ýaly baýda meň arym köýüpmidi? Ogra ar-namysyň nämä geregi bar? Gotur ulumsylyk gygyrdy. Saňa onuň içindäki baýlyk-bereket gerekdi. Ol piriňe paşmansoň, ahmyryňy öýlerden çykardyň, olary oda berdiň. Gerjik! Hojamyrat gamçyly elini guşagyna gysdyrdy. Sen mundan soň ýene nähili sapalak atjak? Men sapalak atamok. Sylap başyny galdyrdy. Sapalagy Gotur atýa, baý. Men Ýagşygula gelemde, öýler eýýäm ýanyp sönen ekeni. Ýagşygula näme üçin geldiň? Örini kime taşlap gaýtdyň? Maýryklaramy? Meň senlik derwaýys gürrüňim bardy. Aýt gürrüňiň bolsa. Baý, meň aýtjak zadym bigäne adamlar eşitmese ýagşy. Aýdyber, Gotur meň üçin bigäne däl. Ondan gizlin syrym ýok. Şeýlemi? Sylap ýaňsyly ýylgyrdy. Beýle bolsa meň agzymy kepedip, gürläp durmagymyň geregem ýok. Goý, Gotur içini döksün. Düýnki gopan harasatdan habar bersin. Gülle çawduran kim, ömri kertilen kim, birin-birin aýtsyn. Hojamyradyň tenine hut ot basylan ýaly boldy. Ol gyjyndy, takatdan gaçdy. Neneň gaçmasyn? Onuň iň aýylganç hyýanatynyň janly şaýady bolsa nätjek? Etmeli zat bellidi. Sylaby ömürlik sem etmelidi. Ol düýnki tupanyň syryny öz ýany bilen mazara äkitmelidi. Hojamyrat göwnüni bire baglamaga ýetişmedi. Ýapynyň ýüzünde taýmaz yzçy göründi. Ol gele-gelmäne guýynyň oýuna ser saldy-da, Sylabyň gabadynda saklandy. Hany, Sylap, sag aýagyňy göter! Yzçy aşak egildi. Men seň çokaýyň oltaňyny göreýin! Sylap aýagyny göwünjeň galdyrdy. Boldy, boldy! Taýmaz egilip duran ýerinden hoşallyk bilen seslendi. Soňra dikeldi-de, Baý, ikimiz az salym bir gyra çekileli! diýdi. Olar yzçyň ýap-ýaňyja düşüp gaýdan depesine dyrmaşdylar. Taýmaz säginmän söze başlady. Men dört-bäş menzil ýol sökdüm. Sylap ähli zatdan habarly. Çaky ol Merdany öňürti görüpdir. Ýöne girjik garga-da, ätiýajy elden bermändir. Sazygy gürräk ýerine bukulypdyr. Merdanyň garasy ýitenden soň bolsa, onuň ters yzyny çalypdyr. Şeýdip ol Owganlyň jesediniň üstünden barypdyr. Ony ýerlänem girjik. Sarwaryň atasyna bir pil gumy ýetmändir. Öýleri kim otlapdyr? Gotur girjik aýyplaýar. Ine seret! Yzçy ýapyň ýüzündäki yzlary barmagy bilen görkezdi. Bir ýarym ol toňly çokaýyň yzy. Ol girjegiňki. Çarygyň ýasy yzy bolsa Sarwaryňky. Olaň ikisem günortadan gelipdir. Ýöne Sarwar öň gelipdir. Ine görýäňmi? Girjek çarygyň yzyny iki ýerde basyp geçipdir. Eşegiň mamladygyny indi Hojamyradyň özem görüp durdy. Girjegiň yzy täzedi. Düýäniň buduna basylan tagma ýaly mese-mälim bildirip durdy. Sarwaryň yzy könelişipdir. Goturyň öz janyny gutarjak bolup hyýanata baş urýanyna indi şübhe ýokdy. Yzçy baýyň pikirini görejinden okan ýaly janykdy. Hojamyrat, Gotur bäsdeşine badak atýa. Bäsdeşine badak atmak, al salmak olaň ikisiniňem ganyna ornapdyr. Bu gün Goturyň döw getiripdir. Ertir Sylap bäsdeşini agdaryp urar. Olaň saýlap-seçen gadam uran ýoly şeýle. Her halda bolsa, baý, sen günäli-günäsiz seljere gör. Iki eşek özara depişsin, gapyşsyn owarram. Il-gün olardan zady aýyp syn etmez. Sen adalatsyz iş etseň welin, Gelişmez. Hojamyrat yzçyň sözlerini eşitmedik ýaly öz başyna hüňürdedi. Onda öýlerem sargyr otlapdyr-da. Ol ýüzüni galdyryp Sylaba tarap seretdi. Menem Sarwardan güman edýärdim. Beýle bolsa hasam gowy, Taýmazyň kiçijik ýiti gözleri ýyldyrady. Onda Sylaby artykmaç gynama, boşat ony. Suw içsin, özüni rastlasyn. Sylapmy? Baý yzçyň ýüzüne çiňerildi. Ony-ha görerin. Hojamyrat gos-gury bolan dodaklaryny ýalady. Sen yzçy indi oba gaýdyber. Yzçyň ýüzi birden ümürlendi. Baýyň äheňi sowapdy. Bolýa, baý, rugsat bolsa gaýdybererin. Yzçy az-kem sägindi-de, sözüniň üstüni ýetirdi. Oba senem atlanaýsaň gowy bolardy. Baý yzçyň ýüzüne ynjalyksyz garady. Yzçy dowam etdi. Owgan ýigit oba okdurylypdyr. Men tas bir menzilräk yz çaldym. Daýmazyň sözleri baýyň gonjuna gor guýdy. Beýle töwekgelçilige oň bogny haýyrmyka? Bilmedim-dä, baý. Yzçy seresaply gepledi. Göwnüme bolmasa ol iki sany gara ýogatlany bilen köşeşmejek ýaly bolup dur. Serwer oba aralaşaýsa, aýylganç ahwalatyň ýüz berjekdigini Hojamyradyň özem aňýardy. Şonuň üçinem bolsa bolar, özünden özgäniň pikirine gadyr goýmaýan baý häzir ýüzüni aşak salyp, böwrüni diňläp durdy. Emma onuň uzak ikirjiňlenmejegi hereketinden bildirýärdi. Ol birini täzeden guşanýardy. Hojamyradyň dodaklary çalaja gymyldady. Yzçy, sen gaýdyber. Ala serpaýyňy özüm getirerin, diliňe-de pugta bolgun. Baý, men nähak mähek daşdyryn. Taýmaz eýesi, salymyny bermän atlandy. Ol Sylabyň ykbalynyň gyl üstündedigini aňýardy. Şonuň üçinem, Ýagşygulynyň gan yzy kükäp başlan oýundan tizräk arany açmaga howlukýardy. Hojamyrat belli karara gelipdi. Agyr hyýanatyň diri şaýadyny gümlemelidi. Gömülgen ýylan ýassygyň aşagyna sümülensoň, arkaýyn ýatyp turuzmaz. Ony goturyň elinden gümlemeli. O el özüne ynanylandyr öýtsin. Depesi gök diresin. Ömri ötünçä-de dymar. Eli ganly adam öz syryny goraklar. Baý Gotury yşarat bile çagyrdy-da, Sylaba tarap ümledi. Gotur ýaýdanmady. Girjigi haýal etmän nyşana aldy. 41-nji bap. Sarwar Aman ýabyň kert kenaryna dyrmaşdy-da, asmana, zemine ser saldy. Dup-dury asman ýalazy sähra, aňyrsy-bärsi jeňňel. Ýüregiň kalbyň gopdurýan asudalyk. Ýöne Sarwar bu asudalygyň lezzetini syzmady. Dogrusy oňa oýuny-küýüni aldyrmazlyga çalyşýardy. Faýzyň ýüreginden sümülen gülle-de, säheriň ýürek gopduryjy asudalygyna çawupdy. Ýagşygulyda tutaşan oduň howry Hojamyradyň ýüregine çawandyr. Ýanyp kül bolan baýlyk bereket onuň gara nebsine agram salandyr. Emma baýyň erkiniň gaýratyny syndyran däldir. Ol häli-häzir gylawlydyr. Özüniň ysgyndan düşmändigini, deminiň zordugyny görkezmäge howlugýandyr. Ol eýýäm obasyna gelendir. Garaşylmadyk ýerden tor taşlandyr, buky ýerde mergen baryny oturdandyr. Bu oýlary aňynda aýlap durşuna, Sarwar ýüregini bire baglady. Ol düýäniň owsaryny boýnuna orar-da, ony yza, Ýagşygula tarap kowdy. Ýaş ýigit sähra ýoluna aýak basmady, jeňňele siňdi. Gün tamdyr ýaly gyzyp howur saçyp başlanda, ol Hojamyradyň howlusynyň deňinde aýak çekdi. Agyr ýol yzda galypdy. Ýol hakykatdanam ýeňil däldi. Biri-birine gol gerişip oturan ýylgynlaryň, toraňňylaryň arasyndan öň boýuňa galyp ýöremäge kän bir maý ýokdy. Käte egilip, käte ýer bagyrtlap süýşmelidi. Nirä seretseň alagaraňkylyk, kökden çüýräp ýan beren toraňňylar, çygly topragyň agras ysy. Eziji, hopukdyryjy susluk her ädimde duýulýardy. Bardy-geldi öýüň içi ýaly çöpsüz daragtsyz boşluk ýüzüne düşäýse, Sarwaryň dünýäsi giňeýärdi. Ýeňillik bile dem alanyny, töweregine höwesli garanyny duýman galýardy. Hawa, garaňky jeňňeliň zeýli ýoly yzda galdy. Öňde bolsa Hojamyradyň tutumly howlusy, ykbalyň garaşylmadyk öwrümleri. Häzir Sarwar olar barada pikir etmeýärdi. Onuň bogazy gurap durdy. Bir damja suw oňa ykbalyň sowgady bolup görünjekdi. Suw uzakda däldi. Günbatara sanlyja ädim süýşseň, Suhty ýaby akyp ýatyrdy. Emma ätiýajy elden bermeli däldi. Oýlanyşyksyz göterilen her bir ädimiň, ýagty ýalançydaky iň soňky ädimiň bolaýmagy ähtimaldy. Şonuň üçinem özüni ykjam ele almaly pursat gelipdi. Sarwar çöp-çalamyň gürräk ýerine ornaşyp, gumly obasyny synlamaga başlady. Oba Minara galasynyň gara görnüm gündogarynda, çölüň sähra süsňäp giren ýerinde otyrdy. Onuň demirgazygyny uly jeňňel sergetlese, günbataryny Gowşutbentden akyp gelýän Suhty ýaby jähekläp geçýärdi. Gudrat daglarda bormuş diýýärler. Ýöne gudrat suwda-da bar. Onda-da nähili gudrat bar? Suw bar ýerinde durmuş bar, özgeriş, täzeleniş bar. Anha, şelpe ýaprak şatutlary, peýwende erikler. Olar jokramasa-da hem ytygsamandyr. Obanyň çetindäki çaklaňja pellerde gawun-garpyz gol uzadyp otyr. Çölüň howurly, ýakyjy deminiň çabrap duran ýerinde ekinzarlyk, eýsem bi gudrat dälmi? Ýöne gumly obasynyň keşbi welin, ýüregiňi gopdurmaýardy. Hojamyradyň howlusyndan nazaryňy sowdugyň, uludan dem galanyňy duýman galýarsyň. Nirä seretseň, tagamsyz durmuşyň gözgyny nyşany. Ýegşerilip oturan gara öýler, pessejik tam kepbeler, ýylgyryň çybygyndan ýasalan agyllar, gödeňsiz bassyrmalar. Olaryň saýasynda goýlan ýanlyklar, aýranly meşikler. Gara obanyň keşbini görüp, hossaly halyny oňa aýňaýmalydy. Oba ata-babadan gelýän ýörelgäni galypyna gysyp otyr. Ol daşdan göräýmäge bir jan, bir ten bolsa-da, öz içinde telim kowçuma bölünýär. Her kim külbesini barjamlyrak garyndaşynyň gapdalyna dikipdir. Miwe özüni kemala getiren, tagam beren şahadan uzaga gaçmaýar. Hojamyrat rysgal çeşmesi joşup ugransoň, obadan ses-ýetim aralyga saýlanypdy. Belent howly saldyrypdy. Sarwar kepän dodaklaryny ýalap oturyşyna baýyň howlusyny siňňitli synlaýardy. Baý howly toýy-şagalaňyň taýýarlygy bilen dem alýan ýalydy. Bir kaýal tamdyrda nan bişirse, dört-bäş zenan ýanlyk ýaýýardy. Burugsap duran ýer ojagynyň başynda hozanaklap ýörenlerem bardy. Mätäçlik ejir zynjyryny ulyň-kiçiň boýnundan ildiripdir. Howlynyň töwereginde on-onki ýaşly çagalaryň dört-bäşisi iki ýaňa at salýardy. Olaryň kimsi odun daşasa, kimsi suw çekýärdi. Sarwar olaryň ýüz-gözlerini saýgarmaýardy. Ara açykdy. Emma oglanlaryň keşbiniň solukdygyna, ebtiniň agdykdygyna birjik-de şübhelenmeýärdi. Asyl talaban aýallaryň haly çagalaňkydan ibalymyka? Olaryň ýüzünde ruh, gözünde nur barmyka? Baýyň mal ýataklarynda dört-bäş sany erkek adam hars urup işleýärdi. Olar Hojamyradyň batraklarymyka? Belkem baýyň batrak lybasyny geýindiren tellekeserleridir? Hojamyratda ala garga ýaly wehimli bolmaga esas ýok däldi. Golaýyndan pessaýja hümürdi eşidildi. Ýaş ýigit allançigsi boldy. Bukulyp oturan ýylgynyň şahalarynyň arasyndan obanyň günbatar tarapynda gelýän uly ýoly ýiti-ýiti synlady. Iki sany aýal alkymlap gelipdir. Olar jeňňele, oduna barýan bolsalar gerek. Ikisiniňem elleri ýüplüdi. Sarwar durşy bilen gözdür gulaga öwrüldi. Aýallaryň her bir hereketini dykgat bile synlady. Her biriniň sözüni-gepini aňşyrjak bolup çalyşdy. Emma başartmady. Aýallar edil ýaşmak astyndan pyşyrdaşýan ýalydylar. Sarwar olaryň ýekeje sözüni-de aňşyryp bilmedi. Ýöne aýallaryň soluk keşbi, tutuk ýüzleri olaryň näme hakda gürleşýändiklerini aýdyp durdy. Zenanlar durmuşyň çydamsyz dert-aladasyndan zeýrenýärdiler. Han-ha olaryň biri boýdaşyna uýatly nazar oklady-da, egnindäki köýneginiň gat-gat ýamalyny görkezdi. Boýdaşy sesini çykarmady. Mätäçlikden ýaňa onuňam kalby dagyl bolsa gerek. Köne ýamadan nazaryny sowdy-da, uludan bir demini aldy. Zenanlar geçip gitdiler. Sarwaryň göwnüne olaryň ýaş, syratly gerdenleri wagtyndan öň çöken ýalydy. Wagtyndan öň çöken gerden, açylmanka solan gunça juwanlyk ganat beklemäkä depelenen näzik duýgy. Bolsa-da mätäçlikde dagyň-daşyň agramy bar bolarly. Sarwar zenanyň yzyndan garap oturyşyna içini gepletdi. Beýle labyryň çökermejek gerdeni, soldurmajak gunçasy bolmaz. Sarwar odançylar gözden ýiten badyna ýabyň pessejik raýşyna nätledi. Ol suw goşawuçlap nebsewürlik bile içdi. Suw onuň ýakasyndan guýlup, döşünden aşaklygyna syrygýardy. Iki ýeňinden joralanýardy. Emma Sarwar teşnelik göwresinden syzylyp çykýança hiç zady duýmady. Dury suwy açgözlük bile içdi. Sarwar suwdan ganyp, Hojamyradyň howlusyna täzeden nazar salanda doňup galdy. Kimdir biri dor atyny loňkulladyp ýetip gelýärdi. Kimkä? Owganly ýigit çöp-çalama bükülip, özüni jeňňele atmakçy boldy. Emma atlynyň gelşi okgunlydy. Sarwar eline pyçagyny ýetirdi. 42-nji bap. Sylap sowuk mazaryň gyrasynda durdy. Gotur onuň ýüregini nyşana alypdy. Begenjinden ýaňa Goturyň içi gülýärdi. Mäşäni gysman bilgeşleýin haýal-ýagallyk edýärdi. Ol, Goý, mertsirese mertsiräbersin. Tüpeňiň sowuk nili gezelende, mundan merdiräkleňem injigi saňňyldap ýüregi ersipdi. Buýsanç, gaýrat, hä diýmän, girjigem terk eder. O dyza çöker, sesini sandyradyp nalar. Öýünde ýumruk ýaly garry enesiniň, sülgüniň jüýjeleri ýaly çagalarynyň bardygyny aýdar. Şolara rehim ediň diýer. Öz buýsanjyny şirin janyna çalyşmaga kaýyl bolar. Ana, şo wagt men onuň petekelinden otlaryn diýip pikir edýärdim. Ölüm bilen dirilik aýraga goşulan atlar ýaly jüpleşip ýola düşüpdi. Olaň haýsy ozarka? Dirilikmi ýa-da ölüm? Elhenç ýaryş, ýowuz sowal. Sylap bu sowala jogap agtarmaýardy. Hojamyrat öz hyýanatynyň şaýadyny diri goýmaz. Sylabyň muňa gözi ýetikdi. Daýymaz yzçynyň hemme zady Aý dogan ýaly aýdyň edendigine-de ol şübhelenmeýärdi. Onuň ýene bir zada gözi ýetikdi. Ýalbaranyň, gözýaş döküp, dyza çökeniň bilen Hojamyradyň ýüregi ýumşamaz. Şonuň üçinem ol barja erkini jemlär-de, ölümiň öňünde mertlerçe durar. Öz jelladyny ýowuz lezzetden keser. Sylap tüpeňiň nilinden ýüzüni sowdy. Onuň oý-pikiri Köşk öwülýäniň gündogar etegindäki kiçijik oba garap uçdy. Garry ejesi, çagalary göz öňüne geldi. Halym ýabyň çaslyja akýan suwunyň şygyrdysy gulagyna ildi. Suwuň gyrasyndaky seýrejik gamyşlaryň arasynda biten narpyzyň ysy burnuna urdy. Ol özüniň tar ýaly çekilen damarlarynyň gowşaýandygyny duýdy. Howatyrly duýdy. He-he-he-he edip, Goturyň ýangynly gülküsi Sylaby tisgindirdi. Ýeri, Gerjek, gözüňdäki alaw peseldi. Ýüzüň ümürlenip, dodaklaryň kemşerildi. Gözüň süzüldi. Jan süýjüdir görseň-ä! He-he, häzir dyza çekersiň. Bolsa-da, ganojak sözler ekeni. Sylap gahar bilen içini gepletdi. Ýöne sen meniň dyza çökenimi görmersiň. Sylap erkin el aldy. Henizem ýyrşaryp duran Goturyň ýüzüne gazaply garady. Bolýa-da. Ykbal şeýledir-dä. Öz ykbalyndan gaçyp gutulmak hiç kime berilmändir. Oňa mertlerçe kaýyl bolaýmak galýar. Sylap başyny buýsançly galdyrdy. Hojamyrat bir çetde sesini çykarman durdy. Onuň ýüzi-de, nazary-da aladaldy. Baýyň göwnüne, Sylap özüni zabun daraljagyna ynanmaýan ýalydy. Ýadaw adam dek agraslanyp durdy. Ýa gedemlik edýämikä? Bolsa-da adamlaň boluşlary täsin-ow. Ogra-jümrä gedemlik ýaraşmaýrak ýaly welin, gylyjyndan gan damyp duran hossaryň bolsa onda başga gep. Ganyň köýmejegine göz Hojamyrat içki oý-pikirini külterlemäge ýetişmedi. Ýagşygulynyň oýy ýakymsyz ýaňdan-ýaňa sarsgyn aldy. Depäniň üstünden atylandanmy nämemi, Mauzeriň sesi şeýle ýitidi. Baýyň göwnüne bolmasa, duýdansyz gümpüldi al asmanda şol öwrüm berip duran ýalydy. Baý boýnuny süýndürip, howdana tarap seretdi. Sylap aýak üstünde durdy, başy dikdi. Özem gabat garşysyndaky depäniň üstüne seredýärdi. Haýranlar galyp seredýärdi. Be, şojagaz aralykdan goturyň oky sowa geçäýdimkä diýip, Hojamyrat geňirgendi. Şo halatda hem allan-çikisi bolup yza tesdi. Goturyň elindäki tüpeň bir sanyrady-da, çägäň üstüne patylap düşdi. Tüpeňiň nili darka ýarylypdyr. Hojamyrat! Gedem ses baýyň ünsüni tüpeňden sowdy. Näme, gorkaýdyňmy? He-he, sen asyl ýelýürek ekeniň-ow! Hojamyrat ýüzüni galdyrdy. Howdanyň üstüne abanyp duran depäniň üstünde ik atly durdy. Baý olaň birini tanady. Pöwhedi. Onuň gapdalynda sakar doruň üstünde bir ýaş ýigit mitin ýaly bolup otyrdy. Baý ýigidiň etlek ýüzüne, küti dodagyna, çalarak oňurgalap duran ýasy burnuna çiňerilip seretdi. Emma tanamady. Ýigidiň keltejik göwresi dykyz bolsa-da, göreni eýmendirer ýaly pälwan göwresi ýokdy. Adamyny eýmendirýän zat onuň gözleridi. Howasy uludy, göreçleri ýylanyňky ýaly ýitidi. Olara dogurlap garaýmak kyndy. Baý, näme dymdyň? Ata Mäneliň ýüzi çytyldy. Ýa gaýratyň ýagdaýlymy? O jogaba garaşmady. Şeýledir. Bolmasa üç bolup goly bagly adamyň üstüne sürünmezdiňiz. Hojamyrada beýle teýeneli söz aýtmak. Ony keseki adamlaryň ýanynda masgaralamak. Gedem baý heniz beýle zäherli şarpygy datmandy. Onuň gany depesine urdy. Eli goltugyndaky naganlydy. Baý elini goltugyndan çykarmaga ýetişmedi. Mauzer ikinji gezek gümpülläp adam barynyň yzyny tikenekletdi. Hojamyradyň telpegi bolsa howada bir gaýdy-da, alla-owra zyňlyp gitdi. Ok baýyň telpeginiň ýokary eteginden girip, onuň kellesine çalrak sarsgyn berip geçipdi. Hojamyrat maňlaýyndan itilen ýaly yza entirekledi. Reňki agdy. Ol öz ýüreginiň heýhatly gürsüldisini eşitdi. Mes atyň üstünde ýaňsyly gülümjiräp oturan pyýada seretdi. Baýyň nazary ýaýdanyşlady. Baý, ataň sesi bu gezek gazaplydy. Ok häki bir çawup sow geçendir öýtmegin. Gaňňaňy gyşartdygyň. Indiki ok saçyň eteginden hümeler. Hojamyratdan ses-üýn çykmady. Özüni şir dek güýçli, bars ýaly çalasyn saýýan baýyň öňki buýsanjy, batyrlygy niredekä? Ýa-da Mauzeriň beren sarsgyny onuň ruhuny gowşadaýdymyka? Belkem Şirin jan Gedem baýa ar-namysdan, buýsançdan ileri görnendir. Hojamyrada bir zat eýýäm ap-aýdyňdy. Häzirki pursat göwne görä hereket etmegiň, gödek endigi öňe sürmegiň wagty däldi. Sakar doruň üstünde oturan ýigit Rüstemdi. Oňa gaýtawul bermek, ölüme albaý bulamakdy. Neneň-niçik bolýança onuň zäherli ýaňsylamasyny ýuwutmalydy. Ýok, ýok, onuň raýyny gazanmalydy. Hut şu mahal Ýagşygulynyň oýundan saýlanmanka gazanmalydy. Eger-de onuň bilen şu gün dil tapmasaň, ertir giç bolar. Gaýratly ýigidiň üzeňňisinden geçjek tapylar. Dilini tapyp buýsanç damaryna tow berip bilseň welin, bi ýigit atasyna-da ajal okuny atar. Munuň göreçleri mehrewsiz. Hojamyrat bu oýlary aňynda aýlady-da, sesini ýumşadyp gepledi. Bolsa-da ýigit gyzma ekeniň. Ok kelle çanagy owradyp geçäýse nätjekdiň? Ata Mäneli baýyň ýumşak äheňiniň aňyrsynda gizlenip ýatan bet niýeti birbada aňmady. Ol göwnübitinlik bile dillendi. Baý, Mauzeriň nilinden çykan ok meň erkime-islegime tabyndyr. Çawup çykan güllä erk edip bolarmyka? Seret! Ata Mäneli howdanyň üstünde pysyrdap, howada gaýyp ýören Molla Turgaýy nazary bilen görkezdi. Ok guşuň çep gözünden girer. Hany göreli bakaly. Ata Mauzeriň nilini Molla Turgaýa bakan göneltdi-de, mäşäni gysdy. Guş howada bir düýrüldi-de, ýere patylap düşdi. Baý ony eline aldy. Haýran galyp başyny ýaýkady. Ok hakykatdanam guşuň çep gözünden girip, boýnunyň sag tarapyndan çykypdyr. Ýaraga erk etmegi saňa Hudaý beripdir. Hojamyrat guşy eliniň tersi bile zyňyp goýberdi. Soňra Ata Mänilä dikanlap garady. Sen kim bolarsyň? Aslyň nireden? Maňa Ata Mänili diýýärler, aslym Mäneden. Ata Mänili? Häzir gelmişegiň ady Hojamyrada hiç zat aňlatmady. Pendi çölüne keýpine geldiňmi? Baý, biziň ýolumyz ýene-de kesişer. Ana şonda iýene-gana tanyşarys. Ata sözüne aram berdi. Hany indi bolsa aýt, döşüne ýarag dirär ýaly Sylabyň etmişi näme? Baý tutuk gepledi. Hanha, Sylabyň etmişi. Ol henizem tütäp duran küle tarap elini salgady. Goturan ýetmişiň üstüne tutupdyr. Senem onsoň ynandyňmy? Gözi bile gören, eli bile tutan adama neneň ynanmajak? Şo-da. Bir adam aýak depip dursa ynanylaýýa-da. Mäneli ýaňsyly ýylgyrdy. Öwezgirdeni-de saňa ynanypdyr. Baý çäresiz ýuwdundy. Ol atanyň Ýagşygula tötänden gelmändigini aňdy. Onuň ilki ýüzi, soňra bütin endamy lapylap gyzdy. Gos-gury bolan dodaklaryny ýalaşdyryp, bir zat diýmäge synanyşdy. Emma ata öňürtdi, hemleli gepledi. Baý, hany Sylabyň elini çöz. Hojamyrat buýrugy sessiz-üýnsüz amal etdi. Sylap bir howa gan öýlen goşarlaryny owkalaşdyrdy. Howdana eňegini basyp suw içdi. Soňra ýerde ýatan tüpeňi garbap aldy-da, Goturyň boýnunyň çykan ýerine yzly-yzyna suňşurdy. Duýdansyz urgy Gotury entirekletdi. Ol iki elini daldaladyp, urgudan goranmaga synanyşdy. Hojamyratdan haraý isläp oňa tarap çekildi. Baý oňa tarap gabagynam galdyrmady. Gurşan beden, aç-suwsuz geçiren sagatlar Sylaba uzak deprenmäge maý bermedi. Ol tiz ysgyndan gaçdy. Haslap dem aldy, alaçsyz elendi. Ýeri, bigaýrat kezzap! Nämä kirpi ýaly ýygrylýaň? Sylap Goturyň ruhsuz ýüzüne ýigrenç bilen tüýkürdi. Ýap-ýaňam şygyr diňle sen. Sylap. Hojamyrat Gotur bilen arasyna düşdi. Sen gany gyzgyn getme. Men häki Goturyň sözüne ynanybam baramokdym. Olam seni ataýjak däl. Ataýjak däldi. Bu zatlar bir synag üçindi. Synag üçin? Girjigiň gaşlary çytyldy. Hawa, Sylap, herki zadyň magadyna ýetseň ýagşydyr. Baý, ikiýüzlülik etme. Sen öýüňi kimiň otlanyny oňat bilýänsiň, ýa ýatladaýynmy? Gel, ýagşy ýigit, ýaňkalaşyp durmaly. Hojamyrat Girjigiň ýüzüne ýiti seretdi. Ynha, ýürekler düşüşer, gaharlar ýatyşar. Ana, onsoň imisalalyk-da düşünişibereris. Sylap Hojamyradyň ýüzüne ýigrenç bilen seretdi-de, Ata Mänelä tarap ýöneldi. Ol gum depesine kynlyk bilen dyrmaşdy. Ata, Sylap haşylap gepledi. Men seniň kimdigiňi bilemok. Ýöne seniň är kişidigiňi tanadym. Hany atdan düş. Mäneli haýyr etmän sakar zordan agdy. Girjik ony garsa gujaklady. Ata, sen meni agyr töhmetden gutardyň. Dogry gelen ölümiň elinden alyp galdyň. Şu günden beýläk, sen meniň hossarym, kyýamatlyk doganym. Men saňa ölinçäm bergili. Sylap, sen maňa bergiňi eýýäm üzdüň. Ata ýürekden dillendi. Dogan diýip bagryňa basdyň. Maňa başga baýlyk gerek däl. Ähtiňde wepaň bolsa bolany. Sylap girjek sözüniň eýesidir. Meňem gözläp ýörenim seň ýaly gerçek. Ata Mäneli tutumly ýylgyrdy-da, sakar dogry atlandy. Soňra mauzerini girjege uzatdy. O kezzaby özüň gümlejekmi ýa men it atan ýaly ataýynmy? Ata Mäneliň her bir ujypsyzja hereketini howsala bilen synlap duran goturyň yny tikenekläp gitdi. Günortanyň howurly öwgüsini onuň ýüzüni mazaryň sowuk şemaly bolup ýalady. Ol saňňyldap başlan dyzyny Sylabyň öňünde epdi. Sylap bir ýazykdan är ölmez. Ganym geç, meň bilen deň bolma, dogan. Girjik ýalynlap gepledi. Senem ärmi? Bigaýratdan är bolýanmydyr? Sylap mauzeri goturyň döşüne çenedi. Ata Mäneli tutumly gepledi. Sylap, dyza çöküp aman sorana ýarag çenemegin. Içýany diňe basan mynjyradan utar. Içýanyň zäheri är kişä ýöremez. Mäneli Hojamyrada gaňrylyp garady. Baý, Sylaba oba aşar ýaly at gerek. Hojamyradyň ýüzi ýagtyryp gitdi. Atanyň äheňi ýumşakdy. Ol ertirki gün duşuşmaga, düşünişmäge umyt berýärdi. Ýöne baýyň häzirki amatly pursaty elden gideresi gelmedi. Ata, menem häzir oba atlanjak. Agşam nökerleriňem al-da meňkä gel. Döwletli maslahaty saçagyň başynda bişireliň. Birek-birege söýenişsek ýykylmarys. Ata Mäneliň hyýrsyz ýüzi ýagtyldy. Marynyň edenli baýy onuň öňünde uly göwresini kiçeldýärdi. Baý goçak göwresini uzak kiçelderimkä? Ata ertirki gün barada oýlanmady. Baý bilen baş atyp hoşlaşdy. Baý, duz-çörek nesibämiz bolsa bararys. Hojamyrat uzynyň atyny Sylaba berdi. Gün öýleden agansoň, baý oba atlandy. Gotur bilen bile atlandy. Uzyn, ýanyp kül bolan guýyň başynda galdy. 43-nji bap. Sarwar alkymlap gelen atlyny içgin synlady. Ol sada geýnüwlidi. Göwresi çekgindi, hortaňdy. Saryýagyz künjüli ýüz, inçemik gönümel burun. Tanyş keşbe nazary düşenden Sarwaryň nepesi durlandy. Dor atly it almazdy. Ol seýregem bolsa çölde mal üstünde bolýardy. Hojamyradyň ölçäp beren unudyr çaýyny çopanlara paýlaýardy. Käte ýagşygulla düşlärdi. Owganlaryň duz-çöregini dadardy. Sarwaryň Italmaz bilen gürrüň alyşýardy. Dogrusy kysmaty bir meňzeş adamlaryň göwünleri ugurdaş gopýardy. Italmaz ýetimiň tagamsyz durmuşyndan zeýrense, Sarwar öz ykbalynyň gatan düwünlerinden nalaýardy. Käte bolsa ýaş ýigitleriň söhbetiniň akymy täze ugra gönükýärdi. Gürrüň gelin-gyza ýazýardy. Juwan ýürekler üýtgeşik bir duýgy bilen dem alýardy. Olaryň ahmyrlary azalyp, umytlary artardy. Arzuwlar ganat gererdi. Jüpleşip ganat gererdi. Şol ýakymly pursatlar ýadyna düşende, Sarwar raýyşyna nähili dyrmaşanyny duýman galdy. Dur! Kimdir biri ägä edijilik bilen gygyran ýaly boldy. Sen bigamlyk edýärsiň. Italmaz ýagdaýdan habarly bolsa nätjek? Ol batyragam bolsa Hojamyradyň garyndaşar garyndaşy ahyryn. Sarwar döşünden itilen dek arkan serpildi. Emma giçdi. Italmaz ony eýýäm görüpdi. Ol atynyň jylawyny çekip, garşysynda duran pyýadanyň ýüzüne üşerilip seretdi. Içki ünji bile seretdi. Soňra begenç seslendi. Ho-ho, Sarwar! Italmaz atdan düşüp, owganyň aşagyna tarap ýöredi. Sen nire, Gumly obasy nire? Ýa türkmeniň garagöz gözelleriniň biri düýşüňe giräýdimi? Käte adamyň jigläp duran ýüreginiň ýeňlemegi, ýeňlemegi üçin, kän zadam gerek däl eken. Italmazyň açyk ýüzi, şadyýan äheňi, Sarwaryň durkuny düýrükdiren dartgynly gowşatdy. Ol Ýagşygulyda gopan harasatdan Italmazyň bihabardygyny aňdy, ýeňillik bile dem aldy. Köne tanyşlar dostlarça gujaklaşdylar, saglyk-amanlyk soraşdylar. Faýzy agaň ýagdaýy niçik? Bir tap barmy? diýip, Italmaz Sarwary gujaklap durşuna sorady. Sarwaryň ýüregi zarbygan ýara ýaly sorkuldady. Yza tartdy. O tutuk seslendi. Hudaýa şükür, ganymat. Italmaz tisgindi. Sarwaryň sesinde ömürbaky egsilmejek gaýgy-hasrat syzgyn berip durdy. Ol owganly ýigidiň gamly gözlerine dogrulap garady. Aladaly seslendi. Sarwar, sen hoş habar getirmedik ýaly-la. Saglykmydyr hernä? Faýza aga sag-salamatlykmy? Dalmazyň sesi-de, sözleri-de duýgudaşlykdan, gamhorlukdan püre-pürdi. O sözleriň batrak ýigidiň arassa kalbyndan syzylyp çykýanyna şübhe ýokdy. Nätmeli? Päk göwünli türkmen ýigidiniň öňünde ajy hakykaty açmalymy? Ýa-da ýüzüňe perde çekmelimi? Italmazyň duýgur ýüregini aldamalymy? Şu agyr çykalga tapmagy kyn sowal Sarwara bir meýdan azap ýamanyny berdi. Ol ahyrda ätiýajy elden bermezligi, hakykaty gizlemegi ýüregine düwdi. Ýaş ýigit kynlyk bile dil ýardy. Kakamam bir mydar, o pahyr Sarwar yzly-yzyna ýuwdundy. Birki günlükde dümewläýdi. Şoňa dermanlyk il aşan sary ýag soraýyn diýip geldim. Hojamyrat baý öýde bolsa dileg salaýmasam. Italmazyň gysylan göwni giňäp gitdi. Gojaň gara başy dik bolsa bolýar-a, dümewem näme, emgek bolar-da geçer. Ýöne baý mal üstündedir. Näme ol Ýagşygula gara berenokmy? Ýok, soňky günler ol gandarda ýatyp turýar. Baý onda guzy seçjek-dä. Şeýle ýaly, Sarwar Italmazy gaýtadan dikanlady. Merdan baýam öýde ýokmy? Merdan-a öýde welin, Öýde bolsa weliniň näme, ýa dilegi bitirmez öýdýäňmi? Italmaz bir meýdan ýaýdanjyrap durdy. Soňra şo bir göwnaçyklyk bile dillendi. Merdanyňky näme, günde bir hokga çykarmakdyr-da. Düýn tilki kowalap atdan agypdyr. Egnini ojaryň töňňesine dildiripdir. Indem myhman jaýynda elden-aýakdan düşüp ýatyr. Menem ynha tebip getir diýip iberdi. Sarwar soňky günleriň içinde ilkinji gezek hoşallyk bile dem aldy. Italmazyň duşmagy oňa Taňrynyň özüne görkezen tükeniksiz merhemetiniň nyşany bolup göründi. Belki Hudaý oň nalyşyny eşidendir. Adalaty, haky dabaralandyrjakdyr. Talamakdan, hyýanat etmekden başga pişäni bilmeýän Hojamyrady ýazgarjakdyr. Sarwaryň berdaşly golunyň zarbasyny oň depesinden inderjekdir. Sarwar amatly ýagdaýa näçe begense-de, şatlygyny daşyna çykarmady. Ol özüni zor saldy-da, umydynda aldanan adam ýaly dilgir gepledi. Adamyň edeni oňuna bolmasa bolmaz ekeni. Uzyn gije dyzymy epmän ýol sökdüm, oba ýetmäge howlukdym. Arzyly menzile ýetdim diýsem, azabym puç boldy. Sarwar Italmazyň ýüzüne sala salyjylyk bile garady. Men indi näme iş etsemkäm? Näme iş etmekden Hudaý saklasyn. Italmaz elini Sarwaryň çignine atdy. Sen häzir hiç kime dileg salma, garaş. Jeňňeli saýrada oturyber. Men öýläne galyp-galman gelerin. Onsoň geregiň bir käse sary ýag bolsun, ony Merdansyzam bitirse bolar. Dünýägözel daýzamdan soraryn. O dilege-nalyşa gulak gerer. Ömrüň uzak bolsun, dogan. Italmaz hoşallyk bile ýylgyrdy-da atlandy. Türkmen topragyna ilki aýak basan ýyllary Sarwar gör nähili sada eken. Sarwaryň göwnüne Hojamyrat gul gelmişek diýip ýüzlenensoň, hiç bir türkmen özlerine mähremlik edäýmejek, yssy nazar bilen garamaýjak, garaýmajak ýalydy. Ýaş oglan şeýle uly, bereketli çölüň hemme perzendi bir duýgy, bir höwes bile ýaşaýandyr öýderdi. Onuň üçin ähli türkmen bir emer-damardy. Emer-damary bir bolan adamlaryň ýürekleri, eýsem, sazlaşyksyz urarmy? Sarwar öz çakynda ýalňyşanyna basym göz ýetiripdi. Asyl diňe bir owgan obasynda däl, eýsem, türkmen çölünde-de sazlaşyksyz urýan ýürekler az däl eken. Emer-damary bir bolan adamlaram dürli howadan dem alýar eken. Gara nebis olaryň ýürekleriniň, höwesdir meýilleriniň arasyna serhet çekipdir. Sarwar Italmazy uzak wagt nazary bilen ugratdy. Şo pursatda onuň tutuk ýüzi az-kem ýagtyldy. Solgun göreçleriniň şöhlesi artdy. Emma ýaş ýigidiň ruhuna aralaşan ýeňillik birden zym-zyýat boldy. Ýüregi gysyldy. Öz-özüne igendi. Ýagşam ikiýüzlüligi, gadyr basdyrlygy ýigrenýär ekeniň. Ýagşam ýüregiň sap eken. Özüňe dertdeşlik bildiren, aladaňy paýlaşan adamyň ynamyna tokunmak, hile gurmak, bu ynsaby päk adama ýarajak zatmy? Sarwar bir howa agyr alada batyp, küýlenip durdy. Soňra ýazykly ýaly ysgynsyz seslendi. Nätjek-dä? Ykbal maňa başga çykalga goýmady-da. Onsoňam hakykaty eşitse, Italmaz meni ýazgarmaz. Sarwaryň ünjüli ýüregi ynjaldy. Ol jeňňeliň jümmüşine çekilip, salkynjak saýada gyşardy. Töwerek-daşa diň saldy. Tomus deňiz ýok, güwüldisiz jeňňel. Ýerden çykýan ýaly kä agras, kä zaryn güwüldi. Ýekeje pursatam gulaga rahatlyk bermeýärdi. Gaýgyly mukam dek ýüregiňi birsyhly mynçgap durdy. Sarwar arkan ýatyrdy. Ol gojaman toraňňyň şahalarynyň arasyndan asmanyň kiçeňräk aýtymyny gördi. Salkyn goýry kölegeden seretseň, tomsuň asmanam dury belent ekeni. Biziň daglarymyzyň üstünde-de asman edil şunuň ýaly belent dury diýip, Sarwar içini gepletdi. Geň galasy zat. Adamlar dürli meýil bilen dem alsalaram, asman hemme ýerde birmeňzeş. Hemme ýerde ýedigenem görünýär, ülkerem. Ýöne olar dagly ülkede has ýiti, has parlak. Bu pikir Sarwary alyslara, dogduk mekana tarap alyp gitdi. Başy garly gaýalar, ümürli dumanly jülge, akar ýabyň boýundaky gojaman çynarlar, syrdam boýly serwiler, üzümlik ýatda galan, ömürlik ýatda galan tanyş ýüzler keşpler onuň göz öňünden üzlem-saplam bolup geçdi. Ol deň-duşlarynyň tanyş seslerini eşitdi. Olaň ýiti, şadyýan gülküleri Sarwaryň köňlüni gozgalaňa saldy. Dogduk obasy Sarwaryň göz öňünde häli-şindi janlanýardy. Ol ähli deň-duşlarynyň ýüz keşbini, boý-syratyny iňňän aýdyňlyk bilen hakydasyna getirýärdi. Ýöne ol her gezek şol bir çepiksije, gömelteýje oglanlary, gyzlary görýärdi. Hamana aradan bäş ýyl geçmedik ýalydy. Dag çeşmesi dek okgunly akan wagt oba adamlarynyň oba oglanlarynyň bedenlerini berkitmedik, murtlaryny tabatmadyk ýalydy. Onuň göz öňüne mydama solgun ýüzli, tagajaksyz bedenli çagalar gelýärdi. Ganat beklemänkä, gözden ýiten laçyn ululmaýar. Sarwaryň gözüniň öňündäki görnüş täzelenýär. Ine ol pälwanyň garşysynda dur. Onuň dostuna göwünlik berip aýralyk pursadynda mylaýym sözler aýdasy gelýär. Emma bu unutmaýardy. Dil açaýsa, söhbetiň kakasynyň ölümine syrykjakdygyny bilýärdi. Ol özüniňem, pälwanyňam ýürek ýarasyny gorjamak islänokdy. Onsoňam aýdyljak-diýiljek zatlar sazakly oýda aýdylypdy. Asla aýralyk pursatynda aýdylmaly, diýilmeli zatlar gutarýanam däldir. Şonuň üçinem gaýratly, parasatly adam ajy pursatlarda az sözlüdir. Sarwar dostuny gaýta-gaýta bagryna bassa-da, onuň garaşmaýan soragyny orta atdy. Näme üçin ýylan mydama tutumly, mydama okgunly? Pälwan dostunyň ýüzüne aňyşmazlyk bile garady. Sarwar dowam etdi. Sebäbi ol parasatly, asuda günde-de, başyndan ölüm karkarasy inende-de näme etjegini bilýär. Pälwanyň gysylan ýüregi birden giňäp gitdi. Ýylan mydama etjegini bilýär. Öwrüm bilen aýdylan birje jümle, akyla, parasada ýugrulan ýekeje tymsal, pälwanyň kalbyndaky howsalany, ünjini dargatdy duruberdi. Onuň eden çaky çapraz düşen eken. Ölüm hasraty Sarwaryň erkini syndyrmandyr. Ol täleýiň oýnuna-da köre-kör tabyn bolmandyr. Onuň göwrümini giňeden, ýüregini ýerine getiren zat başga eken. Ýaş ýigit ar-namysyny ýerine salmak üçin näme etmelidigine göz ýetiripdir. Gadam goýjak ýoluny, zarba urjak ugruny anyklapdyr. Pälwan dostunyň güýçli erkine, pähim-parasatyna içinden guwandy. Şeýle dury akyl, synmaz erk hemme adama berlen bolsa bolmaýarmy? Onda bu günki azaşmalar, düşünişmezlikler, pidalar bolmazdy. Belki külli ynsan başgaça dem alardy. Durmuşyň zeňi-posy azalardy. Saýda aga-da, sowuk mazara duwlanyp ýatmasa-da ýatmazdy. Sarworam jeň oduna özüni atmaly bolmazdy. Dostlar gözýaşly, nalasyz hoşlaşdylar. Är kişi ölüme-de, aýralyga-da sessiz gynanýar, sessiz aglaýar. Onuň ýüregi aglaýar. Ýüregi ýaş dökýär. Sarwar Ýagşygula tarap howlugypdy. Ol Hojamyrada ilkinji zarbany guýyň oýunda urmakçydy. Günortanyň jokrama yssysy baýyň howlusynyň hasyrdaly durmuşyny wagtlaýynça togtadypdyr. Oňa girip-çykýan ýokdy. Sarwar ýatan ýerinden turanda, onuň gulagynda Italmazyň ýaňsyly sesi duýdansyz ýerden ýaň berdi. Merdan atdan ýykylyp, egnini ojar töňňesine dildiripdir. Indem ýyly-güne çykyp bilmän öýde güýlünip ýatyr. Sarwar ýigrenç bile pyşyrdady. Ömründe tiken awusyny çekmedik adam-da, oňa ýüzleýje ýara-da, ölüm howply dert bolup görnendir. Sarwar hakykatdan daş däldi. Owganly ýigit elini gözüne kölegeledip, asmandaky Güne seretdi. Wagt hä diýmän, öýle ýerine agjakdy. Italmazam basym gara berer. Onsoň amatly pursat goldan gider. Howlukmalydy. Durmuş näçe aksa-da, özgerse-de, şol bir amatly pursat iki gezek ýüz bermeýär. Owganly ýigit uly howlynyň dagdan gapysynyň öňünde saklandy. Gapynyň kümüş süýümi bilen haşamlananyny ol eşidipdi. Emma ony heniz görmändi. Sarwar ýene bir zat eşidipdi. Baýyň aýallaram bu gapydan erkin girip-çykyp bilmeýärdiler. Dagdan gapy Hojamyradyň mertebeli myhmanlaryň öňünde açylýardy. Dagdan gapa ýiti zehiniň siňenini görnüp durdy. Oýulyp ýasalan nagyşlar kä akar suwunyň tolkunyna meňzese, käte gülüň gunçasy ýaly ýygrylyp, özüni güjeňleýärdi. Gapynyň dört burçundaky kümüş siminden çekilen gaýmalar, tawus guşuň täsin suraty, bularyň bary-da nepisdi. Gün şöhlesine öwüşgin atyp durdy. Emma yhlas bar siňdirilip bezelen gapy birbada göz guwandyrmaýardy. Ol özüniň äpet göwrümi, mis çaýylan ýoňsuz petleleri bilen howuňy basýardy, tisgindirýärdi. Hojamyradyň tükeniksiz baýlygynyň, goçak göwnüniň mährewsiz nyşany bolup görünýärdi. Sarwar dagdan gapyny ätiýaçly açyp, bosagadan içerik ätledi. Howlynyň içini ýiti-ýiti synlady. Hiç ýerde gymyldy hereket ýokdy. Ol çep egnine öwrülende, myhman otagynyň goňras gapysyny gördi. Hä diýmän o gapynyň aňyrsynda başa-baş çaknyşyk tutuşar. Çaknyşyk amansyz bolar. Şol bir tarapyň ölüm bile gutarar. Goňras gapydan kim diri çykarka? Merdan nämäň nämedigine birbada düşünmedi. Gapy ätiýaçlyrak açylansoň, ol otaga hyzmatkärleriň biri gelendir öýtdi. Şoň üçinem gapa tarap gabagynam galdyrmady, yzgytsyz gepledi, Näme habaryň bar? Içerik girenden ses-seda çykmady. Bu ýagdaý Merdanyň degnasyna degdi. Baý ogly bir sözi iki gaýtalamagy endik etmändi. Ol haýdan-haý dikeldi-de, gapa tarap gazaply garady. Şo pursatda onuň gazaby-da, ýelem gaçdy. Iç işikde Sarwar direnip durdy. Ýagşygulyda, baýyň hyzmaty bilen alakjap ýören Sarwarda Merdanyň gözi eglenmeýärdi. Asla ol batrak ýigidi ynsan hatarynda görmezdi. Häzir welin Sarwar baý oglunyň gözüne rüstemzal bolup göründi. Özem onuň niýetini gözlerinden okabermelidi. Olar ar almak hyjuwy bile köräp durdular. Sarwar pyçagyny syryp, Merdanyň alkymyna dykylyp geldi. Baý ogly hasanaklap ýerinden galdy. Töweregine ser saldy. Emma el ýeterde hiç zat ýokdy. Ol duzaga düşenini aňdy. Onuň ýüregi sowuklaç tanyşdy. Etlek bedeni goram-gowşak boldy. Indi näme etmeli? Dogry gelen ajaldan nähili tär bilen sypmaly? Merdan beýnisine näçe agram salsa-da, çykalga görmedi. Näumytlyk onuň keşbini bütinleý özgertdi. Hemişe tekepbirlik bilen garaýan ötgür nazar soldy. Ýüzüniň gany gaçdy. Ol elleri bilen ýüzüni tutup, ysgynsyz göwresini düşege oklady. Tor, bigaýrat! Sarwaryň ýuwaş emma gazaply sesi Merdanyň on iki süňňüni elendirdi. Ony indi tanar ýaly bolmady. Ol dek düýnem gedemdi. Ýüregi höküm sürmek, göz görkezmek höwesi bilen urýardy. Özüni dagyň gaýasy saýýardy. Dogrusy onuň arkasynda dag bardy. O dag Hojamyradyň tükeniksiz baýlygydy. Emma häzir o daga, gudrata daýanmaga pursat ýokdy. Merdan diňe bilegine daýanyp biljekdi. Sarwar onuň ýakasyndan tutup, aýak üstüne galdyrdy. Baý ogluna seýrek duşýan bagt gülüp bakdy. Owganyny gorkudan ýaňa aljyran, elden-aýakdan düşen bigaýrady otyrka öldürmedi. Belent göwrümlilik etdi. Gandaryna gaýrata galmaga, öz janyny, mertebesini goramaga maý berdi. Emma Merdan söweşe galkynmady. Ol ähli bigaýrat adamlar ýaly, öz janyny ynsanlyk mertebesine çalyşmaga döwtalap boldy. Sarwaryň öňünde dyzyna çökdi. Jan Sarwar, maňa rehim et. Men günäkär däl. Kakam öwretdi, mende günä ýok. Elime ýarag beren kakam. Başyňa döneýin, Sarwar, meni öldürme. Kakaň hununy töläýin, at bereýin. Gap sesiňi bigaýrat. Sarwar Merdanyň sözüni kesdi. Owganly atasynyň ganyna nyrh kesýän däldir. Onuň üçin ar-namys atdan, baýlykdan ilerdir. Sen gowusy wagt barka kelemäňi öwür. O bir ädim öňe süýşüp, Merdanyň ýakasyndan tutdy welin, emma azmly dowam etdi. Heleý kimin gözýaşa bogulma-da, erkek adam ýaly öl. Merdan ölümiň sowuk penjesiniň öz boýnundan ymykly ilenini duýdy. Ony halas bolmaga meýil, ýaşamaga bolan höwes galkyndyrdy. Ol güýç bile siltendi. Sarwaryň elinden ýapyşdy. Emma giçdi. Döşünden bat bile sümülen pyçak ony arkan serpdi. Ol bir hyrkyldady-da, düýbi köwlen agaç ýaly bir ýana agyp gitdi. Sarwar öz gandarynyň mäzleşen gözlerine dartgynly seretdi. Olar hanasyndan çykjak ýaly peträp manysyz doňup galypdylar. Sarwar otagyň bir burçunda asylgy gyrmyzy don alyp, ony Merdanyň jesediniň üstüne ýapdy. Soňra otagdan atylyp çykdy. Giň howlyň içi öňküsi ýaly ýymsalalykdy. Gymyldy-hereket ýokdy. Sarwar bir bökende at ýatagyna bardy. Belent howly bassyrmanyň aşagynda daňylan bedew ony görenden hokrandy. Öz syratly göwresini güjeňleýän ýaly seýkin basyp, gazgynyň daşynda aýlandy. Emma güýçli owadan bedewi synlamaga wagt ýokdy. Howlynyň günorta derwezesinden daýanykly ýetginjek girip gelýärdi. Ol Sarwary görenden it ýaly jabjyndy. Äý, gul! Hany atyň ýanyndan ýok bol! Daýanykly ýetginjegiň gykylygyna ak öýleň birinden ýaş görmegeý aýal atylyp çykdy. Ol Sarwara tarap tüwdürilip gelşine şaň sesine bat berdi. Waý, bu juwanamert gul nireden çykdyka? Hany çekil atyň ýanyndan! Sarwar aljyramady. Ol atyň tanapyny pyçak bile kesdi-de, oňa böküp mündi. Mesat birbada haýsy tarapa gönügjegini bilmän, iki ýana owsun atdy. Sarwar onuň kellesiniň bagyny dözümli siltedi, böwrüne bat bile depdi. Bedew depgini ýokuş gördi. Ol duran ýerinde bir düýrükdi-de, çarpaýa galdy. Inçeden ýiti sesi bilen haýkyryp kişňedi. Onuň nalyşly sesi jeňňele dolup, yzly-yzyna ýaňlandy. Çarpaýa galyp, ard aýaklarynyň üstünde towsaklap duran atyň ýüpünden ýapyşmaga şaňňy sesli aýalyňam, daýanykly ýetginjegiňem bogny ysmady. Bedew bolsa özüniň höwürgin adamlaryndan goldaw tapmandygyna öýkeleýän, namys edýän ýaly, Sarwaryň erkine boýun syndy-da, açyk derwezeden süýnüp çykdy. Ýel ýaly şuwlap barýan bedewiň ýoly açykdy. Islän ugruna süýnüp gidibermelidi. Häli-häzir onuň öňüni kesjek güýç-gudrat ýokdy. Ýöne aýly asmanyň astynda üýtgemeýän, özgermeýän zat barmy näme? Bagt guşy-da şahadan şaha böküp ýörmüş. Ykbal şemalam Sarwaryň münüp barýan jylawsyz aty ýaly öz ugruny, badyny göz açyp-ýumasy salymda özgerdýär. Birinji kitabyň soňy. Kitap körleriň Türkmen döwlet kitaphanasynyň studiýasynda ýazga geçirildi. Ýazga geçiren ses režissýorymyz Husan Ataýew, okady Setdar Abdyýew. 2003-nji ýylyň Baýdak aýy. Kitaplaryň ähli hukuklary goralan. Youtube Mirasym kanaly.